gelirler. Ya bu min kada açılsan tuğrunu. Başka kim var batışıydı? Nedir göreyim etek. Çıkıyorlar. Köpelliler tanku da burada. Esselamu aleyküm. Salam alik evi birleşler. Vatan havarlar gepleşigine hoş geldiniz. Men şugun oturup vatan havarlarını dinledim. Dünkünü. Şugunda oradan vaat taptım. Züleyha salam, privet, kovmaya derler amatma. Çakıyfı uğradıptır. Yerine Hoca Niyazov öwüzdürdi diýip birini goýupdyr. Hoca Niyazov öwüzdürdüm. Baky bir tarap Türkmenistana, mehriban halkyma, Türkmenistanyň hormatly prezidentine gulluk etjekdigime kasam edýärin idi. Görülhan mehriban halkyna da hörmet edýämkä. Özüm şu gepleşiň bir neme esasy ýeri meň ünsüm çekdi de. Öz janyny kastetýänler, onsoň biram nemeler Jenayet wakalar köpelene meňdeş, şol barada köprak gurumlar edilipdir. Şahatlyň videosunu gördüm magam diýär. Ýok, göremok. Näme diýipdir? Salamu aleyküm Şöhrat, hoş geldin. Şöhrat Açylov, kimin? Abdullah Meredov, Meryem Üzerli, hoş geldiniz. Burada sorap bilerini Maria Lopez 7. Soran. Bugün bu arada neme? Türkmenistanyň gahremany. 1 kilo götürmek boýunça çempionat, pehlwanlyk bir oglan. Pehlwanlyk sonu polisiýa bölümüne arş kaýd etdim. Sebäp diýsem Türkçe tehdit diýilýär, orçça ugrajat etmek diýilýär, Türkmençeden bir söz. O ses sapisleram dur. Eger şu taýda da şol häzir gelip dinläpdiler. Bizi o zatlar ýolumyzdan aýryp bilmez. Bizi öz ýaly derejä düşürjek bolýar. O derejä düşmejek bolar nesip bolsa. Salam Maya, hoş geldin. Şam meň videosy bolsa görüldi diýe. Züleyha näme diýe ýanky näme? Gören video. Mansur, hoş geldin senem. Maria Lopez näme sorajak bolsaň soran. Şunu vatan habarlaryny dinlediňizmi? Ýani dünküni toýuz. Öz janyna kastetýänden gurun kändak gitdi. Biram jenayet meselesine harby we hukuk goraja idaralaryň öz etmeli işini etmeýänliginden näýlelik bildiripdir. Guga salam, hoş geldiniz. Salam. Allah ýalkasyn. Aziz. Bizde adalet var mı? Ağam şu anda hiçbir şey yok yerden. Suçlu edip 7 gün karakolda sakladı diye. Türkmenistan'da mı? Türkmenistan'da sakladılar mı ya Türkiye'de mi? Bizde adalet var mı diyişin o göre Türkmenistan'da 7 gün karakolda sakladılar mı? Aydınhan näme sebäp bilen? Eger yüzüňiz açman çıkış edip bilen olsaňyz gurrun berin hani. Sen gelin göwörüne özökler urtdur diýe billerde ýalançy diýe. Diýse diýer goýar da şekibiň gurrunlardyr da. Gowmýadaň Hudaýa şükür jenayet ozy üçünden şifa berdi. Täzelik sentýabr aýyna çenli ýollar ýapyk Türkmenistan. Sentýabr aýyna çenli ýollar ýapykdyr. Bilýär. Nesip bolsa. Şu toyda gidecek olur ne kadar ne kadar. Hemet. Täzelik sentýabr. Näme koşulup bolýar diýe. Ana şu misafir istegdik bardat da aşakta. Zaпрос к гостю дип орçça. Zaprosi verin. Assalamu alaykum, hoş geldiniz. Derine kaçan açılýan uğruy.
Dernek açıldı vatandaşlar. Dernek açıldı da yönü onun gurultoyu var. Yakın wagtda şonun gurultoyunu etmeli biz. Gurultoyuna hökümet bir de bir yer ýörkezýär. Şo taýda etmeli. Etip bolsa taş dowruň polisiýaly gorowly zatly arkaýyn edip bilýär. Mesele ýok. Şo taýda başkan seçilmeli. Ondan gurultoy edilenden soň ofitsialny işe başlaýar. Oğurlukda suçladı diye. Näme sebäpli? Yani näme oğurluk dip näme? Yani bijima siz şu Türkmenistandan görýäňiz. Gatgynanyň 7 sutka sen ýöne saklapdylar. Şol telewizde aýdylýan zat dogry bolmaly. Jenaýat diýdi, ýene diýdi, kanunsuzluklar diýdi. Şol zatlaryň esasynda şo gepleşýän bolmaly. Hökmen habar ber Nuri. Nämäni habar bereň? Amcan 7 günden soň iş tutuda geçirdiler diye. Bak. Näme Türkmenistan men bir zada aýdýana, bir ýurtda adalat ýok bolsa şol ýurtda ýaşap bolanok watandaşlar. Pulun bolsun, iş bolsun, sowda etýän bol tapawdy ýok. Adalat mülkün temelidir diýip Atatürk ýöne aýdyp gitmändir watandaşlar. Adalat mülkün temelidir. Yani senin baýlygyň, senin saglygyň, hemme zadyň şol sen ýa-ni adalatyň üstüne gurulmaly. Adalat ýok ýerine bunu biraz göçrak bolan. Olanlar ne diýýärler? Maskara diýýärler. Salam millet, salam Nuri. Näme etmeli? Näme etmeliden sonra watandaşlar bolup birdat etmeli, halk bolup birdat etmeli. İlki bilen öz aramyzda haramladalardan başlamaly. Öz aramyzda haramladalar. Ene men mysal üçin şuň polisiýa arş kaýd etdim. Ýa-ni pelwan diýilýän suratyny häzir şutaj goýaýyn. Şutaj häzir suratyny goýjak watandaşlar şonuň. Niha vatandaşlar, inhaşlı olun. Birazcık ekranda dursun. Şöyle olun, şuun men erkek, men plani, men pespadan tip eden ugroza sebäpli men şuun polisiýa arş kaýdyny ýerine ýetirdim. İlkä men niýe konum atdyýa gelir, niýe gelýän, niýe soňum gitmän, barman oturan ýerimden edip görkezýän niýe. Oturan ýerimden görkezýän bolsaň meň adresim uje hemme kişe belli. Adresim belli. Yani ýygyna çydap bilseňiz edersiňiz de. Haksızlyk etdiler agam. Ya haksızlyk işte her ýerde edilýär. Şoň üçin eger biz bireň arkasynda gapdalynda durmagy başarsak, nisip bol haksızlyklaryň öňünden çykyp bilýär. Yani halkın düzedip bilmeyecek nemeti yoktur vatandaşlar. Birlik, güýçlük var, şo taýdan gelýär. Şo agdy bir bolup birligimizi görkezsek, hiç saçan adalatlyk ýoldan çykmaz. Şol bolan bu groza edenlik sebäpli men şu näme çykardym. Onuň öz ses zapislerim dur menne. Bahçık ay sagca ol. O edipsin şonu var ha. Şaatın TikTok'unu arş kaydedip profilini yaptırdım diye. O edipsin bahçık. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar, şol bolan inni polisiýa tarapyndan häzirlikçe gözlenýär. Tapylanan bolsa bilenmok, ýöne netip bolsa ses zapislere menne dur. Bulmun menden öň asyl sorasam diýereliş türkmenem mugrojat edipdir. Tursultana mugrojat edipdir. Bayram Allaly ifam edipdir. Inni insoňky men boldum. Ýöne şu wada üçin arş kaýd edilmändir. Inni netip bolsa görürs. Arş kaýd edildi. Wagtlar görkezler kimdigini. Yani tanış bilen ýol al sen pelwan diýilýän, sen tanış bilen ýol al, bizim kanun bilen ýol aljak bolal, han görül haýsymyz güýçlük çykýar. Täze profil açdym, onu arş kaýd etdim diýsen, gaty etdim. Maňa aýdaýmar keň gün ýubanyň eline berdim diye. Ya zaten ol var ha.
draznit edip adamları özüne urşturjak bolýar. Netijede şey edip halkın gözünde işte gowuştan ýanyňyz şeýle urşup gören bidalaga o bedeniyeti yok. Men hiç açan urşmayan vatandaşlar. Men kağıt bilen urşarım. Men ruçko bilen urşarım. Tak što nirde ýaşaýany bilemok, siz görersiňiz, tanarsyňyz, ina şular bolan ýene bir suraty bar, onu goýun. Inha. Yani görseňiz bilin işte Şatyk Şehifiň kopýasy İstanbulda ýaşaýar. Öňüne gelen aktivistler ugrajat edip Dursultana diye olýa yalançy diye 3 ay ýatma dolýa deportasyon lagerda diye diýenlerde bar diýenler şol. Sana näme diýdim, sana näme agram düşýär, näme sen diýdim, näme bolýdym, sen eginiňde oturýarmy diýsem. Ağlamasın halkı diye, eğer diye su deste diye men üstüme diýäýsinler diýen gurlaya, ýa-ni ama wagty geler. Maňa diýýär olur oluklan aýyr ýoksa öňdäkiler azar berdiren diýen ýazgylar bar mende de diye. Görýärmi? Seret Ferata da ugrajat edipdir. Awjylar da otelde galýarmyş diye. Doğru edipdiň gözüni çykartynlar şatlyga meňdeş. Uş nämeden bu hayvan? Bir ugrajat edýär. Ýani şu wagtky aktivistlere, ýenelere İstanbulda oturup ugrajat edýär. Gomda uranyň otmy. Urny hipos Augustda men bararym, görüşeli barat. Spasiba, sağja ol. Şatlyň oýnaşylaý diýär. Şol olan görseňiz, şatlyk gören ýaly bolaýyn vatandaşlar. Ezi şoň nemeti kopýa şu. Bu İstanbuldaky versiýasy. Şatyk Şehifiň İstanbuldaky versiýasy. Özüne halky ugrajat etmekden başga iş eden ol. Inha ýene bir videosy bar. Suraty bar. Inha bir suraty bar. Inha bir şey bar. Sesim geliyor mu? Gelýär. Sesim. Ha tamam. Şimdi benim telefonumda bir sorun var. Ha bunların gepleştiğini gördüm ben Nur ağa. O şatlık bilen gepleşýärler ha. Ha. O yanda İbo diýen biri var. Kim şo nirele Saraxsly. Olam sögüp zat edebiýaty özüm gün görende oturýar onun. Ben aýtdym oğlanlara. Maňa sögdi da men o ýaýlyna girdim, Watan Dönükleri zat dedim, ben aýtdym. O ňaly gepleme dedim, bir ýere geleli dedim, gürleşeli zat diýsem, ey ejeň falan edeň ýene näme zat diýip sögdi. Maňa. Sonra aýtdym, "Bolýa nomeriň ýaz" dedim, görüşeli dedim, bir gepleşeli dedim, adam dedim, gepleşip düşünşe dedim. Belki sen Niprani'de oturansın dedim, şu at dedim. Böyle dedim, sögme zat diýsem, soň engel awatardy mene. Özüm gün görende işle. Gün görenden meniň emme dostlarym şöyle oturýar. Gün görende. Onun suratını zaten yok mu onu? Yok, az indi yazdım ben oğlanlara. Aýtdym şu oğlan tanýanyň olsa aýtsaňyzlar dedim. Zaten nemetdim suratını zaten goýar. Mez indi gördüm häli. Şu hata yazan ýoklar häli Instagramda. Yani şikayet edildi polisiýa olar gözleri käresin görürler. Sesini de meniň derine açdyma. Derine açam soň men yuridik güýçe bolup otyryn. Dernek sebäpli ugrajat etse has agyrak jazan alýar ol. Şoň üçin geljekde netip bolsa delil hökmüni bu zatlarym ulanar. O pelwan diýene Salam Murat Raz. Salam Nuri, go hudaýyň näme? Ay go hudaý, ýalyna görüşmek. Ha Nuri. Ha. O pitokutdan görüşmeyeceğiz, biz özümüz barar sonra. Hawa maňa zat demedýär, ol meni içine çekjek bolýar da, ýani meni aynen ursa satarlar onlar. Yok, görüşmeyeceğiz bolda biz barya sözümüz. Ýani nomry baroň vatandaşlar, nomry baroň, ýani men size ýazyp berip siziň hem günüňizi bolaşdyrmak istemok, men bilýän duşsok, erkek duşsok biz gül verişmeýärse, bir-birimize gül verişmeýärse bilýär da näme boljagyny. Şoň üçin men hiç kimiň bir zadyň başyna barmak istemok. Şoň üçin men özüm işni şonu kanun tarapdan görüşjek.
Görül galanam Aa. çünkü olar ne bir neme yani eşek bilen men deň bolasyn bilen. Tak Den što o den olsam bolmuyor, doğru aytdınız. şoň üçin Bolya bolya. öz belasyny öz tapar Yaman. oň. Howlukman watandaşlar birazcık sabrly bolun. Şikayet edildi. Ha, Kanun tarapdan görüşmen, öňüm taraptar bolan üçin güýç bolanmaň taraptar däl, bolmasa meňiň ýanymdakylar çağır, gepleşeli, görüşeli diýä bolun men edemok. Etjek gel täp diýen maňa häzirlikçe şonuň etjek bolýan oýuny men düşünýän, oň oýuny meni şu nemäň içine çekmek, meni efire çykma diýal etmek, başarsa bir zat demetmek tapawdy ýok. Her nämeden de biz şu efirde netip bolan. anladım. Nuri, Yani Murat ağzına gelen- Murat Kurbanov çıkıp etti ya. Ha. Murat Kurbanov. Hı. O hepsi rast eken onları. Çakkıyıfı bugün çıkardılar, vatan haberlerinde gösterdiler. Ha, o şunu çıkardılar. Olin düğün aytdı şol ýalak dip bolýan şol Murat Kurbanowyň aýdany bilen deňiräkmi kaya, şo sebäp bilen çykdym kaya, başga sebäpmi ka? Dengrak mı diyen bu? Be. Nämetler işten mi kovdular? Ha bu bizim Çakkıyıfı- başbakanın sonu geldi mi diyen. Başka işe geçmeyi sebäpli dip mikrofon basyp goýberdi. Onu basym çakyp Ha. tirlan ýagdaýda görýärsiň ekranda. Yo, o Ha, zat o- etmez onu polis işgärä O da mi? Samsa satar. Oradan tepede Samsa satar. Ya özüm garnaşy diýär, yani kimin maglumatlary görä öz näme diýe gudo tarapy diýämi bilemok. Gara näme bolanydy men düşünemokda. Soňu odan epe görýän, soňu pensiýa çykyp giden görýän bu şu sistemada. Ýene de şoňa şu sistema gulluk edip berler. Men şoňa düşünemok. Yani öz soňu odan epe. Soňunu bilip den işler tapawdy ýok. Türkmenistanyň hökümetiniň içine haýsy struktura diýişden soňu ya odan epe juda näme çyksaň arasda çyksaň özüň paraly çöp gidýän da ýa Hudaý saklasyn göwren ýa paralyç ýa diňem işlän ok işleyen ýerde öz ihtiýaçlaryňam giderebilen ok tuvalete de bir sene akdyp getirmeli ýagdaýda işden çykýan ýene şu sistema gulluk etdiler-de men şoňa haýran galýan. Bir nujeli bir eklenjimi diýip arasda halal dehmet bilen aýlyk alyp işden öýden işe öýelende de çağalan bilen bolup käwatlar boş günnüň çağalan bilen bir gedelenje gidip şeýdip bir gazanç edip bolan ok garay. Ana temalary inni özlerini kıyınına soktu. Özlerini. Bulunki özleri arkaýyn atyp durulan oklar. Yani ni to ne tanışjan gelse de şolar gorkýarlar. Ni to wat kapsyn kaksalarym gorkýarlar. Bir näme diýäs? Biz gorkmak aňarda dursun. Arasda halal rehmet gazananyň üçin geplerimizde de arkaýyn gepleýär. Gullasa o markaýyn gurlaýar. Ýaşamyzda da arkaýyn ýaşaýar. Sebäp diýsen biz oğlum edem dok, adamam öldürem dok, kanunlanam çykan dok. Halka hak hukukyny öwredýär. Hak hukukdan talep etmeň kanuna laýykdygyny öwredýär. Şuň meclis proçum ýygnakda da prezident aýtdy şonu hak hukuklaryny öwretmek barada wagt nesihat işlerini geçirmekligi diýip gurullar etdi. Birem şo wagt nesihat işlerini edýär. Ýaşlar uramasy, ýene bir zat kärdeşler, arkalaşyk, ýa guramalar öz işini gowy alyp baranok diýdi watan habarlaryna. Ha jemgyýetçilik guramalary öz işlerini alyp barýan ok. Biz zat o berde jemgyýetçilik guramasy bilen şolaň edibilmeýän işlerini edip otyrys. Gaýtan bize sawatny aýtdylar bolar. Nuri soran bardy sana. Bu Aha. yol meselesi ne dersin? Yol meselesi men watandaşlar şu öňüme aýtışym ýaly birinji gün men baryp talap etjek, sorajak näme üçin ýollar açylanok, näme üçin aňardan wärik hosarlamy getirip bilemzok. Ol maňa aýdar bar gitdi daşar işler ministrliginiň arz etsin. Men arz etdim. Şuňky ýanakda da şu dünkü ýanakda da aýdylan arzalara, halkdan gelen arza şikayetlere wagtynda jogap bermeligine aýdypdyr. Bersinler de birine bir ay geçti, birine 1,5 ay, birine 1 ay geçti. Bersinler de jogap. Beren oklara. O zaman konsulluğun diýen jogaby bar gitdi arşikaýet etdi ýani gydykly dälse ýapdysan arşikaýetyna jogap ýok. Türkmenistana Olmasa barıp arşikaýet etmelim kam ýa. Neme diýdim kam?
Türkmenistan'a bar Ağustos karşı kaydet Ağustos gene giderik. aynen. Odan ne bir olur Aynen. açıp ölçek diyeysen mi? Nuri, Ağustos'ta hepimiz çıkalım havalimanına. Ağustos Oo. valla Ağustos tapağı yok ama Ağustos çıkalım diyseniz Ağustos çıkalım yani men halkı gollayan, men halkın taraftarı. Halkın bar yerine menem barar, halkın çağırış eden yerine menem goşulur. Halk menem, halkın adamı. Menem şu çamadanlar bilen barcak Ağustos'ta. Bollu Ağustos yani ona çeni bir şo daşından bilet neme meselesi yatırmadılar mı karay bulun şo içine girip bulun o kenna ondan şontu ketşon. Bu servis olar diye bizim patronayda ben Trabzon'da çalışan hazır. Birinde onundan sonra diye Ağustos'un birinden havalimanı hiç kimden şey yapmayacakmış. Servis olar dedi. Yani Ağustos'un birinden. Başka varyant da Ağustos sonralar. Doğru. Neme var ya to? Samolyotun gelýän güni var. Owo. Şoňa garatlýar. Ýerden bary. Hı. Bölümden bilet alýar. Şeýlerden geçi. Hı. Ankara diýär, Antalya diýär. Owo. Şeýdýär, içine girýär. Bilet açylýar, kartı gopurlap barýar. Owo şo bileti ağzına satypdyrlar o. Sebäp diýsen geçenki edem gittim bolun. Bittim bolun neme diýdiler. Indi şoň adamlar atmay. Öýde şol Türkmen Hava Ýollarynyň predstaviteli bar şo taýda. Pastaýanna samolyotlar uçanny Türkiýanky öňem şol men okuwçy wagtymam şol häzirem şol adam eken. Ana şoňa bar toradym. Neme diýdi bilet gutordy diýdi. Diýmek onu bilet şo taýda satylýan bolmaly. Agzyna satylýan bolmaly watandaşlar. Bullshit. Bir 200 adam bolup barsak havalimanının patronunun yanına barsak. Gönü patronunun yanına 200 adam bol. Daşında durmalı bir patronunun yanına varmalı patronunun yanına. Biz ne yapalı gidecek yurdumuza gidecek demem. Cevap verer o. Merdan ağa, az bu garan indi men geçen yıldan beri protesto zaten çıkıp ben size düşündür aydan. 200 adamı nerede toplayacak? Az berdi gör oturanların içinden agentlerden var. İzla oturanların içinden. Az 200 adam topladım diyseniz hem şu siz havalimanı varmakanız sizi çelik kuvvet Türkiye'nin çelik kuvveti zat edvale. Böyle kabul edvale. Gelinler diye. Ha %100 garanti veren size. Barmankanız siz gaytaryalar örneğin. Ay yok. Ben bir kuvvet otayda ne işletine biz ne motay protesto var. Yok. Ben tek Geçen özüm barcak. Eplep götüne Bunlar- soksunlar beni. Bir özüm Yok. barcak. Özleri, Eplep götüne soksun. özleri çağırıyorlar. Doyon adamlar doyon Türkmenistan'ın hükümeti işlerler dinleýäňiz mi eşitýäňiz mi agentler birgiden şahlar eşitýän bolsaňyz adamlar doyon Yo, onun içine girip başladı etmeli oluştu. Geçen yılan Bir zaman bir zaman o aeroporta girip bolsa bara başga bir zat etmeli. Biz geçen gedek gidemizde gördük. Şo gün bilet berilýän eken uçýan adamlara. Şo samolyot geljek günü belli bolsa öňünden bilibildek geçenki ýaly diýip. Ýerden barýan şota kim barjak bolsa da özümiz jemlenýärse. 350 liran götünden geçýär, haýryndan Ankara ýa başga bir şäherine diýip bilet alyp içine girip bolýar da eliň biletli bolsa. Aha. 300 liran bekwidinden geçýär, içine girýärse kasaň agdyny oturýar. Indi ýyzyň diňle, ondan konsullugyň pul alyp ugradaýan adamlary bar, ýaňyrda ministersiýaň bilýärmi? Parasyny alypjak. Şolar kasaň agdyna bilet almana gelýär, dost ýyzyňa götürül, biz daňdan näre oşurda dur, bizden soň alarsyň diýip ýyzyny ugradaýan samolyot boşa gitmez şeýlemi? Evet. Şolaram kasaň agdyna eltmän oçur boýunça alar ýaly diýip ýyza tozadyp durdan götünü beren ýalym düzelýär şolar. Gatı doğru ama ben hiç kim çıkmasam bir özüm çıkacak. Eplep götüne soksunlar ben. Şo dawan tutmaly. Şu çamadanımı al. Olan bir varyant da indi varyantlar aytsak şunu ýaly zat diýip az indi onam edotiňiz örde mentler çağırsa şular azar verot zat diýse ýene bir örde Çağırın. Çağırın bir gaýtjak goýmy. Gaýtjak ana kasaçyk bilet aljak biz. Evet. Kasaçyk bilet almana gerek.
Hava yolları açılsa biz hepsi gidecek. Çıkacak hiç kim yok. Bizden açmalı da onu barı. 4-5'e olan barı açmalı biz. Yo, 4 yaş oğlum ol bar 5 saat edip bolmaly, köprek bolmaly. 4 yaş oğlum geçecek saat yok o taýda. Şu halkımız düştü yerde halkımız. Sanı gerek de bize san gerek. 4 yaş adamyň açanlygy garaşýan ýaly ýa-da halk. Davay gidelim, pожалуйста, Augusta gitmeli olsa Augusta gidelim. Mene sa? Ama şu Ağustos'ta çamadan pamadanım bilen bar otman boldu. Pожалуйста. Augustun näçetine ho? Oňa çetin. Yo, entek bu merdan Augusta bärik gelýän ýa-da Istanbul ondan gelen soň çözmeli or üýüş bir ýer jeblenşip. Dernege mugrany boldygyna çenli. Ben sen bilen tutas. Ekip bolsa vatandaşlar yani derňegem ni şu taki stolu yerine onunla oturup bara tanışıp biler, çay içip biler, kötönýänler barada da yardımlaşmak nemesem urup bar ýa-ni ekip bolsa bir şonuň käbir nemeleri galdy. Şolar diýenden soň ýetäsi maksadymyz şol halka kömek etmek, zat etmek. Ýöne biz elbetde tanışıp her kimin näme derdi bar, näme helek problemasy bar, şonuň şo taýda gepleşip birazjyk üstüne açmak da şoň üçin gelip bilýäňiz dernege hiç eleme ýok, mesele ýok. Gelmeňizde, ýeneňizde her watandaş öz öýü ýaly dostlar da açyk şol, düşmana da açyk şol. Ýöne şo taýdy hökümet binasy ýaly zaten ol. Hökümet binasy ýaly zat, täpdiň dernek diýilen zat walilikden uruzalyp atylýan ýer, şoň üçin walilige değişdi. Hökümet edarasy ýaly ýer. Tak što o taýdy howpsuz we hiç kim neme edip bilmeýär. Galan da adam durmuş tagam ölsem öläý diýip goýulan türkmen, ölsem öläý diýip taşlanan türkmen. Men arany dogry aýtsam nägisi bar ýa aýal maşgalalaryň aglap efire çykmagyndan, çagalarym görürsün gelýär diýip aglap bermegininden gelin aýal maşgalalarymyzda erkekler bolup ýe çykalyň bar. Çünki yani hukman şol biziň garnaşymyz ýa doganymyz, jiýimiz bolmaly ýa şol biziň kim bolup bilerdi. Şonuň üçin birazjyk indi bu işlere erkekler ýapyşmaly diýen, erkekleriň işim diýen. Oňa hak hukuk talep etmek, konstitusiýadan çykman hakyny talep etmek ýaly adaty da tol. Bolmaly da, düşýäňiz, bolmaly da. Şonuň üçin neme görmeliler? Arkaýynyň arada meniň konsulluğa gidip gelmegim her kim neme gördü. O näme konsulluk men ne adam öldürýänmi ýa kanundan çykýanmy ýok. Olam adam menem adam. Baramda men onu işlämek, olam meni işlänek. Oturup gepleşip bolýar. Gepleşip bolýar. Sorap bolýar baryp sora berip bolýar. Näme üçin açylanak? Näme üçin ýollar açylanak? Ve Türkmenistan ay men bilemok diýme haky ýok. Konsulluk şoň üçin otýar. Ol şo wagtçan etmeli soramaly. Taşary işler ministrligine ay bäri gabir 50 adam üçdümi, 100 adam üçdüdi bizden haçan reýs gelýär diýip sorýar. Doýdular. Uratsaňyz ha, uratmasaňyz ha diýip urat alyp urat ýaro. Türkmenistana. Konsulluğa aç barsak ne yaparsa? Ha? Konsulluğa barsak bir 50 kişi bolup. Ya bilemok yani onu 50 kişi bolup barmak yani men bilemok çağırış edemok. Men hiç kim çağırış edemok. Yönümün özüm var yani. Yok çağırış Yani- gerek değil biz 5 adam barsak öye gidecekmizler. Tamam işte barıp soramalı. Tagam şol etmelise şol vatandaşlar şolor gününe koymalılar. Sonra vermeli. Näme üçin gidebilem yok diýip. Näme üçin? Yani senin Türkmenistan bilen yani men Türkmenistanyň raýaty bolurmy üçin Türkmenistanyň pasportyny götürülmü üçin meniň hökümetim bilen aramdaky ýeke köprü konsulluk elçihana. Yani Xitoynyň içeri işler ministrligim däl, Xitoynyň waliligim däl, Xitoynyň daşary işler ministrligim däl. Belki daşary işler ministrligi bolup biler, agyrdan konsulluk diýermiz etmese, talabymyz etmese, onu Ankara'ya gidip Ankara'daki daşary işler ministrligine barıp biri dinlänok, biri hiç elek jogap berenoklar, biri akitjegem bolanoklar diýip belki daşary işler ministrligine de talep edip biler, sorap biler. Öňe gat köplük dälle bir barıp soraw berip bilemok Türkiýanyň daşary işler ministrligine Mevlüt Çavuşoğlu'na. Ýöne yani Nora sesini çıkarmak, bir zat bitirmek değil, bir zat başarmagam değil. Maksat sesini çıkarmak. Yani barlygyny görkezmek. Meň janym bar diýmek. Yani janymyz bar we şu ýoluň açylmagyny talep edýäk diýmek. Şonuň üçin
Gıyska wat goýuly hepden birinji unuly diýip bolýan. Olam aýyň 5-i bolýa. Men özüm şoň gidip ýürüp talap etjek sebäp diýsen, hakykatdan aman ha düýün bir gelenejemiz, bir uýamyz çıkıp aýtda, men diýdi şunça wagt gitjek bolýan gidibilem ok. Hassa men diýsem, men diňlän ok, sen sagdyna diýä, daş keşiňe seredip diýä. Şu zatlaryň esasynda ni barbam sorak göräýmesek, näme üçin şey diýipsiňiz? Ha şu uýamyz şey diýä diýip sorak göräýmesek hiççilik mene düşünemok ol. Näme şol uýamyň ady? Şu taýda çykan. Türkiýe hökümetine baranda elinde suutnama bolsa agram ulu bolar. Hökman suutnama gerek gele on Türkiýe hökümetiniň bilip dura ýollar açylmaýan. Mevlüt Çavuşoğlu Mart aýynda şu Ştaýk Raşid Meredow gelenine talap etdi. Ýolları İngilizce wagtda açmaňyzy haýyş edýäris diýip. Pandemiýa şertlerine laýyklykda diýip. Suraýdy hawa, suraýdy. Ýöne näme üçindir açanoklar gysga wagt diýilende ýem 3 aý 4 aý geçdiňizden. Diýmek halkdan birazjyk talap berekde. Yani gitmejegem bolsaňyz gitjekler üçin görüş görkezmelmi kädiýän. Yani gitse görgüli käbir garlanmaz we onam dogry düşünýär garlanmaz, aýallygyny efire çykmagy, şolar ýa-da etmegi çekinýärler. Özlerini gorkýarlar. Şoň üçin näme etmeliýsene? Biz şolary görüşüp bermeli. Yani şolary biz görüşüp bermesek, şolar begenip gidenlerini görmegem bize ullukan baýt. Näle bollaý bu ýöne bir 40 ve 45'ten gelen ýaly bolay var bir bolup görüşmüz. Yok. Käbir oğlanlar var da meniň ýanymdan işleyen oğlanlar var, Türkmen oğlanlar. Yaman korkak. Yndan ýalnız men şu zatlar görkezsem meniň bilen gürleşmeýärler, o aňyra gidip zat edip ýörýärler. Näme etjek olara? Urwa sana salyp bolmaýarlar. Olmasa doğru Käbirlenmedi var kellesine bançyk takyp durmuşa çykar bermeli. Aýtma, ýatlatma şu wagtda. Indi de näme etmeli? Her gün gelip sorýarlar menden, näme bolady, näme problema, aňyrda näme bolady zat diýip. Men aýtdym şu Berdimuhammedow, ýeram şu hökümet, şu Türkmenistan gördüň günden ýagdaý kynlaşýar zat diýen. Meniň bilen gürleşýärler. Emma zat etden görkezden, zat etden şu zatları gör falan. Ne bileyim yani şey yapmıyorlar böyle. Yani umrunda değilmiş gibi. Yani o memlekette yaşamıyormuş gibi ya da geleceği varmış gibi davranıyorlar. Anlamıyorum yani. Ya. Salam aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam bak. Ses var mı? Hoş Hoş bulduk. Normal medaları yaxşı mı? Çehif'in kanalını profilini yaptırdım diýene. Ay bir de arasında jalybyny iýer ýaz, bir de miýer ýaz. Şonuň videolaryny jalybyny iýer watandaşlar. Şol bolgusyz zatları bilen. Bugün taza profil açtı, onu hem karoç jalyp ettim. Bilemiyorum kapandı mı yok. Kapandı mı o zadı kapandı mı önküse? O kapandı. Bugün üniversitede çikolatası var ya. Barda Yok benim näme diýip özüniň ýüze bir gaharly buyrugyna wasylan ýaly. Olan bir ýandan bärdenen pehliwan diýip bir sanak özü geroy görogly çykypdyrar. Öňüne gelen ugurajadan bolup, özüni batyr sıran bolup, men şeýdän, men beýdän. Men aýdýan o, niýe tapdyňyz bular ýaly gürrüňleri, niýe tapdyňyz bular ýaly geroýly, bular ýaly erkek bolsaňyz görgülüş halka kömek edin olar ýaly erkek bolýan bolsaňyz, dogrymy? Halkyň tarapyndan. Gelen bolýan arkamda halk wa, men arkamda hökümet wa diýe, men arkamda. Tamamy halk. Olar ýene şu profiline nämelerine, mesajlaryna seretýän bir sürü poddeşka edenen bare men hayran neujeli gözleri kör ağam doğru ettin o vatan dönükleri diyen bu bir sürü mesaj yazıplar. Men aydamam bilme bunların gözleri körmeye. Yok olar tölegli eskerler tölegli trollar olur yani tölegli şolun hem olar 2-3 adam olar türlü zatlardan geriye böyle ya bir
2'te 3'te desen haymeli desen bir 10'tadan öte de var paddeşke edenem. Onta Aa, dödüler var. Şoňa emmesi şu bir adamda 2-3 tane profil ana men şunuňda türkmençilik var. Onun ikinci türkmençilik 2020 var mysal üçin. Şonu ýaly onu da 2 tane 3 tane account da onsoň bunun ýerip bir ýa-da bunun ýerip bir ýa-da onun ýerip bir ýa-da onun 3 adam ýaly kol. Ol basmaçylaryň oýuny bar. Çöllü bir tane türkmen neme diýär çöpüň üstüne türkmen telpe goýup çykýar depelere bir giden. Ýoka jöýdi bolmasa. Şonu ýaly oýun edip ýa-da düşünýän. Aňardan hamana düşmana 20 tane türkmen telpek goýarly. Kellesini neme garaşyp oturan ýaly. Sonra nime diyecek ben? Murat, Doğran. Senin geldiğin böldüm ben. Neme? Neujeli primerini da yine aydadılar. 3000 berip gittim ben, 4000 berip gittim diyenler var yine. Miş aydıp birenler var primer. Yine benim dostum, yine benim sasyedim şunça verdi, gitti diye. Neujeli primerini barıp konsulluk mu kim şu al oturan olsa yatkı berip kameraya çekip şonu çözüp olan yok mu? Ziyatka alan için. Ala men şonu diýen. Şonu var halkın içindäki adamlar edip da şonu öňe açýar. Video çekip birini da kazad etme için de endi köpsü görsün, inansın. Şu barıp birini ziyatka berip de endi en gitçek deyip bir video çekip bir zatlay nämetmeli da. Bak dur bir minut. Onu senin kellen, menin kellem, Nura'nın kellesi yani işleyen adamlar edip bile video zat çekip onu $3000 verip gelen adam hiç açana video çekme. Çünkü o $3000 razı olan adam hiç açana video çekme. Ben sana aydayım. Yo, ina seredin vatandaşlar, seredin. Yine şunu alacaklar da liyanız. Yine şunu alacaklar. Sonra. Yine şu test sapis etkence da yürüyü aldım. Inni Jaňa diýip bu guraja diýär, gurunkosyny açýan aýtan täzeden diýän. Näme diýdiň aý eşitmedim diýän olundan aýdyp berýär maňa. Zapis edýän gidýär. Ýani hemmelaryň düzgüni we kanuny we watandaşlar. Ýem şol guraja etdim men WhatsApp'tan ha. Videonam şu Pelwan diýilýän. Pelwan Handur diýip diýerlermi? Ya Gonç diýip bir adam bilem o kimdigini. Onuň bir nesip bolsa polisiýa görkezler. Kimdigini? Ýem WhatsApp'tan ýazan diýen sözlerini udalyt edip durýan WhatsApp'da arasalap duran. Meni ýem onuň gurudun sesini aldım da. Aldım beýle kliçka oklap koydum. Görýän. Şoň üçin bular urup gaçyp oýnaýarlar. Ýani men kanun bilen görüşjek diýilen o bolar. Patron gorkodup şu adaçen Dur Sultanam gurada senem edip durdy öwren görýän. Bayram Allah ifade geçen iletdi. İlki maňa men taňa hiç sak diýemok, men Dur Sultana diýen, zat diýen ol men bilen gepleşip geçiren olup başlady. Men aýtdym, "Şaňa näme agram düşýär Dur Sultanyň? Senin ağzyňdan çykýan sözi çykaw sen diýdim, oňa söwüp zat edip barýar-da. Çykaw sen diýdim. Ondan ýoşuk bilen maňa geçip başlady. Sen maňa geçdiň, sen diýjek bolsaň maňa diýsene näme men bilen näme derdiň onu başlady ondan. Zapis gitdi beýle näme görkezdim ne diýip bolsa çıkarlar. Yo Diýjek bolýanym onuň arkasynda kim baran bolsa olar hiç açan men edýänim dogry diýip çykylan olar kanun boýunça olar ýazady ruhsat berilen o. Konumat men seni gawatlaşjak, näme etjek, gawat diýen ol ýasaň ondan men seni oturan ýerimden barman etip görkezjek diýip ýem geljek geldi uraya. Eger olar öz nemesine çekjek bolýar, men şoň üçin ol oýunlary men olaň tutjak guşun ütüp idim, şoň üçin men olar oynayal mümkinçilik bermeýän hiç açan. Ýöne netip bolsa kanun her ýerde azakana var, bir Türkmenistany ýok. Şonu inni suud edip oturýarlar. Eger Türkmenistanyna şunu diňläp oturan Milli Howpsuzlyk Komitetiniň, Türkmenistanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň agalary ýa-da şoňa deýişli adamlar bar bolsa näme üçin ýanky diýilýän goýun tuğratum bar, şoňa hiç il çäre görjek bolan oklar. Ha men aýdyp oturýarym, suutnamasam bar sorasalar. Ha şol bolan. Alsınlar da jogap bersinler. Näme üçin watan üçin birler etjek bolan adamlaryň öýüne polisiýa bar ýa-da şunu ýar haramladylar. Öýüne näme üçin baraňdyk? Ne haramlada şol bolan. Näme üçin baraňdyk şolaň öýüne?
Çünkü işine gelen yok oların. Ne gören oksa bizim Aa. kanunun yokluğunu suud edýärler. Ağızlarını lakkı lakkı edişip gürlemeni bilýärler diňe. Kanun vardı, näme adalet vardı. Bar bolsa ha çäre görmelisin eden ladyny. Bar Türkmenistana öýüne var, hojalygyna var, Sakarçagadan mi bilemok nirden. Menem marıdan Gülyalı marı yene näme Gülyalı ýaşaýas diye o bir çıkışında. Bu ondan sonra men gürleşipdim bunun bilen. O başta çıkıp beren wagtlary. Son miting vardı. Näçesinde şu Aksaray'da olan miting vardı. Men aýtdym mitinge gel dedim. Halk arkamda dedi, halk var dedi. 100 tane 150 tane olan var dedi. Men aýtdym gel onda dedim mitinge dedim. Aksaray'da şu gün dedim miting var dedim. Gel erkek olsan dedim. Gelmedi. Şu namarda olanlar da näme etjek Nura? Çıkırazı kim olsa gelsin menin karşıma çıksın, ben bunu isemem doymayan 7 parça ayıran 5 minutun içinde. İşte şu Doğrumaysam da o yani bular bizde ondan sonra gidip beni satarlar, menin başımı belaya sokarlar. Men onu bile düşün o zatları. Şu oyunu bularan. Urup izinden özleri ağlıyor. O pişikler var ya küçük uruyadan izinden özleri miyavlayar ana şonyalı bular. Näme etjeğin? nomerde adresi bar İzmir'de hedir diye. Bolup biler İzmir'de de bolup biler. Maryň adyny tutmagy münasip däl ol üçin mo diýe gat dogry aýdýan. Ol Maryň ýüz garasy, Maryň maskarasy şol bolan. Ben şolar ýaly marlymy görünümden wara bir tane o daşor ýurtdak Afrikan dostuma mowdur, müňesi boldur şolar ýaly haramladylar. Bizlerden biri çıkıp öğret karpıyor diye. Çumosunu aşırıp. Yerim oynuyor. İşin aeroportu bir çayat oldum para konusunu. Beyazak Türkmenlerden korkalar artık düşündürüm. Pelvan deyip. Hava şol vatandaşlar biri korkacak kolyalar men aydiyana tutup iyiydim. Olonu iyiyem nemesini. Çok kuşunu iyiyem bireyem ütüvü iyiydim. Şoň üçin onun oyununa gelmeyen erkek siren olup yeniden olup keşke men şu işleri etmeyen olsadım. Şu işlerden men jogapkärçilik alyp bir etmeyen olsadım. Keşke şonu urlasadı belki. Onu has başkarak bolardy çözgüt bolun. Şu wagt men şonuň öz isleýän ýolundan gidip bilemok. Özüm hiç kimden gitmeýän islemok vatandaşlar. Nura yine bir zatla sorajakman. Ene şu az önce söyledim ya primerini şunyalı video çekip doказательство eden ýagdaýda soň допустим gidip polislere jalyp etseň bular Türkiýanyň polisleri bir zat edip bilýärmi? Tabii ki ben tehdide dotidip varsın. Bunlar garıya tabii ki. Ama şu zatların Sembolini men jemgyýetçilik guramasy açdym berde. Sembolini men ýuridik lice bolup gidýän. Yani abişni raýatyň hakkı var. Çünkü ertirkün senin şoňgulan gawatlaşyp bir zat bolaýan ýagdaýynda şoňa çäre görmedik polisiýa günäkär bolup galýar. Sebäpçi sen ta marşyka etdiň. Şuň. Çünkü iki sana arıza yazılıyor, biri sende galya, bir serokopyası birem zatlı şikayet edende galya. Doğru değil mi? Nura? No. Orada golu imzatlı zadı oluyor. Eğer bir problema çıkan ýagdaýynda mana men şikayet ettim, garamadılar. Direkt ne men atıp bilen de öňüne. Yani şu sırawny pul berip gidip oturanlar. Yani suratlaryny berdim. Onun telefon nomeryny berdim. Görlerler, taparlar atyp bolan işi. Yani birinçidenam bir adamyny tapmak Türkiýede hiç mesele däl o. Mobese kameralar var. Mobese kameralar her köçe. Şu Türkiýanyň her ýerine mobese kameradan tapyp bilýär we ýüz tanama sistemasy var. Yani şo ýüzü berende kameraň özi şo ýüz gören wadyny saňa signal berýär. Kameraň özi berýär. Ha şu ýüz şu taýda gelip gördük. Kamera gören wagty. Şuňa onun öýünden hem çykyp bir tektonun ber bilmeýär. Telefon signalından hem nerede oturanını bilýärler, nerede ulanan soň. Ya onu ýaman onu ýaman çaklar.
Ha. Birini alayın vatandaşlar, birini ruhutların vatan oğlu gelye. Ben çıktım ben. Bu Dava hocam. çalma. Ya şey. Böyle. Tamam. Vatan oğlu var mı, gittin mi ya? Ey şuları yana ne şey edecek. Bir anlatan hükümetle uğraşan bir taraftan bu. Vatandaşlar yani her kim yerli yerden görüşmeli demek. Biz halka... Selamun aleyküm. Ve aleykümselam vatan oğlu, hoş geldin, salam. Nene? Bulduk saatler olsun Nuri. Sağ ol. Takkal hirip birazcık. O batigde rahat ettim, men kıstığım yoktu da ana dinle oturdum da. Onu da rahat ettik mi kayındı? Ya yok. Onun vacip işleri var. Profil yapmak, arş kaydetmek. Onu saklama. Dören komşum. Oo sen ne alalım normal. Can sağ. Hayır, burada. Ya menin neme açıkladım mı da Nuri şu taze sen Oslo'nun o nemeleri var ya. Yaş genç hani Z kuşağı diyor ya bu Türkler. Ha. Son köp şoları almadı etafe. 10 yaş 30 yaş yapılımda. Z kuşağı olup duruyor ya şolar. Z kuşağı şu hatta o yönü Z kuşağı Türk masanın içinde berdeken yani Z kuşağı diyen 18 yaş bilen 14 yaş aralık değil mi? Yok 10 yaşlan 30 yaş ortası Z kuşağına girip da şu at berdi Türkiye. Yok 30 yaş. 30 yaş değil mi? 30 yaşa yakın da olursa hani täze neme teknolojiye göre Z kuşağı değil mi? Men bir gerek 17 bilen Cüneyt Özdemir jurnalist gazetçiň bir nemesini dinledim de şol Z kuşağı bilen näme canlı yayında. Şonun içinden biri 20-22 yaşında da bolan şonu çıkardılar. Yani Z kuşağı gelsin diye. Adam gülüyor. Yani benim demenim yani Z kuşağı yani 18 bilen 14 yaş arasında 13 yaş arasında birazcık yani ergenlikten çıkıp bir entak doğru konstitusiyada girmedik insan kuşağı şol. Yani 18'den zaten senin aydın dedim de sonra Süleyman Özışık, Hadi Özışık var. Bilen o doğullar. Jurnalistler. Ana soňky döwrana Sedat Pekerliň arasy neme bolup Süleyman Soýla olara dava açdy. İki tane doğullara. Bolmasa şolarym AK partili de iki doğun jurnalist. Şoba Süleyman Özışık anlatdy da giňişleýin. Ana Süleyman Özışyk nemesinden hem girip dinläp bilersiň. Näme diýdi? Z kuşağı diýmek elimizdäki telefon bilen önüp ösen oğullara Z kuşağı diýilýärmiş da ana şol elimizdäki telefon bilen. Şu 10 yaş 19 yaş arasym ka diýen menem şonu ýalyp diýen. Menim teň aýdyn ýani o döwran aýdyr. Yo ne maksat näme indi Z kuşağını demek onu tart. Şolar hani köprek şolary dinlemeli. Hani şolar köprek şolaryň kellesi beýnisine girmeli. Zapis görýäňim, zapisin gidişini görýäň. Takkal herif birazcık. Batirde rahat ettim men kıstığım yoktu da ana dinläp oturdum da. O mu? Katı oldu dedim. Men kim zapis etmem gerek. Çıkdydan her gün çıkıp bererim de Nuri. Yok yani telefondan gelen sesi kaydedip görmedim. Birazcık şonu test yaptım. Şunu aldım çünkü şunu aldım vatandaşlar. Birazcık käwirdatlara delil gerek bana. Näme üçin diýsen telefondan jaňa diýen diýerler soňundan öçürşüp gaçaşyp yok men diýmedim näme etmedim diýip görünür köpörle soňda birazcık. Yani o da doğru. Bana zaten adar örmeseler men hiç kimden işim ýok. Men Türkmensana hökümet bilen sistema bilen doğrudan. Şoň koloryalara birazcık. Ya. Bu arada bu kaydı siliyorum. Zaten TikTok'taki videoları ben açıp YouTube'a koyuyorum yani. O zaten kayıtta duruyor da. Problem yok. Nuri o tesim gerek olsa her gün şörden vatan oldu deyip bakay. Yani bu zapis ediyene kendi diyecek kolyana zapisten sonra koyup kolya. Yani elbette birazcık her kim cevapkerçilik alsın niye yani
Diýenden soň bir harjyk diýen sözüňe de jogap bererek gezmeli dünýä aslında. Demokratiýa diýmek aýdanam aýtjak, diýenimi diýjek, edenim etjek. Oňa şyltyk atjak, muňa töhmet atjak, munyň mertebesini etjek. O etmediklerini etti diýjek. Soňundan ýok mene diýmedim diýjek. Etirkunun bir ýere gelip sen şu sözüňe jogap ber diýseňem şey diýjek-de. Şoň üçin esasen bunu var hökümetiň şu wagt hökümeti tarapdary edýänleri edýärler. Çeýsna adamlar şu taýda oturunan köpsi. Yani hökümetiň tarabyny tutýan haramdarlar edýär. Şeýle Ferhat ýaman gowy diýipdir. Öde halky konsulluga çağırýar. Soňundan halky diýe konsulluga çağıran bolup, zadeden bolup diýip bir de ýükleýär onu. Gördüňizmi? Ilk videoda. Bazen diye näme diýerler. Ya Surat görýän dem namart. Şu namartda näme şetjegimdi. Bizlere mi edip biles onun üstünden, onun videolarına bizler montaj edip çıkarıp biles, bizler edemiz yok şu an, doğru değil mi? Yani it bilen it canı olmalı değil de, doğru aytdınız siz. Men ýa-da diýdim. Döwra, adam zaten diýdim ana rek sonuçur. Berde ýa-da oturularyň %80 efire çykan nokta diňe berden ýa-da oturup men şolara dikkat edin de, gorkmaňlar çykyň, aýdyňlar diýjek datlaryňyz. Ulun men günde gürleş oturayım berde. Prost men adam yok eken girdim, ben aýtdym gürleş otural diýip. Problem. Doğru da hani berde ýa-da oturýar 40-53 adam var şu wagt ýa-da oturan 53 adamyň 10 adamy şu efire çykyp oturdy, galan ana 43 adam diňe berden ýazýansy da hiç efire çykan oklar. İnşallah yani halkımızdan bilinçli olsa, bilinçli olmasan bir taraftan gozat. Birazcık öz hak hukuklarını talep etseler, birazcık hükümet näme diýse boyuna eğip meyli deyip gitmeseler, ana Türkmenistan'a gidenlerden soraptırlar. Şuları görýäňizler mi? Şularyň videolaryny görýäňizler mi zat diýip. Şonu aýtmaly da sen näme hak bilen soralysyň? Näme sebäpden soralysyň? Sen meniň erkinligimi, azatlygymy kanun tarapyndan kepillendirilýär. Sen näme işiň var men näme görenim bilen, näme edenim bilen. Birazcık onlar adam näme gitmeli da, proaktif gitmeli da. Demek biz gorkun tam olarak ýeňmendirdi. Yani ýakyn wagtda TikTok'tan, biram YouTube'dan ikisini bile öğretecek yani. Nehip bolsa YouTube'da da canlı yayın, berde de canlı yayın yönü. Berde telefonun, o taýda da bilgisayardan aýratym diýär. Çünkü ikisini birlikde görýän yayın ýok eken. Katı doğru. YouTube'a girsene, YouTube'dan daha kani eden da bu nemelerim. Bu eden çıkışlarım. Köp adam TikTok'a girme, YouTube'dan görýärler. Bilýän soň çünem netip bolsa birazcık şol berde käwir işlerim var. Şonu nemesem netip bolsa hökmany suratda şonu görnejek. Şu taýdanam dowam eder. Bu arada meniň bir iki sany tanýan gyzym aýtdy. Men aýtdym, sizler näme üçin çykyş edeňiz ýoklar indi zat dedi YouTube'da dedi. Men aýtdym bizler TikTok'a geçdik dedim. Şondan onda dedi YouTube'da dedi imsin bolupsyňyzlar dedi. Şondan imsin boldy YouTube dedi. Yok TikTok'a girmeýärler da. Havar yok TikTok'ta ala okap öğrenmeden birin Türkmenistan'a gitjek diýip rating goýup berenden zatdan habarlar ýok ýene berdäki TikTok'ta meselen söýlenýärler köpsiniň. Yok şonu aýtdym, adam köp gyzlar, köp oglanlar girme TikTok'a. Meniň özüm girmedim TikTok'a. Men şu näme açylandan soň ondan soň girip başladım şöyle ýaýlanlara, zatlara. Doğru. Benim bir aydır girýän Nuri. Ben seni takip eden olsam bir aydır girip oturum da. Diňe YouTube'dan ýylaýtyn. YouTube'da senin näme çykyşyň. Soňra bu bloglaryň kimi kadyp türkmençilik diýip ýazyp girdim. Soňra TikTok'tan girmene başladym. Köp türkmenler girmeýän Nura. Maňa aýtdylar bolgusuz zatla näme edeler girip zat diýerler maňa. Köpsini aýtdym men TikTok'a girme şuna ýaýlyn var türkmençilik kanaly. Her gün akşam gürleşe zat diýip. TikTok'a näme üçin girdik bilýän watandaşlar. Biz aslında TikTok'a näme üçin girdik? TikTok'un hakykatdan hem diňe wagtyny urlayan videolary var. Ýöne biz TikTok'tan başlamamyzyň esasy ýaly bar watandaşlar. Aňy düşünjesi ýerine adamlar tagam köpsi YouTube'dan ondan bundan görýän gerekli zatlar görmek üçin girýän adamlar tagam aňy düşünjesi ýeterlik derejede ak garan taýgar ýa.
Yani TikTok hakikaten hem birazcık Türkmençamda düşünýänler neme daýmadylar, ýapaýmadylar kanalymy. Yani birazcık adamları bir hilek nähilek bolgusyz zatlar bilen bir hilek serýoz nemeden daşlaşdyrýar durmuşdan. Oňsoň bu gady keşfete düştü, her kime var ya, istese de istemese de gowda 10 sekundluk, o 20 sekundluk videolar bolan üçin her kim işten öýe var ýa-ka öýden işe var ýa-ka görmäne mümkinçilik görýär. Biram yani siyasatı asla gıdıklanmayan adamlar TikTok'ta oturan üçün biz şu TikTok'tan başlamalı siyasetin şu taýdaky adamları biz düşündürip bilsek beýlekiler tagam düşünýär. Garan saýgar ya. Alada detkä YouTube'um görýär diýip. Şoň üçin şondan soň ilk şu taýda başladyk. Soňra bunlaky videolary beýlek YouTube'a geçirýär. Nemäniň Guromanyň öz aýrytyn kanalam boljak, dogrymy Nuri? Dostça sana yine 7 gün zapret geldimi? Allah Allah. O ne için beýle bolýar? Sen goýan videolardan mıha? Ana bu Dursultan jyýmydylarna gatwy roşşar TikTok'taky. Ya onu şikayet ediyorlar. Şikayet etmese zat etmiyorlar ki. Yapmıyorlar. Abi benim şikayet ediyorlar da meniň şu wada çenli Hudaýa şükür cezalan yerim yok. Allah jana şükür. Onda adam Dursultanyň gatykan tanysy bar ýetýän. Adam Dursultan seviyorlar. Oho. Takipçisi kendiler şonun ka yani goýan videolar tugolma 80.000 prosmotr alýan videolar amma. Benim 17 bir videom var. Haýsy videom ýazmaşyny 50-55% Türkmenstan öwräp durýar Türkiýeden hem beter. Türkmenistan gitme. O Statistik var, dogrymy? Videom statistikasy var da haýsy ýurt görýän. Ol 55 hasapladym 13-14 000 adam bolýar. Türkmenistandan öwräpdiler onu. Soyokçuluktan top görüyorlar. Şustur oğlanlar malades. Oğlanlar gayızlar. 50 näçe täwir videolog 50 näçe paýlaşmaly, 50 näçe 60 näçe paýlaşmaly. Dursultan köne tuğlama ama goýsy ýapalandan soňra 17 000 etdi. Öňe 17 000 etdi ýapyldy da. Bunun mümkin ýene 17 000 etdi. Menki wara görgüli 5 000 de etanok. 5 000 ýan etdi. Näsip. Nemesi yok esasy görünüşini edibermeli. Her kim käşkä bara şular ýaly her kim öz kanallaryny açypdyr, belçidir başlasa bara näle olay diýerler ol. Käwa türkler gelip görýär, "Abi siz burada ne konuşuyorsunuz 100 kişi?" diýär gelip geldi. Nuri, dün Suray dogan var, ayal dogan Suray. Bugün habarlaşdym senin bilen. Habarlaşdy, dogrymy? Ya yok, son habarlaşmady men ýalňyşmasam men näme Dursultan şoň bilen bir habarlaşsana men bilen habarlaşsyn. Habarlaşmady. Ya da liçkama ya da nam bolsa men bilmedim, görmedim. Şoňa bir nemesene, bizem diýen onu hasamlandyrdyk, ana Nuri öýder diýen bolduk da, soňra olum nemämiz boşa gitmesin de. Yok, yani men ona aýtdym habarlaşsyn diýip, maňa şol nemesini gurutsa men konsulluğa baryp sorabilýän, ýöne bilemok. Yani öýde çekinmeýän bolsa, bir ýyl bizdenem çekinýärler, bizem äwir ideal halklaý bolun. Bizdenem çekinýänler wada. Yani olam nämeden çekinýär käbirlerini düşünýän men edýän işim birazjyk açyk tanqid da köp nemeler boýunça. Ondan opozisiýon lider bolýarlar ýa-da aýtdy Nuri öz dili bilen artyk çekinmek diýdi. Murat Gurbanow maňa aýlyk berýärmişin, mysal üçin käbirleriniň gurumuna görä. Murat Gurbanow maňa aýlyk berýän bolsa men näme üçin barym ýok. Men näme üçin düýüm diýip tuğla. Sizlere ayda $500 alıp dostlar diye Murat Kurbanow'dan diye bir yazıptırma komentten zaten YouTube'da. Ben aytdım ova dedim $500 alıp yaran olsak dedim ben dedim saat dan dedim 6'da işe tur kitlenme dedim akşam saat 6'da gelen üye dedim. Bir Türk adam bugün bir video çekti bir yerde traktörcüler mi dedi, pikçiler mi sokağa çıkmış canlı yayın, onu mu diyorsunuz? O men video. Kim çıktı? Bizim çeker. Näme bolupdyr? Ya şuun neme o Türkiýanyň içinde laýyk köçän ýapdyrlar da var ha. Tütünçiler, çilimçiler, o çilim o tütün ekkenler ýolu kapatdy, Malatya ýolunu kapatdy. Tütünçiler mi şolar, men kendi ol düşün bilmedim, birazcık gördüm zaten, wagtym ýokdy da.
O. Ne için yol kapat? Yok, olardan artık näme sorudylar. Spraka eken gektarına, eken muktarına göre spraka meclisten geçdi. Olar şonu protest edip köçäni kapatdylar. Malatya Aydın ýolunu kapatdylar da. Her yer problem. Afganistanam şu at garışıp dura. Nura vapşe garışıp dur. Özbekistan aňyrda granitsada hemme zadyn taýarlap goýupdyr. Salam İsmail. Taliban geçse Talibanlar hepsini tek izlendi. Yok. Döwran, sana bir zada diýin. Talibanyň başga ýurda girmek alatasy ýok boldy, o Awganistanda öz hökümetini gylan etmek niýeti bar. O zulüm hökümetde oturdur 6 ýyllap. Taliban. Awganistan hökümetinde 6 ýyllap oturdur. Böylekilerden gorkma, hani işitmişler var Awganistanyň içinde. Talibanyň başga ýurda çözmek derdi ýok onuň. O döwlet hökümet alsa başga ýurda çözmez mi diýip pikir etdi. Yok. Niteret Awganistanyň bir nemesini hökümet Awganistan hökümetini alsa olaryň kellesinde näme bardyny bilýäňizmi? O 70 ýyl 100 ýyl arkada ýör olar. Gyzlar okuwy ýerme? Döwran ini bak olar 95-den 2001-nji ýyly zaten hökümetiň başynda oturdylar. Hökümetde olar otur, Taliban oturdu 95-den 2001-nji ýyly. Bilmeýän, ýöne men şolara anam ýok. Men eşitişim boýunça zatda Guşkuda eskerler var eken 3 tane esker al kilipdirler. Kelime şat yaptırlar. Bilmediği için öldürürler 3 tane esker. Yok, o ýerde Taliban'ın yüzlerce neme var, terör grupası var o yerde. Taliban'ın en güçlüsü Taliban. Oldun Awganistan hökümetini ele geçirmek. Onun başka gittiniz. Koyun boş verin Awganistan öz yerine güçlü vatandaşlar. Bitti. Öz yerine güçlü. Öz yerine çıkan territoriyny çıkan var tuğra güçlü däl ol. Takşda öz yerine güçlü ol. O dağın goğun içinde. Ol berk geçtigi. Näme? Goňşa geçtigi. Kapitalyň gadak özbek Azerbaycan olur terede oturur edýär. Geçäýände de terede oturmaýar olur. Şetaki Ovala, şoň üçin boş ver ýa olur. Men sana deyin Türkmenistanyň kartasy hiç çaçanam nükmeni etip bolsa şu karta gözümizden görüjü ýerlerde şu kartaň granitsalaryna ol oppozisiýalyk bilen hem däl ol karta biziň mukaddes ýerimiz Türkmenistanyň ýeri. Onu hiç kime bir gram 1 santimem berdirmeýär netip bolsa. Canımız gutmasın. Açacak olan zadın nura bir zat näme biraz tamam onu arada gurun ettilerse yani gelirsin derine burada bu nemeti değil yani. Tamam o bolup bilmez zaten Türkmenistanyň başka mümkin probleması var ki häzir ol başka siýasatlara başka siýasat. Ola döwran problemamyzy gürleşelde Awganistanda intek bize gerek eten o Awganistan hakynda. Problemamız şu askerler birazcık diyen askerlerimizi güçlendirmeli diyen asker gücümüzü güçlendirmeli yani. Asker gücü güçlendirmeli diyen askere var aynı vatanseverçilik ruhunu aňyna girilmeli. Vatanseverçilik ruhu. Yani birine şutaýdaky sen men bir esker bir esker häzir meniň waýan kamat biledim bara. Görkezseň menem esker urşwaty yani adatdan naşar ýagdaý duran tarýalary eline ýara berýärde men watany goru diýerler. Ýaşdak asker. Hiç kanawantak bizim tak halkyň bizim hökümetiň özü hiç kanawa bize ölseň öl birine maşkala strukturalymyz bolup gidip barýar şu zatlar hiç birazjyk hökümetim öz ýeri gelenine bir hiç görkezmeler bir açmyň bir gelip bir süýjü sözi bilen bir näme buğdaýnyň ýok bolsa diýe süýjü sözüňem ýokmy diýe iň bolmanda bir hoşamaý söz bermelimi halk bilen bir malakatly gepleşmelimi aeroportdan düşeňde hoş geldiňiz diýip bir ýylgyrmakmy şu zatlaryň medeniýetini öwretmeli täkdir hökümetdäki işleýänlere. Olar niýeden bilsin olar pul üçin geldi. Sen onu işiňden aýrylan ok sen şotaň başlygy bolňdy men sana aýdaýyn. Bir edaraň başlygy bolup sen aşaňdaky iş ýerini işden çykaryp bilen ok. Sebäp diýsen onu ota getiren ýa-ki sen başlygyňdan hem ýokarakda adamlar. Şunýan näde bunu işden çykarjak, näde sen ona terbiýe berjek? Ana korrupsiýa getiren derejede. Korrupsiýanyň Türkmenistany paralizowat etdi sistemany. Korrupsiýa bara her kimiň öz bähwi düşünýärine oýunlary bizi paralizowat etdi. Türkmenistany paraliç edip koydu şu an. Ana inni ýokardan aşakdan ýokara. Alananyň ki buran uranyn ki Türkmenistanda şu an.
sen şowat dogry bellek geçdiň Nur, hana sen aeroportdan baranda güleri diýdiň. Ne tolka aeroportda hana islendik edara baranda, hana islendik, hana bärde Türkiýede bar gol islendik ya, banka var, muňa var, istedik, hatta magazyna barsaňam hoş geldiň diýip durlar. Dogrymy? Magazyna bar. Yok, şu- Önekeje. Vatan Hoş olur. geldiniz diýip. Şu zat hemme devlette var. Klient visegda prav diyen zat var. Liboy devlette. Mana Türkiye'den var. Müşteri her zaman haklı. Rusya'da da klient visegda prav. Hemişe. Hemme devlette var bu. Dine bizlerin devlette yok şu zat. Magazinları zadı var. Alsan al, almasan çık git. Ana şonca alı bize gitti. Hova, şona etsak Doğru. olanda bak. Bak Doğru. Döwran inim, bak. Ne tolka aeroport, ne tolka neme. Islendik edaraňa bar, islendik ýeriňe bar, hoş geldiň diýme. O sopistenne bolsun, döwletiňki bolsun, nämenki bolsa bolsun, adamlara mylaýym ýüz bermeli. Bana şuların alışveriş merkezine zadına var yani hoş geldinizler. Yoksa bizlere kara gözümüz, kara karşımız için söyleyen yok şolar. Ya olmasa şolar bizlere kara karşımız, kara gözümüz için hormat koyan yok. Prosta olar şu müşteri istekda prav diyen uygulama var. Şonu uygulayalar. Adamlara ne diye hoş geldinizler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bolmasa olar göz uçup duran yok bizlere hoş geldin diyeyim. Bizleri bitinden itinden beter yiğren yalar. Yani şonda da güler yüzülen hoş geldinizler demek birazcık müşterilerin hem zadını arttırıyor da bu adrenalin yükseltiyor, fazla alışveriş yapmasına ne sebep oluyor. Şu zatlar O firmasının adını, hani kalitesini yukarı götürecek. Yok billerde olur yani rahat yok, billerde istediğin var hani bu danglık koyulan it vardır ha, pitbull yana hav edip durun, üstüne havlap durun, istediğin yere var, banka var tamam, şol hav böyle kalkozaya var tamam, hav hakimlige var tamam, hav. Ben şu başından geçen zada ayıp veren Aşkovat'ta aeroportda çilim almanı vardım, bir ştuk çilim daşarda 1 manat da 2011 yılda. İçeri girdim. Ben aytdım bir ştuk çilim alayım desem 2 manat dedim. Ben aytdım gatygymma da gelnece dedim. Soň aytdy. Maňa näme dedi? Alsaň al, almasaň çık git dedi gelnece. Primo yüzüme garap aytdy. Men näme diýjem? Ben bilmän galdım. Ben aytdım beýli dedim alaýyn o zaman dedim. Lan aldymdan çık gitdim soň. Bak beren wagtdan owa, Döwran dogry haklysyň. Beren wagtdan bara itesiň körene öňüňiň göwereler. Bir halkyň özüň türkmeniň nakil birazcık mülakatlı gürleşip olan okma. Düşünmeyen şu zatlary. Men seriozna aytsam men özüm ýadadım şu zatlardan. Birazcık öz doğanyň bilen, öz türkmeniň bilen, öz milletiň bilen birazcık ýakyn bolup bolmazmy? Yok, asıl hemme kim daşaryda çykan hemme kim gözü açıldı da ýene ýurtda kalan adamlar oňa normal zat ýani seretýärler da normalmyş ýani. Hani bu gündelik zat ýani olan göze kulağa alışkydyň da o da. Ba indi bizler daşarıda çıkandan son görýän adamlar yaman mülakatly gepleşýärler, ne millet parazlyk var köçede, ne bir zat var. Pravma hemişe prav adamın yanında yer alýarlar hemmesi. Adalatmy adalatın yanında yer alýarlar. Bar indi o näme diýen adalatsızlyk bar, olaram o zatlaram bar da olar yani köçede bolan yok adalatsızlıklar. Düşünýär. Olar diňe adalat jaýlarynda bolýar, adalatsızlyklar. Köçede bolan yok. Halk öz-özüni terbiýeleye bördi. Halkyň arasynda polise gezip beren yok ama meselem avtobuslarda zatda ya oturabilir miyim ya bolmasa şuna mülakatlı gepleşýärler da bolmasa anneme yer verir misiniz? Yaşlı, hasta ya olmasa gelin oturun ne yaşlar olsa. Yani näme diýeceğimi bilem yok, ifade edeceğimi bilem yok. Yani çok mülakatlar. Men şonusuna hoşuma gitti. Öz halkı bilen, özüň milleti bilen bir mülakatla saýgy içinde gepleşýärler. Böyle owajyna, syla, hormat koyup gepleşýärler. Şonu Döwranjygym bilerek eden bolmasylar. Hani halk öz-özüne agzy bir bolmasyn. Bir-birine hani şol saýgy görkezmesin diýip bilerek edilen bolmasyn şol pikir. O zaten sistemada var. O sistemada direkt aýla prezidentin liçni BBC'ye veren zat var. Wikipedia'sında näme interwýusy var.
Aşgabatdan. Men özüm dişini girip okak görün Aşgabatdan ýaşlyga çen türkmen galan welaýatlar zatlar türkmen däldi direkt yaz BBC'ye interview beripdir. BBC Yok o öyle değil mi doğru? Änöwden aňary türkmen däl diýdi. Änöwden aňyrma şo deme O. Aşgabatdan Änöwe çenli diýdime şo Yok änöwden nemese türkmen däl diýdi. o şoňa bir zatlar diýdi. Geçen ýyl okapdym. Şondan düşünüver da özüň näme diýjek bolana düşün. Bir prezidentiň aýtmasy iň soň aýtmaly zady, ýani aýtmaly däl zady. Şol nemesini, şol siýasatyny edibem ýördelmi şol? Jigim, bak, sen Aşgabatda başga welaýatdan giri bilen ok. Aşgabatda sen başga welaýatdan plakalany, başga nomerli maşyn bilen Aşgabatda girmek gadagan. Dogrymy? Sen Aşgabatdan şu Türkiýede git, men şerden Diyarbakyrda gidip ýaşajak diýsem ýaşaýlyby. Emma bizde näme üçin ýok? Näme üçin ýok? Bizlerin konstitusiýadan Türkmenistan konstitusiýasyndan bar. Bu ýerde halklaryň ýaşamana, bu ýerde özüniň ýaşajak ýerini seçmene hakkı var diýip konstitusiýada ýazyldy. Konstitusiýany göskönü bozuldylar. Nurjel halk gören ýok şuna. Näçe gezek bozdu. Onun göre oturan adalatsız ses çıkarmalıdır. Sen göre oturun Türkmenistan'ın baş kanunu, konstitusiyanı bozuldu. Näçe ýyldan beri zaten Türkmenistan prezidentliğine konstitusiyanı bozuk geldi. Sen halk ses çıkarmasa meclis anırda ses çıkarmıyor o meclise halk seçen yok orada. Bugün vatandaş vatandaş näme diýýär vatandaş bizim prezidentimiz aýdýar Nuru başlaman kan burmut. Gelecek var mı men çıkayım? Var mı istek? Şu an gelecek olsa men yok. Bu ada yok. Ha, bu gurlaver onda. Gerek näme diýip watan diňlen bolsaň Türkmenistanyň içinde içerki migrasiýa dolu kontroly alınmalydygyny aýdypdyr diýe. O men diňledim. Yani birazcık näme istirdir da kanun, hukuk we kanun goraýjy organlaryň, edaralaryň harby hukuk goraýjy edaralaryň diýe kanunyň gödäwçiligine gowşadypdyrlar diýe-de. Jenaýetler köpelipdir. Ondan biram öz janyny kast edýänleriň hem köpsüniň diýe psikologiýasynyň diýe bozulýanlygy diýe maşgalalaryň psikology. Way seniň ýollar ýapsakla oturmaň psikologiýasyny pozup oturar adamdyň. Hani şundan beter psikologiýa näme wa? Onuň diýe spirtli içkileriň täsiri bilen näme. Spirtli içki näme üçin urýar? Häzir bir adamyň gülýän maşgalasy bolsa şo pıtrada ýa-da alkaş bolup gidýändir. Näme üçin diýsen şol travmany geçirilmen içip serhoşluk bilen unutjak bolýar düşünýärmi vatandaşa? Onu spirtli içkiden günah görmelerle spirtli içkini içmäne iterýän zatlaryň üstünde işlemeli. Şoň iteripdir durmuşyň şo getiren güni maşgalasy bolup durmy. Öz janyny kast edýänler gaty köpeýi vatandaşlar. Öz janyny kast edýänler, özüni asýanlar, doýup näme ýaşajak gelip maskara bolup, oňa baranlar pul soranlar berenler, oňa baranlar bir zat diýenler göwnüne degenler. Ay erkek bolup eklenjiňe bilmän bolsaň öle bolan näme diýeni çok görenir, gidýär özüne diýen berýär. Namus oglanlar uzak ýaşaýarlar şoň üçin. Şu taýda blogerlerimizin kabir aýtdylar çıkıp meselem diýär erkek olup kaýmaly keltirmäli malay. Bor sağlygyňy sagmany götürüň da. O lewatan oldu. Erkek olup diye şu kadar pul tap bilmesen diye näme etjek o erkekliğinden diye bolmasam meselem ya vatanın şu ýagdaýda wagty näme üçin çıkanyz ýoklar zat diýip mesela gyzlar zatlar aýtdylar men özüm utanýan ol şu zatlardan. Malik hoş geldin. Hey bu arada borla aýdarly Malik hal saňa ýören näme barada. Nemeden tapyp ay bolmasa bara käbirler bilen spektakl oynadyňyz zat diýip oturýarlar. Tipa yalan görýärler da. İnternet numaryny aýdyp görmediňmi? Her var zaňa deýni oturýardym sesim dadyma ýütgüç turpan ünsimde. Sen elinde başka telefon var, zaň etmäne mümkinçiligim barmy? Gel şonu premo efirde biljek bolalım.
Da, telefon kaldı. Karoçum näme wagt diýsene watandaşlar şu wagt VIP ekskluziv bir zat içek bolýar häzir. Telefon verip koyduk da oyun boş. Telefon tap Versene şunu. Can gittim. Niye? O, Ay. sizi şikayet ediyorum. Taptınız. Can gidýän gerekmi? Oo. Bileýimden burjasy. Ben Nura. teret näme diýsene meni lojny informasiýa bilen trivoj deden Rossiýadaky nomer eken, Ýerdania däl eken. Maňa şuň polisiýada berdiler şo nomery. Plus 906-lyk nomer. Şoňa gelmälik premo efirde jaň etdiňler kimden bilerler. Wagt telefon tap bilen mi var şu gato? Ýetdi. Anduran o tek soru. Yusuf burada prova etsa kolasın. 5 minut beraýar. Soň gepleşdi otur. Öwkelek ýa. Öwkeleme da bir zat yeter. Öwkelecek näme? Bala o adamlara garap dur bilet. Öyle gelecek ya. Bak biri. Barmy şo nomer? Öwkel janysy görgedi birinji. Aldınız mı nomer verdiler mi Nura? Berdiler. Maalesef. Efirden mara bir 5-10 minutluk bir minutlar aýrylyp bilýän kam reske belle oturum ben. Awa aýyrlyp belli awalyp täden gel nomerini. Häzir endi taýýarat şoň nomerini. Bolýar. Men 2 günden son gördüm onu. O polislerin gelenine. Ben Yani- çünkü 10'da yatyan 6'da Türkiye'den sonra işe. Maňa şol jaňadan lojny trivoj deden nomer Rossiýadan jaň edipdir. Bir bilaýyn nomer. Häzir şoňa bugün efirde jaň edip biljek otgörür. Ne tip bolsa öçürýärmi, ýatyrýarmy? Garaz näme bolýan otu görür. Ýöne elbetde WhatsApp'da çıkan. WhatsApp'da kaydet gördünüz mü? WhatsApp'ı hiç Yok. kaydet gördüm çıkan yok çıkan ok. Çıkan o. Yaman zatlar kene. Näme içýärler bular bu ýagdaýa gelmek için? Men düşünmän. Näme diýen? Bular näme içýärden bu ýagdaýa gelmek için öz watanyny, öz halkyny satyp, öz watanynyň geljeğine näme zady risk at oturanlar. Näde bu ýagdaýa gelemen onu düşünmän adamlar. Prost göz bilen gör oturan zadyňa nepravильный zat diýip bilsen, hiç kimin gelje yok da Nura serozny. Hiç kimin az şu Türkiýede ýörenler turdowa ýören yok. Kim bulara pensiya berjek? Hiç haýsynyň gelje yok da düşünen yoklar şoňa. Doğru. Bilim. Tireliş bir mut garaş tireliş. Häzir ýa-da neme gelýänçe alaýyn men mälik gelýänçe. Mälik gelýänçe alaýyn. Olmaz. Men çıkarına goşla. Bor bolmasa sen ruhsatlarda uran neme berdi, mälik geldi. Bolýarmy? Çıkan. Tireliş gowy. Salam aleykum. Salam. Yani Duran çıkayda. o bildirişlerini açar. Teret direliş. Häzir biz neme jaň Adam edýär? 60 değil adam. Jaň gelýärmi? Ulum 60. Geplan mälik. Da. Näme diýip soraýyn? Ay siz kimdi? Birden ip sonra Türkmenistan'dan kim tanıyanızdı? Gönümmel sonra verildi. Yani menin öýüme yalan ihbar edenin telefon nomerini häzir jaň edýär vatandaşlar. Şonuň nomerini men şu kedim. aldım. Sen direliş internetin, oňar internetin ýok. Direliş. Direliş çıkarmasam sesi interneti doňya, direliş sen internetin doňya. Jaň etdiňmi? Orçu webleseýim näme diýdim o? Orçu epleşir. An bolýar. Gitton no ýoşurak bolma. Gudok gitýärmi? Näme bolar? Введите код доступа и нажмите решетку.
Koy kod dostu. Введите код доступа и нажмите решетку. Da. Bas ne oldu? Введите Bana и bas. нажмите решетку. 1. Введен неверный код доступа. Повторите попытку. Пошел. Şu numara canısten şey diyeme. Kod diye çot. Kod dostupa diye. Ne de bilir. Onya zaten mame onya zaten bol ya ne Russian numaralar. Just. Birini zanneden kod sorayan telefon. Skit etme. Şu numara zannetken seret diyenler. Plus 7 906 ne açadı şol? Aydık koyuyor. 766 1462. 766 1462 vatandaşlar şol. Linye zannetken bana zannetken. Çeylem ka antayadan canget yana. Menin öýüme lojny wizif veren nomer şol vatandaşlar Russiýadan eken men şunu öwrendim polisiýa bardym. Polisiýada da maňa düşünür şatyn berdiler. Hiççilik men öýümde neşe teristesine deýişli zat çykmanlar eken, arasy eken hemme zat gülýal eken. Onu diýdim o görkezden zatlar näme diýsem, maňa diýdim görkezden zatlar bar diýdim bir terezçi bar zat bar. O näme onu diýsem, Olliya sana zarf atmışlardır diye. Yani zarf atmışlardır olanla. Yani seni gorkulmak üçün senki dämi näme şu? Senki dämi zat mı diýip şol biljek bolup men şol işe diýenlerini öýdüp gorkujumy aýdan duyulmalaryny öýdüp. Mabdirni däl olýa bolyn. Evet, ýaňa bara kod dostupa diýipdi. Innemma linýe zannet diýipdi. Maňa da zannetdim ka diýsem zaňam beren o. Onnol nime? Bu option taýýarlanýar, edilýär da öýde. Men günnüt şo nomery bir kerler berdim, soraşdyrdym nirden bir polýam diýdim, onu Novosibirskden idi. Novosibirskden alınan nomer diýdi. Şo taýdan nemesini görkezýär diýdi. Ýöne kimdigini nämedigini biljek bolar, eýesiniň zady. Ýöne bu Russiýada kassa 30 minutluk mi 1 saatlyk nomerler satylýan eken, bir gedek alýan, hiç kime registrasiýa edilmedik, alýan, zyňýan, bagerek şonu ýazat. Bar. O azat Türkmen bilýärmi? Şoň ýanynda ýaman köp şo. Biziň ýanymyzda pasport bolýan, şoň ýanynda ýaman köp. Bizde pasportsuz bar, bir nomer satyn aljak diýsen bar. 180, 200 lira, 300 lira vermeli o. Arzan adam däl, $30-40 vermeli o. Hani ýene bir gedek çaňyp goraý. Номер, на который вы звоните, сейчас не в сети. Пожалуйста, перезвоните позже. Her çaňydan-da urdat diýe. Görýän vatandaşlar. Kullanmda däl. Www kod dostupa diýmek, ýanky nomer bara. Yaman space nemeň nomery säpdiň kod dostupa girdi dosaňa sonra inserdiňmi? Bir bilen raşatlanma symbol ýalňyş diýipdi. Plus deret yalan ýanyň gözüne bassynyň görüşüňi ýar vatandaşlar şol menne polisiýadan nemeden alan nomerim, haýsy nomerden gelen ihbardygyny bilmek üçin men säýäp diýsem birazcık elim göwürse de men şo polisiýadan arşykat etmedim vatandaşlar säýäp diýsem men bäriň polisiýasy bilen dawalaşmagyna gelemok. Olar ýalňyşyp biler, olaram adamdyr, olar meni hakykatdan şonu ýazat edýändir öýdüp pikir eden bolmamy mümkin, meniň garşylyk görkezmegime olaryň gakar geldi. Ýöne men öz hakly tarapymdan garşylyk görkezdim. Olaram öz hakly tarapyndan maňa güýjlendiler. Näme üçin diýsem polisiýa bilen arkadaşlar tanaşyp duran adam ýokdur da bizden birazcık edýän işimiz boýunça tanaşdyk. Säýäp diýsem näme hak hukumymy gözledik da azdakenle. Ýöne arşykat bolaýyn diýsem, maýer ýadım dogry maýdan ýöne etmedim. Arşykat bolan bolsam men gözüne basyp nemesini hakyndan gelýän ýöne men şonu etmedim diýdim. Ýamanlygym ýok şolar bilen. Diýany ýok, bolan bolly geçen geçdi. Ýöne şolaryň diýdim şu ihbar bilen gartaşyk barmy ka şonu biljek boldum diýdim esas maksat şolly. Biram
Şo görkezönce diýdim näme diýdim tapybam diýdim meni akitmediler diýip diýdim men gurrun berýän onu äl bolýar sen akitmeseler bolany oňa diýerler da. Men hem şo togra bilen arşykat etmeli boldum diýdim. Men şonu arşykat etmesem menem bilibem ok tapyp ondan menem alman gitmek bolany oken hakykatdan menem al gitmeli ekenler. Eger hakykatdan tapan bolsalar olar şo tapmandyrlarym ýöne men gorkujak bolup görkezden otturlar öz ýanyna kotlar olaň ýanlaryna bolýanlar da iş şo da olam. Şoň üçin hem watandaşlar mesele näme bolup gutordy özüniň ýöne lojny bizifga gelen bu ýadat goýulmadyk ýöne okudum oň nemesini okudum ihbar okudum ýani aňardan gelen ihbar şo nomurdan gelen men niptir balkonuny gördüm ekip yetişdirýär gördüm o kaktuslaryň içinde yetişdirýär da dişdirip ýaýtdyr ol aňardaky Garaz Men bir gaçetim bar ýa-ni. Gelýär indi gelýär häl bulaşyp durdy. Men bir zat ena gördüm da kakam jaň etýär bolýan var Amerika nomurdan çykýar da men aýtdym Amerikadan näme jaň edip ýöňe edip jaň soradym da sen diýdim Amerika nomurdan çykýan soňky dowla gowçuluk maý diýsem ýok de mende onluk berdiler maňa de mende ýürüte sana jaň etjek bolupdy onluk açdyrdym telegrafy bar. Onluk şey diýär şol täýap diýsen onluk bar mejnarod nämäni urýar o. Men aýtdym o sen diýdim baro gitdi telegrafy baro diýdim bu derine telefonuň keselläpdir sen diýdim bu Amerika nomurdan jaňlap edipdir maňa diýdim. Son bilen indi jaň eden Amerika nomurdan ay öwdem her jaň eden ütkek gelýär oğlu. Biraz soňrakdan ýerjek näme goş häzir biraz işler çykdy. Bolýa. Telefonda Bolýa, bor aha. Ýaş. +7 906-lyk garaz nämeden jaň edenem bolsa görüşüňiz ýaly watandaşlar şo nomurdan gelen jaň menem onu polisiýadan aldym. Käşke alsady biri getbeşdik. Ýok getdim tümmetler nuru sen näme üçin bular olar ýaly wajyp bolup göründüň kan. Sen üstüne baskı yaptırarlar ya, sen üstünden ard eder ya, olur ya, näme wajyp bolup göründüň sen bu dernek işi siyasi mesele näme ýoly goýanok bu. Dernek aýry mesele, siýasat aýry mesele. Bular näme üçin sana bular hereket etdiler ka? Ya dernekler hem aslında siýasat bilen iç-içe. Näme üçin diýsen dernekler şo siýasatdaky bolup gören kemçilikler sebäpli dören sosial we ykdysady problemalaryň üstünde işleýär dernekler, guramalar. Yani dernek diýilen zat alagadan gülýala gulluk barka dörany ol. Dernek näme üçin dörýär? Şol sosial ykdysady problemalar siýasatyň döreden kemçilikler sebäpli dören problemalary çözmek üçin çykýar o ýolu. Yani sen men siýasata goşuljak geldiği bilen o abi işini durmuşdy. Sen barýaňa bilet ýokma ýagam diýip, barýaň bolun bilet ýok diýe. O näme üçin ýok aý diýensiňe sorag berersiňe, ýa haçan gitmeli ýagam diýersiňe. Oňsoň seni ýem siýasata goşulýaňa sen. O näme üçin diýen sorag berýäňa sen. Ýem goşulýaň sen goşulmasaň bolanok. Ol ýa-da neme bolmaly bir karikaturada bar, kanslagere tarap akitip barýar diýe adamlar bolunýa çağajyk diýe soraýar diýe kakasyndan. Kaka bize haýsy kanslagere akitip barýar bilýän, bilemok oglum men siýasata goşulanmaga diýe. Şoň diýjek monu şonu. Şo bolýar da siýasata goşulanmak diýmek. Şonu goşulanmak diýip ýene de ýere kyssalar gezip böräýmeseň o kanslagere. Men sesim bar ýa-my hanowly? Gelýär. Diýme onu şo sen derne gaçjak siýasy hereket gasam güçlüjek bolýar diýip sen aljak bolupdurlar da. Ha o meňin şol näme diýsen watandaşlar, meniň birazjyk tejribem käbirdatlarda. Olam Türkmenistanyň içinde hukuk görüşini berip gelen adam bolan üçin baram anansaňyz şundan 10 ýyl öňem bir gün bu zatlaryň hasaby badyr pikir bilen gezenim üçin menden şu wagt ýalňyşlyk tapan oklar. Tapsadylar inanaýyn watandaşlar şu wagt içinde 100 gözek çykaryp görkezlerdiler. 100 gözek. Şu gözläp bara şeýle zatlar gözleýändirler onu tapan oklar. Tapsalar 1000 gözegem çykarardylar. Şoň üçin men aýtjak bolýanym. Indi bular bilen hukuk tarapdan görüşýäne, konstitusiýa esasynda görüşýäne bolan bular baňa wada edilen oklarda töhmet atjak bolýarlar. Şoňal balkonuна nämesi bar, ondan ýa-da ýene bir sanak ol köçede geçbörün ilk mandan üstüme küşkürdüp
Men bilen urşup zat edip urşturup meni hamana urşup görün ilk manna ýalet görkezek. Gara mertebäni galyp baran mertebäni awraýy peseltmek maksat bolan. Halkyň gözünde birazjyk näýelik bolsa düşürmek. Ondan sonra görüň o ne nur diýanyňyz, goş diýanyňyz ne şular ýaly bolan. Görüň o ne o diýanyň bular ýaly bolan. Ýa-da ne Dur Sultan diýanyňyz şeýle diýip garalamak maksat bolan. Maksady garalamak. Yani adamları kimler düşýär, yani birazjyk mertebe, zat, şu mertebäni peseltmek maksat. Yani töhmet bilen bolsun, ay tapady ýok palçykdyň diýe ýelmeşmese iýdi bir galsyn diýe da. Şuň. Demeda, Hanoğlu, burada da diýişim, mollanyň eden etme diýen et diýe. Biziň şahsy durmuşymyzda biziň kemçiliklerimiz bolandyr. Biz her hili işlerdendir. Mesele maýdaly biz türmede oturup çykandyr. Söne biz öz jezamyzy ödäp çykandyrys. Biz ondan soň gowulun gül ýalyp durmuşda ýaşan bir bagtyar ýaşan diýsek, bular isläni okýaly hereket etýär. Gözüň getir bulara bagty durmuşam gerekkä. Bulara til galdyrmak gerek. Aha her bir adam bağ ağacyny ekmeli. Öz eken ağacynyň miwesinden dağıtmaly. Ha gelecekki nesil näme ekmeli? Yurttaşyndaky daşlar ekmelimi? Ya kösünüp görmenmiş gaýry ömrü ötünçe. Bu zatlar aýtsaňam sen watan dönüp golýan aýbyr baklajanlar. Men gaharym elýär köpüsine janym men ya. Bu pikir Salam hoş geldin gomedalar. Ştaýda bir jogap beren Nuri diýe owda sorapsyňy Türkiýanyň polisiýasy Türkiýeden başga nomerlere ynanyp barla geçermi diýe. Menke 2 ýerek jaň edipdir. 2 ýerek ihbar berilipdir. Birinjisinde berenden soň polisiýa gelmeýänler bolýan. Maňa polisiýaň düşündireni. Inanmasaň owda sen daşda däl o gel men şu Hasan Paşa karakoluna ekedeýin o bile baraly. Mesele ýok. Ýöne diýjek bolýarym şoň diýen zady. İkinji ýerek meniň birinji ihbaryma, meniň birinji duýdukymda seretmediňiz diýipdir. İhbary var ya o adamlaryň elinde. Yani diýmek geçirýän eken bilemok. Sonra polisiýasyndan tanış polisiýaň bolsa daşarutdan gelen wyzywlara jogap berýän, "Men beren dokmu?" diýdi. Bir de onu mu ispatlamağa çalışayım yani artık yani bilmiyorum ananmaçylyk edip soraýanmy ya anan ýörüte soraýan monçosyny biljekkä o da molun mundan beter meni şu temany yapýan mundan beter açyklamada yapamok vatandaşlar meniň elimde tutnamam var garanam derine gelseňiz dernekde görkezler ne diýip bolsa. Bu bir gelipdir amma ratadama diýä bu. Kim bu? Assalamu alaykum. Salam, naber diýilmiş? Näme? Türkmenler. Elektrik faturasy agry geldi. Bari. Ena görüm oly. Buň dören görä oly 78 adam mawat görkedeň. Halky ugrajat etdirin. Direl işlerini ugrajat etdiňmi şey? Ben bunu diýip bolam barda men bunu görürmün iş çalady. Men garaşyp böyle tawrsızlyk bilen ýollar açyldy. Mara bar tap görkezek diýip bolam. Mara bar. Men Mara welaýatynyň ýol tetrany ýaşaýjysy diýerler men. Söz berýän diýip bolsa. Ýurda baryn. Ya, munan buň polisiýa şikaýet etdim vatandaşlar. Özünden görsün, özünden özü görsün. Sıpatyň görsün diye. Yo bir pikir edip gör Hanoğlu. Bir pikir edip görün özüňi, pikir edip görün Türkmenistan şeýle bir matkaraly ya. Türkmenistan hökümetine bilim ministrine matkaraly. Ýazgylara her tane şahatlyk şehiýif diýip ýazlandyr görýän. Şahatlyk şehiýif diýip ýazlandyr. Şahatlyk şehiýif tanaýanmy diýen onu ýok tanamok diýär. Şonuň jorosy şu jorosy. Dosty diýjek gel jorosy. Iki tem aýal maşgaly bolansoň joro bolýar da. Jorosy şolon. Hanoğlu, bir söz söylemene ruhsat bersen de menem içinde fikrim aydın bunu getirip ekrana oy görkezden soň da söz söyleme otursak ayıp bolur. Bir pikir edip gör Hanoğlu. Bu adam näme görkezýär? Türkmenistanyň bilim ministrini matkaraly ya birinji oçur bilim ministrini. Bir ikinji oçurdan Türkmenistanyň halkyny matkaraly ya. Üçüncüden Türkmen halkyny, Türkmen raýatlaryny şu kiçi derecede pes görkezýär. Ýagny bilimsiz, terbiýesiz, edepsiz, ekransyz görkezýär. Ýagny bu ministrlere ziyan etdirýär. Bu birlere de ziyan etdirýär. Wapşe Türkmen döwletine ziyan etdirýär. Özüň alyp baran hereketine signet görmek vatandaşlar. Ýagny biz däli adamlar nädip saýgarýar? Ya kimli adamlar nädip saýgarýar? Elbetde biz däli bilen söz alışsak. Ya şu hereketini görsek biz taýgarýar. Ha, bize saýkenis olum däli eken diýär.
Yani bu adamın bolmagy bir bähwetli sebäp sen özüňi tanamaly. Sen özüň kimligiňi tanamaly. Dursultan yani yanlış düşünme ayal maşkalarımızın tağam tuğölümü merkitde. Öyle diyecek bolýanym yankılara näme attak bor yani edip böründe adına seretsen. Taştan ketek. Olur näçe diýär seret meniň pikirimçe. Olur birinji Türkmenistany maskara görkezmek isleýär. Üçüncü dönem bizleri öz hatarında görkezmek isleýär. Yani sen aňyr tarapdan pikir edip gör. Olur bunu reklam et görkezýär. Ine şular ýalyk erwet adamlar var. Şular ýa hapysök ya bu ýurtdaşyndakylar şular ýalyk erwet pikirde gezýärler diýip bular reklam edip görkezip bilýärler. Bilýärmi mesela ol ýolum ýurtdaşynda da gözen etip gör. Baş tarapdan pikir edip zatda sebäbi bu siýasat diýilen zat bu bilim görüşi. Bu bilim bu herkilik taktik oýnaýarlar, herki ýollar oýnaýandyrlar. Sebäbi bu idara milisiler soru jogap geçirende seniň birinji sustuň wasdýarlar. Soňra Şunu şu adamlar gerekli bolýar. Ähli zaty saýgyrmak üçin, seljermek üçin bu zatdan bolmagy gerek. Sebäp pikir edip görün sen uruş bolmasa batyr bolmaýar. Dogrymy? Ken görüşmeseň merdanlar nirden döredi? Görür Alparslan da güne yatyp aldymy o atlaryny. Bak ata-babalarymyzyň atlary şuna gelip ýetdi. Geçmişi bolmadan geljek bolmaz diýär. Şu zatlarda pikir edip görün özüňiz. Bir oturup siň edip göräýin. Sebäbi garşylykly hökmany suratda bolmaly. Bolmalan bular sebäbi. Bizim aýbymyz Gepleşiwer diriliş sen bir teýap diýseň dogry maýsam nahar ýemänä elim degmedi ni taýyn boldy. Biraz kruzat. Gele ama berdi o temel zokun gurlar mara men tuğulur var geptemel o da şey diýär. Mert salam teňlerin bir tanşa elýär öňüm gelýärdiňmi men şu wagt. Yo öňüm gelýärdim da diriliş näme dip bara diňläp aýrylma açyp aýrylma teňe kondur otyryn şu wagt. Näme diýärkäne ýa diýip. Bak barna da diýär olyn mara Çetin barı mı? Katmanlar ödün var ýylyna diýelim. Yok. Men hatsaýan näme bolyp sen bilýäňmi şonu? Ha? Barapdan bir şarapdan tutturýar. Barapdan bir şarapdan tutturýar diýär. Bir gaptal ýörýär diýär. Akrap ötmedi aýagymda ýapdy tutdukmy meni? Ay söyleme o da enerjik çocuksun ya. Yo ağamcan enerjimiz gaýnap doýuryna marayna näme diýdek çakşak kaldy ýurtdaşyn. Ay sen enerjin gaýnanyň peýda ýok da o gadanyň içinde sorwa et bolmasa. Näme watan? Indiki näme diýersin? Son doldu. Ne diýiňler? Näme? Indiki näme? Ýollaryň açmagy bardy. Ay bu halk wara hakykatdan menem adyma diýir şoýaýma rolla o diýerler o öli ýaşapdyr o bular masykçalar. Şurada men birini sorugyna jogap berýän 2-3 ýerde gelip durmaň. Ber. Seret näme diýär? Diýeriş kakaňa näme diýenler sen şonu gurrun bersene diýär. Karoçy men kakam var 2-3 ýere galyp gitdiler. Äkidipdiler aý sen ogluň bilen ýurda ýamanlyk edýär, ýurda erwet diýär, Türkmenistan gowy däl diýär diýip video rolik görkezipdiler. Men hem aýtdym ýalan sözlýärler diýdim. Meniň video rolimy montaj edipdirler diýdim. Üsteseler men de diýdim bir paçka video rolik goýa diýdim. Nesip bolsa uğra diýen sen Wi-Fi çekdir diýdim. Wi-Fi'ye bu otur diye, çektirip bulunok diye, o otur diye, karoçu bilýäňe da Türkmenistan'a Wi-Fi çekmek, nomer almak problem. Onu aýtmak gerek ki her biriňizem öýüňiz bilen guruluşan wagtyňyz saçyňyz hürjürip, şeytanyňyz jylawatyna minýändir. Sebäp dunk da bilýän kim bilen ýepleşýär, näme bol gidýär. Wot mehribanda bol. Eger şu Wi-Fi zat bolsa, men bilen video rolik uğradyrdım, birinji kakam uğradyrdım, al kaka gör analiz etdim. Ay biziň wara şey diýýärmi? En atalanmady günäkarlar men pikirimçe. Onu aýtsaňam mara endi en atalanmady günäkarlar ýa-da biziň
Bir kiçik kuattamız var ha, doğrusunu aysam men prosto telefon attım, o Hodowyan Nokia var ha, bilýän şonu ulanýardym ben. Hodowyan Nokia. Sen şu atlara berde gıyırıp gördün yollar açtıracak olup. Hani studentlerim yollar açtıracak olup gıyıracak olsa da yeni en atalar tut ya. Kaysa olan öldür angardan var alıp etmeli ama arta yadıp yenidip. Bak doğru aýtdyň Bizim aşağı. çağlarımız daşır yuttu. Bizim çağlarımız daşır yuttu var köselçörler getirin öz halkına öz yurduna deyip öldürü. Arda zat yazmalı ki öldür zat çıkmalı ki derdi çıkacaklara siyasete koşulma diyorlar. Ana son kim günahkaran diýer fikir edip gör. Sen men näme pikir edýän? Eger biz öýe barsak dolar kim urussun berden? Maňa gelmedi ýaly. Men öýe bardym da dolar kim urussun? Näme pul üçin ýaşar eken, onda sen gerek derken ýene gatnaňa bar sen. Şol satsa ýene gatnaň sagatda gözüňe getir şu wat. Dinläýdimi? Kesin geleni bro, gurlar waçyn gurra. Kesin geleni. Yo, solar dolar. Koçular hani onda sen olan sagatda gidip getirýän fabrika tekeninde şey demi? Başka nämesi boljak? Elbetde şoň üçin ýaradýarlar seni. Şoň üçin döretler, ekläp saklar ýaly. Ya o kim neme şoň diýjek bolýar. Şordaki ene talan sağdan terbiýeleşini görüp bara bir sağa derkenik öňe ulekenik diýip görmene. Hiç sağa bolmandyr tabii o. O şoň üçin bir görüş, şoň üçin gyklyk diýär, hasta ikiyana gıygar ýa, şoň üçin ýollar açyň diýär, öýe gitjek diýär, bura diýär. O zaman günahkar kim bolýar diýer şu taýda. Şu atkinetin ýa şu atkinetin mi ýa sen döreden netilmi? Şu geçen ilki nesilden galan da şolar bilýän ýa-da adamlara şolara gep düşündirip bolýarmy? Şoň üçin Ene sen ýüzüň açsana, Mert Demir ýüzüň açan. Näme etsek men ýüzüm görüp näme etsek? Näme etmekdiň Hudaý hakkysy o etjek lazım ýok ýöne aç ýüzüň aç bir watandaşlar görüp bir gepleşer. O ýüzü gapgyrlary kim kadi şeýle Ya sen meni maskalası ýa-da sistemi nemesine ora nemesi var. Ol sen meni hiç görmedin. Ben ýüzüň açmak. Kesin ýamatjak şeýler bar gördüm kam diýen. Ha. Ay sen sesinden tanabilýän olsaň hökümetem tanaýandyrlar. O üçin gorkamak. Men bir zat aýdym şu taýda, meniň molumum mady. 600 sany okuwçysy var, şo ýeň sesinden familiýasyny, adyny, zatyny bilýärdi, gözüňe getir, şo sesi çykdyn, ýesi çykdyn derro alýar, şo kimdigini bilýärdi. Şeýle it adamlar var. Sebä olar adam makara mawlaqanokda adam bilen işleşip berýärsiň, sen sesinden çykdyn, hemme zatyndan alýar. Ay tanasınlar var. Olara eden ne diýmenem diýenim diýen soňam hökümet gaýlap götüne dykdyn. Wagta onjum. Edi we bilen bok diýip bir Allah. Hakiki. Ene talabyň düşünjedi, ösmedik diýe düşünjedi. Ösenlere ýol beren noklara. Yani barynjydan ene tawalmaň düşünje bilen bir alakasy ýok barynjydan. Haýwanam öz sagatyny gorap gollar ha. Onu yani bir de ene tamamda ýan gelmesin diýip ýüzümde açman ýa-da tiýatrda goşulman gedip ýör. Onu biziň ene atalarymyz bir pidat ýamy. Şo bolýarmy onu biziň ene atalarymız borla şu pul getirse bolýar, ölsüp geçsin galsa galyp geçsin daşar ýurtda gelmän geçsin. Bir taýda bir dogany o görünmesin. Yani edil kesi wagt bolanok beýdip bular ýaly anyk açyk we gysgaça edip bolanok ýöne bir hili şo manynyň berýärdi aňardaklara bärdäkilerin pul tantama düşnükli. Sene tagam nilsin agyryp edýän ol pul uý bermedi diýip berersin sen. O doganyň garnaşyň enen ata. Ýöne aňardakylar biziň şu kötünip beren günümizde öýümizde küýýänligimizi dogan garnaşyň. Indi aňardakylaryň birazjyk bir plusy bar. Dogan garnaşlar hemmesi bir
toru uğraktı. Bizimki nirde? Men Surkaya geldim, meniň doğrunun ağam ma. İstanbul'un olucunda şonu görmäne de wagtym ýok, gidibilem ýok. Bir İzmir'de, bir Konya'da görem owa. Olar o taýda birik giren görüp, oturşup turşup, zat edip, nemedik böler, hasratyny giderişip böler. Biz näme edýäs? Biz erti turýas, iş, akşam ýatýas, agyň çörekli ýatyp galýan, erti turýan ýene iş, barýan baýtan başlaň minnetini çekýän, soň işten çıkacak bolýan mümkin problema pulun berjek gelden otur ya ýene gordan otur kelle agyryn pikir edýärler dollarlar agaçlarda asylgy dur diýip edýän pikir edýän maňardaky bilemok ýöne bärde de özüne ýetesi bir çykdyjy wa özüne ýetesi bir rasody wa şondan artdyryp sen iyi berýän dedi. Ya Nura bak Nura şurada burada cevap verin hani günah ele tağlattan zat ya. Şurada oturanlar hemmeten mara bir öýüň altyna şu bolmady adamlar şuradakiler hemmeten köpüsi bara. Hemmetimelli. Takkalyk zevk üçin ýapalan. Köp zevk üçin ýapalan insanlar 40 Tetmestirlämi? Ha, şurada 40 tane oğlan öldü, yaş oğlanlar hemmeten näde öğrenem orada öldü işte, içtiler, içmediler fark etmez. Şolun en atasy näde bara oturup bildik aňyrda, ýynjalyp. Yani Murat düşeýmez. Internet doğru mu? Bir çıkayt köýlämede şolun. Kim nauşnuk bir nauşnuk tak telefonu. Nemedak Ben dur çıkıp täden ýereýin. Bu taýda bir komentar ýazyp durekeni, näme diýär bu ýubanoty bilen hökümetiň öňüne çykjak bolýarmy diýip ha için sowadyp gülüp durýar mara. Ihlas diýär. Ihlas. Sen näme diýär bu kardeş? Dernege üýüşüp barsak da, meselen bir soraýady, üýüşüp de dernege barsak da, o taýga agentler bar diýip bizim ýüzümüz açyk bolsa, bizim ýüzümizden tanarlar diýär. Ey Allah canım. Men aýdýan, can doguna bu näme üçin dörüyor? Elbetde türkmenlere bulara hezret edilmedi üçin dörülýär sebäbi. Kim dernek diýilen zat gördü, şunu deňeç. Kim bir nemeler edilip görüldi, meselem, ýani köp kişiler da hak hukuky muassesesler diýsem da çykyp baradyr awtomatdan ýaraty gidýär gony. Şoň üçin mähruwa dogunlar aýtlaşma bu dernek diýilen zat bu hoply ýa bir değer düşündüreceğim. Emile vaqtda özümüz bak Kırgızistan etip bolsa. Yani yok gelmese de yani yok diyoruz. Kötünün yerine. Men netip bolsa var indi kajo dernege barjak netip bolsa indi kajo dernege barjak netip bolsa şo taýda oturup bir çay içer, söz söyleşer, dert alıp dert berşer netip bolsa. Ondan mähruwan dogonjuklarymyzdan bir belki geleni olar gelmedi olar o sebäbi özüň bilýän 10 sagat işledýärler sebäbi jogap izin zadan bermeýärler. Galanyň maňlaýdyr ýazypdyr denýäli bizem bark görer işçanlasa dernek bolsa bizem görer hem maňlaýmyz degireli bir bize de nesip etsin diýeli. Barjak adam alacını tapar diýär, barmajak adam bahanasyny tapar diýär. Malades. Ine şular ýalyp söz sözlemän öwrüniň bahrywan dogunlar seret. Barjak adam alacını tapar diýär, barmajak adam bahanasyny tapar diýär. Vot imanna. Osrak qydar paçörek bahana diýär şondan. Malades. Vot göwne jaý söz ýazdy. Kim diýär? Moderator Döwran diýär. Çözdüm prosto, bravo. Çözdüm moderator. Bek student hoş geldin. Tamam. Biraz Türkmen sesini eşitile. Aferin canım. Bek student de, bet student de. Oh, bet student. Gelecek başlık. Sen ol arada beni bir bilen WhatsApp'ta gepleştirdin de çıkıp gittin ben şo iyice 3'te yattım 3 mü 4 mü?
Bu nervim dumup bana bu saçmam sıyırmalı olyadım o men nar ağzı bir aynaýdan öýme gel kwartiranda bile ýaşar mundan öter men näle ağzı bir olup görkezin indi. Sözleşmek öz ağzı bir. Näme ýa? Yani açık bolsun. Sağ olun elim şu wagtda orada ne ýaşo bundan aýyn geçen oğlum 9 vatanı futbol bir yetişer ýal etmeli. Şu öýdäki mehribanymyz, aýalymyz gelse aladamyz azalar bolun. Özüň gelben bişirýän, özüň slujanka. Şoň üçin yani şu taýda bir wagt arada şu direliş bilen yine meýerlik wagt yine bir olun arna aýdyp oturmak manda. Düşünürjek bolýatsa olun düşünmek isteyen okmaya, düşünen okmaya olan özü aktivist biri. Şolun bizim vatandaşımız da okşuman onun gatı görmeler dinan taýdan aň düşünjesi zäherlenipdir. Öyle bir kendi yapılmadığını bilýän. Devlet baykanı. Kanawly maň aýdýan bara bir bile burnu ullukana kendi. Indi men utanýatyn şu wagtlara girliýän şöýdük görmesinler zat. Ben aýda halkyň öňüne çykmadan utanýar. Bizde bir görüp ýok, bir Allah näme odurlumyz ýok. Döwlet baýkany, däl watandaşlar, döwlet baýkany bar ha, ol demir eredip guýup täzen galyp gasalýar bilýänmi? Şonu ýaly gasaýmasaň onu üçin wagtlar oturmaň manytam ýok. Yani bir de yemekemen agenda, yemekemen proýekte diýilýän adama näme gudumlar? Onu alyp täzen guýmaly. Kimin öre maňa kelbe diýdi. Dostlar kelbe diýdi menem sawat taýda kasyndy galdyryp diýdi berdi maňa bara kelbe gönder gelýär. Gamo. Ne şolar ýazat. Şolar da bir näme gerek anyny ýetem ok bilen, o zaman bizilen näme işi bar men şoňa düşünýärim. Biz näme bolan goýrundan wagtmy näme ýatýar. Şoşda meneme bara bir sorak berdim. Meneme bir sorak berdim. Sen dedim özüň ýadyp ýysal edem ok dedim. İş edenler hem beýden at takyan dedim. Eger şolar ýaly özüňe göwnüň ýetýän bolsa dedim, ana Murat Gurbanow aýtdy çyksyň dedim, haýsy staşy bolsa bolsun, maňa tapady ýok diýip aýdýar dedim. Çykda dedim, özüm staşylyk edäý dedim. Şolemem okaýadany aýdýar sen diýär bolmaz ýazyp başladyň diýär. Men sen blog etjekdim. Blog etdim. Asan ýene aýdýar da al neme diýär, bar ýurda barsaň diýär. Hatara koyup atarlar diye de mene beylek nemeden geldim der yine yazyan da dedim sen näme diýen dedim näme sana dedim öýdüp dedim jogapsız atmamy dedim hatara koyup atar ýaly men aýtdym. Vay. Sen dedim haýsy döwürde ýaşap ýörsen SSR'de ýaşap ýörmü dedim. Kelläň işlerim sen aýdan zadyň özüň bilýän diýsen onda diýär aýgur aýdana bolmadyk zatlar aýdar ol adamlara. Evet vatandaşlar meni kağıt sözler çıkacak sesim var yani olsa vatandaşlar ne tuğulum var ha ahliňize jan sağlyk dilýän sebäp siz şu taýda oturup şu sözleri dinlemekliň özden bir haýyrly ýeri var sebäp bizim sözümüz boş därekdeni ol ýesadan belli zat. Indi şu taýda pikir edip görüň. Urban bolýan adyny tutsaňa vatan dönük diýerler. Molla bolsaň terörist diýerler. Her bir zata şyltagat diýerler sebäbi bu biz bu rejim içinde ýetişdik. Baý adam görsek, trek satýanlar komandyr şondan baýandyr diýär. Molla görsek wahhabistir, pul gelýändir şondan baýandyr diýär. Ýagny bu çyltaklara biz öwreşdik. Şoň üçin bir eken çyltağa oturmak peýdasy ýokdur. Ya bu da ýetsedi geçip öwresmin ben. Gelecek üçin bir hereket edeli. Başaryp bilýäňizmi? Edin, ruhsat edin näme edip bilen ýokmy? Oturuň sebäp 30 ýyl oturduğunda indäm oturuň. Etjek adamlara yol berip gelecek üçin diňe mehribandyk bolar, umytdan düşmän. Hoş sağ olun. Kanalında ýyjak rahat bolsun. Bar, sağ olun. Allah ýolumy mukaddes etsin. Derwişiň ýa zikri pikri näme bolsa zikrem şodur diýär da. Derwiş bar ha derwiş. Pikir näme bolsa zikrem şodur diýär. Yani şu ağzyndan näme çykkan bolsa diýmek şu pikirem şol diýär da derwiş pikirinden geçiren zatyny zikir edýär da. Şoň üçin bu adamlara pikirinden näme geçen bolsa, mysal üçin olur şeýle, olur beýle diýip aýtjan bolsa şolaň özleriniň şonu ýaly adamdygy görkezýär da.
Yani biz şu wada çenli başardığımızdan hiç kime neme atamda onu diýjegim bolum ýok. Ýöne bir diýseler bir de jogap haky dogon üçin diýendir. Bolmasa oturup duragadan ýok gerden olaň hiç adynam tutamlyk adynam tutamlyk bolup. Ýöne aplikasiýa etmeliler, eýlägem beýlägem diňe öňe etmeli. O Ukraina diýenler. Oşda men bara şu Moskwa gelip bara nemelere, Çeçenlere yaman höwesim gelýär oşda. Bari o bir 2 milyona yeter etmez Çeçenler var. Tutuş 20 milyonluk Moskwanın halk gorkýarlar da şu Çeçenleri görse, sakallı birini görse şu boldy. Olaryň köşeleri Çeçenle meňzap dursa manlar açyp bassa, oruçlaryň özlü grajdanlar bara. Şular ýaly nemesi var. Bir oğlun uruş durmuş ol neme bolaysın. Çeçen dilinde dil gürlese boldy. Şu tanasyn, tanamasyn barıp şoňa goşulýar, şo barıp şoňa kömek edýär. Görýän. Salam bar. Näme tezelikler? Nogat meýitler almaňlar. Näme tezelikler? Vatan programmasyny gördüňizler mi düýünkine? Gördüm. Yaman interesli temalara bolan tökür. O öz jany kastetýänler jenaýet köpräken şolatlar kanun orýdy. O edaralar, organlar, prokuratura, kadyet, adalet ministrligi öwretmeli işini etmeýän eken. Hemmesine konkretli çürt kesik iş buyurdu. Indi näme bolarka diýip pikir edäň. Meniň pikirim aňyrda konkret etdim ben. Karşylygyndy bara. O arşikaýetlara jogap beriň diýe wagtynda bolýan. Jogap berilen ok, biziň käy berilen ok. Arşikaýet ýazyldy, adalet ministrligi ýazyldy. Migrasiýa o aýdylan geplerin arkasında başka gepler var da orada bu ofitsial telewizyon için bir üstüplene yani her bir aýdylan gepin arkasında bir topar gürün var da şu milselere bir tapşırık verdi ya organ işgallerinde. Kriminalistikany ulanıp hava demediňler diýen yeri var. Az Zaslovny adından çıktı. O şu meniň şu deme kriminalistika ulanmalı. Ben şu yerde şu zady paçörkük etjek bolamam ýa-da iminni kriminalistika telefonlar oňatça barlanlar diýip aýdylan ýaly gurrun oldu şu yerde var. Kim näme bilen zalyamat edip ýör. Kim telefonda näme işledi, näme görýär. O halka biraz fakazlyk bolajak ýaly näme hakiki näme biraz basyş bolýar meňdeş halka. Hava. Aýsa wara men şonu diýip boldy. Halka basyş çakladı. Ýöne şu yerde aýtdy. Belki organ işgärleri belki karatilini iş alıp barmalı değil de belki vağız nesihat düşündürüş işleri bilen nämetmeli yani korkuzmanlar deyip bizlerinkiler olsa o zat hiç kaçan etmez diye çok korkuzup aldap korkuzup bizimkiler arka diye telefon alkayt diye olur bizimkiler telefon sellesini aldıysa kellesini aldı yani. Gördün. Evet, çok yazat hocam bas düzdür vermeli mi? Çünkü biraz ortalığa şu temanı koysam kabirleri yok onu bırak onu korkuzmak gerekmez. Ne barot dursun. Yani özleri için hem durma başarısına başaran yok. Başarmıyor halk. Bir niye mi yani yok oradan seyretken olunuyordu. Bu 5 milyon halk yok mu? Bir hile seyretsen ne meyalak bol görüşleri o Meksikan käwür nemeler var rayonlar bilen polisiýada girilen ok var jonly ýany pistoletli narka biznesler narkotik nemeler var baronlar mafiozlar bir hile bol görüşlerine seyretsen öýde 5 milyon halkyň bir hile şolar ýaly döwürlenýär bilen bol görüşi kriminal rayon ýalyda Türkmenistan bir o tırnak näme kwartallenýär bir kwartal urlanýar hamana diýsen Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň agalary. Oturan ýerinden var hamana görgülik Türkiýede de var türkmenler şeýle gowurýar türkler adamçylyk owy ýuwaşça olanlar adamlary raýatlar diýip görýän bolun bu basdykça basasy gelýärmi halka näme mi bolup görüşler bir ýöne nastroýeniýasyny gördüňmi näýli nastroýeniýasy halka baswatdy ýöne halkan boldugundan yetiştiğinden asta yoş kalıp durdu. Şu gün yadında baz aýdyp berdim berip adyalyň aşagyna bukulup nemen kalmara seyredip ýatyr. Awşu
Şolar bilen oturduk böyle men bowling rolunu oynadım da men aýtdym böyle ýurdumuz Gülýaly böyle. Ene 3 ýardan kontraktyň geçip dur, hem zaten Gülýaly, näme ýetenek saňa zat desem, ay olaram uje ýanky bıçak pon etten geçip sünke degen ýaly başladylar. Bular nämes Gülýaly, goýsana oşa zatlar, aýtmasana bolar bolmaz zatlar, gürlemesene nämes Gülýaly. Nerede basan olar ýazat, Rossiýada bam şolar ýazat, 10 este gymmatna dollar bankdan Kara bazarda tuda diýip. Ýa asly başladylar. Ahlas 234 eýlenç üçin görüp oturýaryn ýa. Näme mi näme olsun gydykly material gydykly geçýärmi näli? Gydyklymy biziň edýän görüňlemek. Näme mi gözüňe ýaş sap gelýärmi arasynda görüň edýän zatlarymyzdan ýa? Bolmasa ihlas maňa liçkada ýazsak, men ýaman zor anekdotlary bilem, aýdyp ýaman zor eglentiremem bäli. Yekemeyeke çıksak gülü ölesem bara. Ben de efirde prosto tebrizatlar aýdyp berip bolan ýok da ýalmaş kıllarım. Ýaman zor eglençlemedem ben. Gülüp başladık. Uje gülüp başladık. Ýaman yeňileken bu ihlas. Uje gülüp başladı gördün mü? Ene tam arkaýyn ýaşata bolýar diýär. Sen şol ene taň ýaşar belki arkaýyn. Senem ýaşarsyň belki arkaýyn. Ýöne geljekde seniň çağalaryň ýaşarmy arkaýyn, şonu gözüňe goýdur. Geljekde Türkmenistan ip watanyňa dolanyp bilermiň sen şonu gözüňe goýdur birazjyk. O zaman ağlada otur serialın taýtynda. Yaşaş diýen bolsa. Serialın şu taýtynda da ağlamaly ýeri gelýär vatandaş. Afera oluruz diye. Kim efire gelecek adam bolsa çıkamam ben. Fikirim kıskadır meni. Bolya. Kıskadır fikirler. Bolly. Var mı gelecek? Bareken ikada magarışıp dur. Oldu çıktım da var yes çok girelim. Görýän watandaşlary basyş bar Türkmen halkyna. Şonda da üstümde basyş edip gidip oturýar bular bar. Şonda da basyş edýärler. Bir de hayran. Näme argalyk ha biz halkda? Biz näme bu günah iş etdik şeýle? Salam aleykum. Alo. Aleyküm salam. Ana vatan haýny oldum. Vay. Ana boldum vatan haýny. Ana döwrük boldum. Yuda. Yuwol. Näme Nura bu näme dernek diýip iş çıkışynda barsak. Kadıköy'de näme bar? Boğa wa boğaň ýanynda. Boğaň ýanynda diýdim. Tamam. Bolurum ya. Näme abiýetden soň 3-den soňra näme bolsaňyz gawatlaşalyň şu taýdan etip. Zaten sekreçen oturýarsa. Tamam, zaten o zamanlar çıkarım ya. Tamam. Sen bäri karşıda oturýarmy? Ben Avrupa'da oturuyorum zaten de. Avrupa'da metrobüse minýäňe diň soň Kastanokku Söwütle Çeşme'de düşýäňiz. Şu taýdan ýörep bir 5 mutly. Olmut. Ay ben 10 senedir bärde ho. Türkiýe politikasyny güje bıraktım. Mega Shop diye birisi geldi arkadaşlar. Yani Meryem Üzerli. Men çıkayın hayır. Men şu ıhlasa içecek bolan. Bu ruhsat veren. Ay. Boş verin sana ha onya boşları. Kär boşlara bo kellan atmalar. Yani ya ahlasam düşünürler wagt gelse bolun. Yok olar düşünmüyor. Olar diňe gördü düşünüyor. Selamun aleyküm Mega Shop. Aleyküm selam. Nasılsınız? Şükür Serkan da. Yaxşı. Gowmödüňizem, gowumjan salyklaňyz. Şükür. Näme etmeli dostlar, doganlar, näme etmeli? Bir zat edip açykalga tapmaly bu zatlardan. Çıkala tapacak bir nazar pros götüňizi kısmaly işte. Ay ona medik gördük ha, bolmady. Ona medik gördük ha şu wada çenli. Götüň kısıp gördün mü? Ay 30 ýyla gysıp gördük, näme görmediňmi? Ya sen gystyrmana geldingmi? Ya şoň üçin uğratdyrarmy seni? Yok. Onu näme? Mesela olsun davra oynaýdyk man. Sen hazır çıkıp halka aýdyp sende naprimер. Özüň niýene. Edip bilen işin barmy senin? Edip bilen ok diýip oturmalymy onu?
Yok, edip bilsen bir zadı. Bas. Türk ortaya çıkıp, efire çıkıp, her kil özünkidek Leo Prao'da gelen adamları gelip işte sana Slav adamlar sana diyordu, Slav adamlar fikri ne primer Slav bırak da dinleyemiyor. Yok fikir Slav bırak adamlar Muagulu Asya, doğru mu? Onu bilen bile gidecek böyle. Ama bu dalba yok. Adam toplayacak böyle. Sırtına. Yok sen değil mi o? Var mı işin? Etçe işin var mı? Yok. Çık da o. Çık da yüzünü aç da. Değil mi o? Nerede sen? Alo. Yok sen özün bir değil mi o? Doğru mu? Özün bir değil mi o? Alıpsan özün başına adam mı toplayacaksın? Yok sen özün bir değil mi o? Değil mi o mu özüne? Özüne çağıracaksan değil mi o? Özüne al değil mi onları çağıracak bu yani. Doğru mu? Kime diğer ay? Yok sen ya değil mi onlar sana yapışıyor. Dur. Kime diğer ay? Ben sana diyeyim. Mega Ben Shop. sana diyeyim. Dursana karasana kime neyme diyen aydın? Ben sana diyeyim. Ben sana dediğim vakitte sen gittin modum biliyor. nereden biliyorsun sen? Sen men bir modum nereden biliyorsun? Ben senin evde oturan işin bilen aydotma. Evde oturan işin çalıştığın işin bilen sen dirmo da otma. Sen evde oturan işin dirmo. Sen özün bir dirmo, bir hak. Bir hak sen özün dirmo olun. Evde oturan işin ikinci dirmo. Doğru mu? Adamlar çağırıp sana hazır. Kim senin yanına gelsin? Sen özün bir dirmo. Dirmo yanına kim gelsin? Ben geliyorum. Götün bareken doğru mu? Götün bareken doğru mu sen? Tamam. Dur. Dur sen götün bareken doğru mu? Götün bareken he. Erkeksen doğru mu? Sikeme onlardan pasportları koy ya. Ya dur mesela vaprosmu atacak et son geple. Ya mu Türkmenistan rayatı, hakkı, hukuku da bazı. Gir Türkmenistan içine. Türkmenistan içine gir. Ondan sonra gürle. Yok özüne daşta duruyorsun doğru mu? Özün daşta. Bir dirmi o sen. Yok daştan durup dirmi o hareketlerin bilen, özün boşun bilen, özüne atışar et de o. Özün neyle duyuyorsun? Duyun neyle özün hakkı? Yok benim fikrimce sen bir dirmi o. Bir hakkın yok sen. Ben aydıp bulamıyorum. Ben sana aydı otma. Özün bir dirmi o. Haktan durup ya bir kıradan durup sen eli hiç kim yeteniyor. Doğru mu? Sen adamları dur. Nura dinleli garaş ne Adamlar dur. Geroy geldi. Adamlar mazgitsin da например. Çıktı. Sen adamlar nime bilen görebilirsin. Sen o primo вопрос bırakma. Sen özün bir dirmo. Özün geçip sen o polnu dakansa girmişsin. Adamlar nime kellesin? Mega porno shop mudur? Näme shop bile mokten olim birazcık sözün eye çıktığını näme diýäňi birazcık eye çıkıp silo hormat bilen gepleşmäni öwrenil ki ondan soň men seň bilen gepleşek. Sen ağzyňy eýesin bolmasam dostum. Давай gepleşelim. Hayrat etdi. Tamam gepleşelim. Neden gurlayanam bolsaň medeniyetli gepleşmäni öwrenil ki ondan soň biziň insanlyk derecemizde gel. Ondan gepleşecek. Bolmasa da sen öz dirmoňda ýaşa bermen sen udaly dedik goýberjek. Aýtjak bolsaňa pikirini aýt. Başka lacın var mı? Başka lacın var mı? Ya pikirin var. Başka lacın yok sen yok. Başka lacın yok sen yok. Bar edecek zaten şu meni udalit edersen. Ondan sonra kini udalit edersen. Tabi özün bir dirmoň oturup özün bir dirmoň bolup oturan ya kusmam ya zat mısın? Ya ondayım. Mesela yüzüne öyle otma. Sen dirmoň. Ben dinleyecek mi? Ha dinle otma. Dinle otma sen. Sen menin edýän işimiň nämesinde kemçilik görýän? Mysal üçin men halka kömek etjek bolýan. Türkmenistan gelen sen halka kömek etjek bolan ýok dostum. Durma kulak. Sen halka kömek etjek bolsan yok sen halkı alıp например yok kara kimde idealni жизнь var? Amerika'da mı? Ya başkasında mı idealni жизнь var? Yok. Hem bir gavno çıkadı. Hem bir какой-то bir yerden bir gavno çıkadı.
Kaptaldan duradı da naprimer. Yurtun daşında bir yerde özü bir zapasını çüstü. Tok özünü gavunu çüstü eden adamlar bu çıkadan bilesem kıraattan durup biz enamunikdeken adamlar biz kıraattan durup 3 milyonlu biz hakkımız talep etmedik. Hakkını bu yerde talep etme Doğan. Var mı vaporosu? Mesela ödetme hakkını berde sen Rus demokrat yo makara panos efirde panos sen. Yo ganet edupsan prost efirde ganet edupsan. Hiçbir ütkeşik eden işin yok. Prost sen kitek Slavı doğru mu? Yo dur. Mesela ödetme. Kulas. Özün Slav fikir eden adamlar bir muçuk gayret et, ağrın gümünü bir pauza ver, demin al, çayını iç, ödün öl, biraz ketdi ödün öl. Men sana bir daha etcek, sen dinlemeli, uğrunmasan men seninle gepleşip oturacak. Sen bärik gelip ýöne guluğunu yaptın da ağrın açıp hamırda otursun, olun öz guluğuna meşte yok. Ben zam kaydedemem sana o. Sen de götünüzden gelen zaten Tulk'ta götünden gelen zadın var mı senin? Eden işin var mı senin? Kim sen? Ya sen kim? Adamlar Slavlarını toplayıp dedeler. Psikaya oturaslar. Doğru mu? Doğru bunun aydınlar da o. Psikas. Yani vakit kaybediyoruz aynen. Yok belki başka vatandaşlar gepleşet gelýändir. Men bu uğrayan şunyal ballılar. Gelsin vatandaşlar hep psikas. Gel. Sen magazinçi mi dostu? Kim? Sen. Men mi? Kim sen? Men mi ya kim men? Sen mega şok. Sana soruyor mega. Senden sorutma. Sen magazinçi mi dep sorutma? Akıl satıp var. Yok. Men magazinçi emez başka adamım. Dava birbirimize birinci ölçü hormat koyup gepleşemiz, hoş mu? Sağ ol Murat. Sörgüne her kiman başaradı. Hazır. Sözdeki adamların herkes çıkıp bir sökse. Abi zaten söylemek için aynen yok. Adın kim sen? Senin adın kim? Öz adın ait? Kakarays brata. Sen kim? Ait adını. Ben ona yüzüne maçam yok. Yo yüzüne maçam yok. Yüzümde yok maskan var benim yüzümde. Mayakara. 6-5 sene aşağı oturma. Sen nime üçün çıkıp bu gepler aydatıpsan? Nurunun edip bir işini pravilnijak olupsan. Brata, ben yüreğine zam kadet tutam, o edotra işi. Yok, sana esle mayakara. Nimesen, nimşette Nuru. Nimşette. Ben şurada Karaçor'da 167 adam var şu an. Bu adamlar fikir etmedik adamları gelip özün mininesinden izzet ediyorlar. Var mı gepi? Hiç kim özün miniyesi yok. Sana navize edildi mi? Mayakara, sana navize edildi mi miniyeye? Navize edildi çağırdı mı? Sana bir test çağırdı mı? Mayakara, seni bir test çağırdı mı? Gel efira, bırak çıkatan, bırak tok, dostu. Bırak sen çağırdın. Özün geldin geldi. Sen kim çağırdı? Ben özüm geldim. Bana Nurayem çağırdı. Ben seni çağırmadım. Seni mi çiftliğe geldin? Yazdılar şöyle. Yo bırak bilirsin primo vapros bırakma. Sen nime geldin efire? Ben Nur'un yanına geldim efire. Nur'u bilen... Sen nime için bana onda kama prosperopsan? Sen düşüntür. Sen ideyen. Ben düşüntür. Slav adamları mazgisine oturan, özünün elinden götünden gelen işi yok bu adamın. Dur. Hem yerden gelen yitoşta götünden. Daş parmağının ucundan hem gelen düşüyor gidin. Yeteceği işi. Bilesen mi şunu? Ben bunu tek demezsin be. Gelmedi şu adamın götünden. Şunun için öyle otma. Gelen bulsa bu adam güzel. Sen azırak canına gör. Yüreğine bu soğuk soğuktan azırak karaş koşma. Azırak karaş. Kime? Azırak sen yüreğine soğuk soğuk. Azırak karaş koşma. Tamam. Son bir vakti bilen bir yerden açıp olsa görüşemiz. Dostlar malades. Sen bize sen yüzünü hem göremiyor. Sen kimliğini hem bilemiyor. Lazım ama vapros verirsen primor. Bu adam ne primer? El oturan işini priveste dopsan. Ben priveste demiyorum. Ben şunun için primor çıkmışsın. Ben yüzümü açıtmam. Ben yüzümü açık kaydotmam. Sen işte. Ben yüzümü açık kaydotmam. Ben yüzümü açık kaydotmam. Matra yüzün atçanlardan alayında bir yerim. Adam gavnon istiyor. Dava. Gavnon. Mayakara niye bir şey dotma? Ben aşıbatsa dotma. Sen aşıbatsa etme. Sen yaxşı aşıbatsa. Ben aşıbatsa dotma.
Öyle bunu alayın bir yok. Sen yüzün Maykara aşı WhatsApp'da oturan adam var. Aşı WhatsApp'da oturan adam ana bu dalba yok. Ana bu dalba yok. Oturan var ya Türkmensk pasportu tip açan. Şu an fonda oturan. Doğru mu? Bir de çek olma seni ödüm on. He. Direli sosyal. Yüzüm yapıldı mı benim? Yok, yüzün açık. Bana görünen o işte. Görünüyor. Üçse kameran bari gitsin. Öçür kameran git arkan. Bu karşıya men gitti çektim abi yigidim özülen tale döraptıra tuğlan. Kim dörer? Yok sen özün kaçan. Yok sen kaçan döredin. Sen kimsen? Bana mı ayırıp sana kaçan döredin de? O sonra otunda men marvelatın yol tene tanı yaşayıcı sen nereden? Sen döredin mi şu vakti? Mega şok. Yo men marvelatın yol tene etrafında eneden doğuldum diyen 1990 yılda sen şu vakti döredin sen efirde. Doğru mu? Sen benden soruyorsun. Ben sana aydım. Men durar vaktim aytın dinle dostum. Sen mesela adresini verecek. Men marvelatın yol tene etrafında 1990 yılda eneden dünya indim. Sen ayda indi. Sen krasav çıkma, poku sen kaçan döreyen bolsan, kaçan eneden bolsan. Ayda sen ayda Nimen aydı? Sen mesela ayttım adres senin ayda. Adres mi gerek? Mega şok. Yok. Adres mi gerek? Senin atan bilen den olmalı. Sen yalnızlık bilen gelipsin dünya bolya olun sen. Niye doğuldun? Ne için yıllar? Dur. Bilmiyorum. Men yanlışlık bilen dünyaya gelip men. 90 doğru gelipsen, 90 azı edotlaşın doğru mu? Mega şok. Dur mesela sen doğru gelipsen, doğru eneden bolupsan, doğru dünyaya gelipsen, ya doğru mu? Sen doğru mu geldin? Dünyaya doğru mu geldin? Bak tanık eden ağa bu tanık. Adam boldan. Yurdun içinde vardın. Etcek bolsan, da naprimir. Maykara men en yaman gönazadın, mesela aydotma, yüzün aydotma. Yok. Etceksen da naprimir. Maykara özün ki tek slab adamlar, aktarma özün karşına. Bar, güçlü adam sen, doğru mu? Sen güçlü adam. Ya sen slabı mı? Ya sen özün eneden doğulandan sonra özün slabı mı? Ya böyle açık sözün sonunu getirsene. Yok. Sen karşılıklı özüne adam mı sayılan? Özüne doğru mu? Sen sonuç teken sen işin şu buladı. Yok senin taraftarın mı gereksin? Ya sen patpis çıktın gerek. Yok sen patpis çıktın gerek. Ya taraftarın mı gereksin? Alo. Salam, hoş geldin. Alo. Eştili. Salam da. Mega. Ey bratan, Maykara mega deme ya başka zat deme. Bu boş tırtırlama diyorsun. Ne mi? Boş tırtırlama diyorsun o. Ya dur adamın yüzemi yapıp boş tırlama dedi. Dur boş tırlayan tek özçe pikire oturan. Ben boş tırladım. Ben boş tırlayan o mega. Maykara dur tamam boş tırlama. Doğal tırlar mı? Nide doğal tırlarlı. Ya dur. Nime? Zay bal ettin o. Kim aysen kim? Boş tırlayan o. Kim o sen o? Nereden yazacaksın? Sen gavno. Gavno diyen öyle mi? Nereden çıktın sen gavno? Ecen amından çıktım. Ecen amını sen yapmadın. Sen kimsin? Ecen karl mega düşündün mü? Gandon. Kel. Nidelin aslında ecen sıkıp erteyle çıkarmayın. Nideden? Gel. Erkek misin? Durma sen. Koşsana. Erkek misin? TikTok'ta kazat edecek ben sana. Gel. Sen üstüne TikTok'ta kazat edecek. Nideden? Gel Kadıköy'e gel. Merkeze gel. Metrodan in de Maykara mesela telefon numaranı ver otma efirde. 553 numaranı ya. Yes. 553 719. Sen TikTok'ta kazat edecek. Sen huy pilotunu. Давай доказывай. Yandan seyredeceksin seni.
boş tırtırlayan gelen adamlar lakatan olayan ejeng tikeni kim aytdy? Var mı gep bilmem. Ma real var mı gep? İzin aytsana 550. Ya götüren dur. Bu adam bara geldi orta. Megashop sen numarını aç. Makara men kum kapıda oturamam. Gündüz gelsene sen. Makara gel. Kum kapıya gel. Erte gelirsen. Senin ölüğün öldür ama gitme. Ben senin önüne çıkamam. Erkek bulmayın. Sen bana nomenin ben. Erkek buldan nomenin ben. Efirden nomenin ben. Varay vatandaşlar. Yani normal gelen adama var Allah kapatıyor. Makara durma. Erkek bul nomenin ben. Eşek bulmadan nomenin ben. Sen için aklına kendin eşek olma diye ama otur. Vatandaşlar Megashop çıkardım ben. Çıkarmasam bolacak ya. Uy bile gelen adama hemen güyün etmeçiliği ete kime yolu? Ya o bilyen. Gayrat edin vatandaşlar. Yani düşünyen. Dinle otiniz da sizler ama gelen adam boş kurluyor o ejeniz kayınlay. Şu an yeni gelip oturuyor. Numar verecek dedi. Ne o men var ya onu dinlemekten değerli. Bilyen tamam boş oluyor. Oturaz nidet ya da oyununa gelmeyin o sizden. Nidet karış. Men TikTok'a söz veren. Üstüne siymesem yiyeceğiz benim adım yürüyen. Ya o karışsın. Yürütet ya. Karışsın. Ya işte bu hale sokan hükümet utansın abi yani bizim hükümet utansın abi. Nomor neçe diýdi? Hanol nomor neçe diýdi? Eýden aýtma da ala uýdan aýtma. Borlay neyse vatandaş. Neçe diýdi? Ne adyny aýtdy, ne familiýasyny aýtdy, nomor nam ýazyp geçişmedim bile. Tamam. Tamam şimdi çıkacak o. Gel ya nomorun neçe diýip soruyor Megashop kendi. Nomor neçe diýdi? Kimin nomeru? Senki. Dur benkinden sorutma sen. Sen kimsin? Ben yüzüm açılır ok menkide. Nere kolda ben görünýän yüzüm. Görünýän. Öyle sirinkiler maha ornan ok. Gapkara bolupdy. Ya dur, o men giden son bir sürü gap aýtdy. Sizlerin uçumuda diye hükümet ne alaka var diyor. Bak bizim yok, hükümetin işi yok. Vatandaşlar. Yok, hükümetin işi yok. Ben просто kara mesela az bir adam gitti ya bir adam koşuldu. Yok. Ondan beri men geplenmiyorum. Bu adamı tapacak. O adam tapacak, numaranı alacak. Yaz o adama. Numaranı ver. İfsi o başka işim yok o adam bilen bana. Yani görüşecek. Yok. Görüşecek o adam bilen. Barekenim ha vaproslar. Doğru mu? Men can edeceğim o. Yo. Barekenim vaproslar. Yüzmeyiz görüşeceğim de o. Yüzmeyiz görüşeceğim. Salam. Alo. Salam aleyküm. Salam üke. Mega yaxşımısınız zimilak sağlıklarınız yaxşımı? Salam Qoşutxan yaxşımısınız sağlıklarınız yaxşımı? Ülkeler geçiresizler de bize hazır hepimizden bir devletin hazır halkı hazır burada efire çıkıp 270 ülke men aydı bolayın ülke geçiresiz ben gepinizi bölüp ben sizden yaşım ketler söyledi ki aydı bolayın da 276 adam sizleri görürler ülkeme yüzümü gökyüzü oturmayın prosto bir dinlen hayiş bilen gepleşiyor ma uruşmağa çıkam yok siz bilen cencelleşmeye çıkam yok 270'ten köp adam göröten canım ülke canım hazır böyle çıkıp rezil bolmak sizin pikirinizçe yaxşı mı ülke size menin zimlağı mekkeniniz canım ülkem kararına hazır Qoşutxanın edip yürüyen işleri bir dinlen ülke siz şonca geplediniz menem aydın ülke söz verin hayiş sizden söz verin siz Qoşutxanın edöten işlerine çıkıp kritikavat edötüpsiz. Siz yurdumuzda bolup yürüyen zatlardan sizin havarınız var mı? Bizlerin yurdumuzda halkımız kandı aç yürüyen, neçe eneler, dinlen hazır, neçe eneler beçelerini görebilen yoklar, neçe nerastalar enesini görebilen yok, atasını görebilen yok, ata ene söygüsüz ötüren beçelerimiz var bizlerin, canım üke canım. Hazır Qoşutxanın hem toşuna takcı 3 devirde nerastası var. Bunun edip yürüyen işinde siz ne mi yamallık gördünüz? Ben bir tek kulasın, yurtun daşından durup, bana primer, Aydan'ın, bu adamın hiçbir zadı yok. Bakın inanın boş adam bu. Şu an efirine gelip sizler girupslar, bana primer, sizlerin kellelerinize, bana primer,
bir zatsız zat koşu tuttular. Üke indi ben size aydı mı? Dokuma karan şu adam например İnanılmaz mı? Sana gireceği adamda İnanılmaz mı? Durun. Bizler giremiz. Ben gireceğim. Az Goşutxan razрешение verin az gepleşelim bize geçidirəsiz Goşutxan az gepleşelim. Bu adam boşuna adamlar vurmagat ededi. Mega üke karan. Indi bir minut siz məni dinlən karan. Siz danı moment yurdun içinde bolup yürüyen zatlardan xabarınız var. Doştu halk hareketlendi. Siz 20 karan. Hazır aprel ayında, önkü yılın aprel ayında 1000'e yakın bizlerin vatandaşlarımız yoğaldı. Onu biləsiz siz. Bizlerin zimlaklarımız Lebap vilayatından. Neçənlər hastalar yoğaldı. Neçənlər hastaları şemallar götəre gitti. Yaman köpnər hastalar yoğaldı. Bu hazır bizlerin bir dinlen hayışsiz çıkıp ayttınız, uruştunuz, sögdünüz. Toka bir zada ayçak bol otupmanda bizler hemmemizem halk çıkıp halk hukukuna talap edip başlayanda bir nime yamanlık var üke? Aydın siz. İnsandan tribut edecekse, Türkçe'den tribut edecekse. Sizin предложениеңizde aydın üke, siz что предлагаете? Yurdun içinde siz ağzınızı açıbiləsiz mi? Yurdun içinde. Yok, canım yapam, yurdun içinde tribut etmek. Yok siz edebiləsiz mi üke? Bana bir zat aydın. Üke ben talep ettim yurdun içinde. Üke canım üke canım. Ben talep ettim. Ben yurdun içinde talep ettim. Örde gepletmeye koymadılar. Üke örde ağzınızı açtırmaya koymadılar. Canım ükem düşünün. Apa karan bördeyen size hiç kim kulasan yok. Bular öz-özün maskara tuttu. Halk oyanıp başladı. Üke samı glavni halk oyanıp başladı. Apa hiç kim davno uyandı halk. Davno uyandı. Prost yok halka yol yok. Bu adamlar siz doğru yolu görkezin. Üke. Bu adamlar patpis sayla tuttular. Özünü öne sür tuttular. Bu adamlar dönmeyeceği apa. Size bu adamlara girip inanıp bu adamların isine düşsün. Ben Allah'ıma inanamam. Ben bir telere inanmam. Ben Allah'ıma inanamam. Ben özüme inanamam. Bana bir te inanmak gerek miydi? Allah'ım bana akıl veren üke. Allah'ım bana akıl veren. Ben ne için ben bir telere inanmalım? Ben özüme inanayım. Ben Allah'a inanayım. O efirden bir şey etmiyoruz apa. Allah'a inanıp. Siz ne bir şey dötüpsiz? Üke siz ne bir şey dötüpsiz şu efirde? Ben niye işte tutmam bu dakanlara? Niye işte tutmam? Ben bunlara ait tutmam. Siz niye bir şey ötüpsiz? Ben beyen ötüpmen. Halk oyanıp başlayana ben beyen ötüpmen. Halk düşünüp başladı. Halk hukuk talap edip olacağına halk düşünüp başladı. Sizin fikrinizce halk hiç hem düşünmedi. Ede oturan zatlar bilen hiçbir zat halk hiçbir doğru edipti de yüreğipti. Yani bunlar gözünü aç tuttuğunda halkın doğru mu? Bu adamlar durun. Bu adamlar gözünü açıktı. Durun, bu adamlar gözünü açtı adamların. Yo bu adamlar dirmonla bu adamlar yurda girmiyor. Üke canım. Məni hiç kimem ulanı bilmedi. Üke bana karan. Canım üke siz özünüz için hesap verin. Ben özüm için hesap veremem. Ben nime için girdim? Meru desem gelden men tapacakmış. Ben kum kapıda oturamam. Ben numarımı yazınlar o. Hadi köyde Üke böyle giroyluk etmek gerek mi? Canım üke canım. Bizlerin vatanımız bir, bizlerin yurdumuz bir üke. Şularım halk dep çabalı oturan. Ya durun yine bu gavnolar. Yine bu. Aytma yaman gap aytma. Sizin hakkınız yok. Sizin üke size asgari bilet etmeye hakkınız yok. Yurda girmek götünden gelmedi. Adamlar yurda girecek adamları manipüler tuttu. Ben size düşüntürü bildim mi? Siz karanlık siz hazır sögüp ötüpsiz, siz sögüp благодаря şu aktivistlara, pasportlara 2 yıl zat nemedi başladı, uzatılıp başladı. Ben size ayda oturtmam, şu adama kulağı asman da oturtmam. Ben size oturtmam. Şu adama kulağı asman. Canım, siz emine aktivne ekeniniz. Bu adam aktivistmiş. Gelin siz yol görkezin. Siz yol görkezin. Siz gelin, siz halka siz kömeği edin. Yolunuzu makaran bir adam görkezmeli mesela. Yolunuz vardır ha. Yok, bir adam gelin siz. Gelin halka koşulun. Halka koşulun. Canım yapam makaran halka koşulmak gerek. Çıktım. Üke canım üke. Ben çıktım uruşmanlar. Hayır ben çıktım. Canım yapam durun ben size bir zat düşüntür bilmedim. Bu adamları yok yine bu adamları durun.
özlerinizce pikir edopsar, sizler için yaxşılık edip. Yok, bunlar patpisçikarlı otuptu. Patpisçikarlı näme etmeli men? Megashop patpisçin bollu diýerler, men näme etmeli olsaň? Patpisçikler näme etmeli men? Köpörlü diýerler 60 000. Bak ama sen bir de yüzün at kritik gepleşotma. Nime da bir WhatsApp edopsun sen? Aç. Var mı? Nime da bir WhatsApp edeniz adın? Kazanan zadın nemesin? Seret, Megashop, sen men bilen bile bir ýastykda ýatyp durýarmy da men içimdäki ýüregimi, niýetimi biler ýaly. Sen şu wagt meni birinji sapar görüp oturdyň, menem seni birinji sapar görüp oturdum. Sen näme men bilen bile ýatyp durdyňmy da men niýetimi bilýän, barjagmy bilýän, barmajagmy bilýän, nirden bilýän sen o wagtda? Ýok. Makara men sana soramadım da napym? Sen bilen bir ýastykda ýatdym. Onu nirden bilýän sen meniň barmajagmy nirden bilýän? Sen revolutsa ya dur, LDP, например, LGBT, sen revolutsa niye doğru mu? Bir yastıkta yatıp durma istesen doğru mu? Adamlar bile. Erkekler gören vaktin bir yastıkta istesen doğru mu? Bir yatıp durma. Başka ne mi deyin sana? Bir yastıkta yatıp durma istesen. Eşten mi Mega? Burum eşten mi? Ya işte. Eşten olsun et. Onyalı götün ma olsa eçeňi fikip götün gorkasyna bamy? Boş gurulmady eçeňi fikinin trakkasy. Bolýa gaýrat vatandaş teýme. Eşten nega menem leba plidon yerim. Ben aşağıda yaşayan. Onyalı giroy. Götün garda oňa çyk götün bar bolsa, bar götün. Megashop böyle şu wagt bara düşman edip görkezip oturýarsyň. Eşten birinjiden Kadıköy diýdim. Soň kum kampy diýen. Ertir. Bu ýere baram. Sen nerede? Hyllyk. Eştem. Ben bir zaman dostum garaş Sabri. Hyllyk men Kadıköýde. Men bilen görüşdüni. Kadıköýde. Dawa Kadıköýde. Nomer goplu. Nomer ýazardyr. Sen özüň nerelisen? Adyň aýtma, ne çarryň neresinden? Geçeceğim dursana, nomeryň okla hyllyk sen. Ýok, vatandaşlar bolýar bolýar. Nur bir jamda otur. Mekere, dur. Hey bok, nomeryň okla. Yani böyle koşmalar vatandaşlar. Olum bir akla Yok. Dur. Boş ver. Dur. Hayda seni issa gurulma men seninle görüş Dur, ben sen tanımam. Sen kimsin? Nomeryň at ertir görýän men kimdigimi nomeryň at sen. Goýun sonra bolýar. Ertir görýän men kimdigimi nomeryň at. Aydın 553 İyidir. 553 719 88 97. Nerede görüşeceğiz? Ertir özün taparım seni. Bolýar goýun. Ýöne Hala tapacaksın. Ha? Indi senem numerini aýt. Dur. Senem numerini. Ben özüm tapýan seni ha. Bile. Bolýar goý. Bolýa ikijimi dinle. Mega sen adyň näme adyň? Bäme ödadyň. Senin boku näme gurra oturup porsa? Ne işin var? Ha? Ne işin var? Ты просто сам себе позоришь, знаешь это вот? Братан, я не позорю, они позорят нас. Пусть тебе смотри, будет не, смотри, я тебе хочу объяснить. Если, да, например, манипулируют с тобою и входит эфир, например, они edip bilen işleri yok o. Makara brato. Men özüm çat edip bileme. Mesela bilen любой yerde görüşüp bileme. Men lişne özüme konflik aktarmadım. Ondan önkü gelen adam var ya. Ondan önkü gelen adam. Plus beymanı gepleri zat etti. Plus manizaşlığına icad etti. Türk senem geldin. Da naprimir. Men çekinemiyorum. Men görüşemem. Men tutsan mega. Ma burum tkaz. Sen görüşmensen men sen xoda sikişmet musem sikişemen. Suda sikişmensem sikişemen sen. Eşitin. Prosto sen özüňi pazord etme düşündün. Ruskeken ya. Bazarı yok. Men sikişmek istemem. Düşündün mü? O zaman da özüňi pazord etme düşündün.
Makara. Ben pozort ettim mi? Nime bilen pozort ettim? Ben bunu zat ettim. Mesela bir zat dedim mi? Mesela bir zat dedim, doğru mu? Yok. Sen ne alıyorsa hoda sikişmek istemez ya onunla. Boliyale koysa esirine ben vurdunuz biraz. Borla getir çıkartayım. Makara. Ben istemem o erkeklerle sikişimi. İnan da bana bratan. Mega. Men seni şu an alkaşlığını ver yani oturun iskini ver yani. Bratan dur. Şimdi azon var bilesen mesela numaramı açtım. Только ana bu bala bolu bara. Ana bala bolu. Tamam. Alıyorum. Bala. Men hiç kim temin alam yok. Prosto. Oku bratan mani zat bu yapıyor sana. Prosto sen men onun için emez. Men prosto yapıyorsun. Men sana ayda oturtma. Sen öz götünü özün açopsan. Sen öz Türkmenlerimizin götünü sen açopsan. Dur. Men götümü açtım. Tok sen bana aydan gepini. Men mi götümü açtım? Sen aydan gepini açopsan. Ne özüm götümü açanı mı oldum? Türkmenli de veya Türkmenli isimli nereden sikişmer bolsam. Ay Boliyale yaman neme vurdunuz da doğru maydayan men Boliyale neme. Bratan makara. Agitatsan. Ediplenişin var bolsa yana bu yukarıdaki ayda tutma. Ediplenişin var bolsa pros adamları, nivinli adamları ulanmanları o. Patpiska bilen, zat bilen. Patpiska bilen o sizi alın patpiska bilen men yok. Var işleriniz var. Var. Seyfilara koşursan. Bize bilen o sırtımalara çato tuttu. Yo bratan çato tuttu obstrem. O sırtımalara çato tuttu adamları. Sen bilen naprini zaten sen bana ters geldin. Azman bilen tam çatışmalı adam oldun bratan. Kim için? Dinlemeni. Mega. Bu adam var ya, onu ise saklamıyordu. Adamlar var ya tersine yürüdü bratan. İnan da bana. Ben sana da kazat edeyim. Mega şok. Dur ben bu yukarıdaki adamla görüşmeyecek. Sen bilen görüşecek. Nerede sen? Numaranı versene. Ya bratan, da şu bilen görüşelim de. Dur, şu bilen görüşelim de. Erkim beni öğretiyor. Her huy pilotlar çıkardı, manipülüyor da. Dava şuları yapal da bratan. Bol mu? Yapal da şuları. İçine skin. Ben sam kadet şu adamlar. Ben bilemem. Makara bratan. Türkmenistan'da yok. Adalatlık yok. Hiç zat yok. Hiçbir zat yok. Ben tarafını alıp ya doğru demem. Ben tarayamamaz uzadım. Bu adamlar var ya. Adamların nişastesinden işli tuttu bilesem. Ben yüzünü ödüm. Sen nime edebildin? Мега мен dinle. Просто, если хочешь с ним разговаривать, просто позвони ему или пиши ему. А не надо просто... Номер дай, братан, номер дай. Я позвоню тебе. Какой номер у тебя? 0552 Türkmen utanmıyor da özsün bize olur oturuyorsunuz. Ne şova. Yok bratan, gülme. Niyetimiz emez. Burası Mutlaka adamlar var ha. Yani öz. Ya zaten sen numaranı aldın. Ben her can edecek. Ne ki fotoğrafta tengulerim canlaşıp geçpeşes böyle. Sen arkayın ol. Ya dur sen numaranı etmeyen yağdan ne mesela can edeyim. Öyle tamam. Sen can etmesen ben sana can edeyim. Ait numaranı. Hadi bay. 552 Mega Show. Neyme yervet adettim sana. Neyme yaman. Dur brother 552 son. Sana neyme yaman ettim sen şu an açsana. Yok 552 son. Baymur hoş geldin Baymur. Sen Ankara. Ben sana yamanlı ettin bana lişinden yok. Sen prost özünden beter Slav adamlar toplap bilinmeyen çıkasın. Merhaba bir dakika. Bir dakika. Alo. Hiç kim. Mega bir dakika. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kanki ben sen diline düşünüyorum ha. Haysi dille vurulayanım olsan konu ne? Çarjov bratan çarjov. Ha, yok hormat koyuyorum seyle yani siz ne? Yani dilinize düşünüyorum. Ne diyeniz ne? Konu ne? Bratan konu mesela aydayın mı? Aha. Yok bu adam topla. Ben например adam toplap patpisçinin uğrunda yüreğe bir adamları bir bol araba olmaz zat için napırgad etti. Düşündün mü? Benim de ona diyen
Var mı edip bilen işi? Deyiz, toku TikTok'ta derler o. Başka bir yere var. Bir dakika. Türkmenistan var. Burmun. O burada. Burmun. Şular şunu yalda deyeceğiz ha. Şimdi ben diyecek koyalım. Batum, Slav adamlar var. Psik Slav adamlar var. Olara bilen patpis etti. Onların hareketini etti. Ama düşman böyle. Türkmenistan'a düşman böyle. Bulan ters. Ben onu diyecektim. Var mı? Sen deme mi? Bulan şunu hareket et ya. Sen deme mi? Sucuyamın sen ya. Bulan öz hakkı yok mu? İslam'dan etmene. Ağzı mı iyi? Yok. Hakkı diyorsan doğru mu? Hakkı var. Yok, sen kakom smisli koşulyan. Ben şunu düşünemem. Ben zamkar ettim onu ediyordun. Zamkar ettim. Düzürle geldi. Zamkar ettim derken? Ne işlettim onu ediyordun? Ya bırak. Tamam kardeşim anladım sen şimdi. Ya içili mi ne mi? İçili mi çekip mi ne mi? İçili valla. Yok bazar yok. İçili mi? Toku zamkar et ne? Zamkar et. Yürüyen zamkar. Ayşe sen doğumda zamkar. Neyse. Dur. Hadi şadet bilen ana doğru mu? Ben diyecek kulenadım. Gerek yok. Uzatmana gerek yok. Ne mi? Konuyu uzatmana gerek yok. Yani her kim özgür ya. Her kim azat İslam'dan deyip bilen. Düşünüyor musun? Yöneten Akkadet külçadetti geldim diyen de. Hakkı var. Sen azat özün isteniz adın edesin. Bu adam var ya Messi'ne gitmedi. Bu adam özüne garantisini aldı. Nereden bilen gitmedi? Nereden bilen? Kliber yaptık. Yapma. Ne diyor? Ya bu yenem şu diyor. Bir yastıkta yatırdım mı? Nereden bilen? Benim ayağım. Nereden bilen? Yok. Ben öyle fikir ettim. Sen özün daşına adam toplayan o yüzden diyen sana. Bir dakika. Ters uzak ol. Mega. Sen ne kadar ilgilenir ya bu adamla yani hareketi? Ne kadar ilgilenirler? Hiçbiri ilgilendirmiyor. O zaman konu ne kardeşim ya? İlgilendiren zadı menide. Tamam. O zaman konu ne? Konu. Şu adamlara jalkı bilesin. Bunu kulağı asyan, bunu dinleyen adamlara jalkı. Onun için sen onları korumak için gel yani. Yok korumak için değil. O zaman konu ne? Konu. Bu adam yok dur. Bu adam da özüne bu apşesini toplaya doğru mu? Her kim özüne açacak bilir ya doğru mu? 18 yaştan ulu berdakiler doğru mu? Ya. Her kim özüne açacak bilir doğru. Tolka o zaman konu ne? 18 yaşlı ile 30 yaşlı hazır ki mumalaram geliyor tuttu da bize yanımıza efire çıktı. Tolka bunu yerde oturan işi doğru hep bana nıjet ediyor. İnanırsan? Nayjadeden görmedim. Ben yanı yerdim bari. Görmedim. Sen onu nemet mi? Yok. Başka yöne çekti. Yüzünü açmadan monetron işi doğru. Sen aksarı bu kapıda neymiş ediyorsun? Mega shop. Neymiş işlemene geldin mi? Neymiş Türkmenistan işlemerkenin de ara gulya lurtva zatva. O deyince yapıyor ki. Deyince alyan mı ya? 5 yıllık gasinsa da dengeli. Sen bu magat edeceksin. Yok. Neymiş mi? Türkiye'de neyim için geldin? Ya çağıra insanı gel göremiz. Nimşe demen kandı günün göremen. Başka işim yoksa aynı. Bari işim kaçta sen gidiyorsun. Doğru cevap ver. İnteresinse gel bratan. Gel gör gezin sen. Doğru cevap ver. Gel de oturun. Çağır oturun o. Gel diyen. Gel gör gezeyin diyen. Gören vatandaş. Mega. Kanki derdin ne onu anlatsana. Derdin ne? Derdin ne? Yok derdim yok bratan. Dur. Yok. Bu adam maskara falan derdim yok. Derdim yok. Gibi geliyorsun bana. Yok da bratan. Yok derdim yok. Derdim niye mi? Mesela yine merkeze düşündürüyorum. Потому что şu 4. adam geliyor tuttu. O adam просто bilesem slabı napını fikir etmedi. Para on kadem oturdu. Dur sana cevap verecek. Yok. Slabı adam geldi. Men cevap vereceğim del bana tak cevap hakkam veren oklar şulun emmedi. Yani son men manipuliyoru dediyen olsam şular şu var. Gelin de cevap verin diyen ben. Her kim tenyalar görse uşu zınatlan ya bilen tenyalar görse. Teyapteken hakikaten
Yok yok. Burata makara. Men sen bir zat deyin. Men sen tarağını tutam yok. Tok men seni yer oturan işine zam kadet otma. Men sen tarağını tutup ya sana ters bir zat deyin. Tok sen yer oturan işine dur. zam Seni kadet. kestim. Zam kadet diyen oradan başla. Bir dakika. Zam kaydetken ne demek ya? Makara. Düşünmüşsene bir adamın evde oturan işine. Bir adamın evde oturan işine düşünmüşsene. Ya tamam ben seni anladım ya. Ne demek bu zam kaydediyen ne demek yani? Zam kaydet mesela bu evde oturan adamın işi ne yapayım ben düşünmeyen vakti bu adam evde oturan zaten benim için ters gelen vakti ben bir çiz zam kaydetti. Bu adam biraz yanlış etti. Nämet bildik var arkada şokrat diýsem bu sana gowalyam şona diýip berajak arkada şokrat yok variant tiyatrosyny gulluk yok nemedi kara plus sad oturan işin biz полезно men oturan işim näme men oturan işim aydın sen подписчик topluyorsan TikTok'ta özüne sağ adamlar dur özün tek sağ adamlar daşına topluyorsun bu adamlar var dur bu adamlar var yurda girmek ister ama sen girmek isteyen mi yurda vay ne zaman gideceksin emme adın öňünde aragat gör ýerine del sen ýal menem İstanbul ya dur ne zaman Türkmenistan'a dönmek istiyorsun senin meni akıtma üçin ýeberliňmi? Näme sen munuň ýerdiň meni uğratjak bolsaň meni akıtjak. Bu adam Rumagatil ha 12'de kendimi de. Bu adam gitmedi o. Bu adam Rumagatil. En 12'de patpisçik topul. Men Bu adam ne aýtdın? Rumagat mı? Geçtin de o sen yurdundan geçtin. Dönmeyeceksen. O tolk tak bisполезен tema. Bisполезен tema. Ay canım menin barmajağımı nereden bilýän sen? Vay barmajağım men pasportum 2023 öçenli. Gitjek diýende kepler ol uçup gideýinmiş o. Ýollar ýapyk nemeler ýapyk o. Bu şol uçup gideýinmi? Näde gitmeli? Yok. Klas. Sen gitjeksin, doğru? Ha. Gitjek misin? Men gitjek. Men özüm gitjek wagtym özüm aýdaryn ýöneteň meni şu wagt akıtjak bolmaň manyty näme? Näme ýani näme sana mesela sen gitmeyecek adam top yanına daşın adam toplamadı sen tak gitmeyecek adamsın. Türkiye yanına daşına toplayıpsan bir sürü adamı onlar da gitmesin. Gördüňiz hem vatandaşlar biz taşımyza adam toplaýanymyzy aýdýalar we toplan ýani keni görüşüňiz ýaly biziň düşmanlarımızdan şoňçu köpelip başladı. Görýäňizmi? Bu razgovor etmesene. Bu razgovor etmesene. Adam toplu oturanın boşuna mı sen? Gelip sen knopkaň nerden basyldy? Sen şonu aýtsana. Sen knopkaň nerede? Sen götüň ucunda. Bar onu aşyň oýnak gel. Uçtuň onda sen bugun. Son uçtu vatandaşlar. Yöne gıynansa yani reyting kaldırdı da gitti yani. Nur abi. Aha. Ya konu ne? Mesele ne mi? Ne bileyim abi geldi işte yani. Bana para giden rahat değildi o gelip söv. Yo doğrusu men yangy ýerdim da. Yangy ýerdim. Öldürlerine gürleşe men düşünülmedim da. Mesele ne? Men şonu çöktüm ben. Şoňa bara hiç kim düşünmedi. Şoňa perwotçuk gerek kaptany ýürüýdi onuň birem düşünmedik. Şoň üçin bağışlarsyňyz da vatandaşlar. Men İstanbul Almenlikler ýaňy bolýan gaýra adam bar bolýar. Näme barada gurrunlukda? Gurrun näme? Gurruňy zam menem şoňa düşünmedim. Zam kadedipdir keldi. Ýatgulçy ne beripdir gelipdir onuň ustady Ýatgulçy näme berdi? Ýatgulçy näme berdi? Onu düşünmem de düşünýär Ýatgulçy ne beripdir da näme Ýatgulçy ne berdi? Menem düşünmedim şoňa. Men adam çöpleýänmişin, men gitjek gelmişin, men ýöne daşyma adam çöplep patpiçik çöplep deňde suwa düşmäne gitýänmişin. Allah. Yani
Türkmenistan'a gittin gitmedin onu bildirýän zady banka nomer bam sende bize astana yorumdan yap. Ben Yok. onunla gurlaşayım. Yaňy nemetdol. Türkmen ke listat ke iskat koruş. Eger öýtse Türkmen ke listatym ka. Ey vatandaşlar. Görýän bolyn ara. Neyse tamam. Yürütüp bir noktasına basýam. Nämen bulan wara yürütüp daşymyza çöýýärler ey vatandaşlar. Men aýdaýyn size. Daşymyza yürü. Diýmek biz dogry ýolda barýas biz daşlayan bolsalar. Men aýdaýyn nomer öçük diýe vatandaşlar. Ha nomerini alanlar barjaň edipdir öçük berýär diýe. Diýmek. Ýalňyş nomer berdi. Gelin daşar siyasat kuruluşalyň boş bersen o näme diýeni bilen ha. Men düşünmedim o. Ben çıktım oğlanlar. Bor. Yani Taliban meselesi var şu atine güçlenip paraya. Ya problemler var da. Täze gelenler aljak bolýan vatandaşlar ilki bilen birinji ýedek gelýänler ýa-da Ata Murat size malaýyn gelin. Alal menem neme da Nurkan. Bir muntawar utatlar ki 13 adamyn biraz gazal deýin vatandaşlar bir ýa-da Tamam. Tamam. Aha, ýaşy. Oy bir user we alay diýip bir 20 muntawar garaşdyryp. Mert İstanbul. Al o zaman. Tamam ki. Ha, o da zaten ayrılıptır. User alayın. Mega Shop Doğru nasıl iyi mi? Yine gel. İyi sağ ol. Doğru nasıl iyi mi sen? Canın sağ ol sağ ol yaşlı mı? Sen şu Mega Shop alsan ya ben şu biraz gepim var aydın deme şu beçeye. Benim çarjolu. Alsan şu ben biraz gepim var. Sen o liskan ruhsat verecek mi bir mundonla? Böyle ya. Al şunu ben biraz gepim var. Ben oğlumdan kişinin beçe bütün Türkmenistan'ın özünü görkezdi ya o. Yine bir tez yazan şattı desen kakar gelir. Millet ayırmasın çarjıda bir pidaraz olsa ben hem pidaraz bol mu diye. Yani biraz onu şey yapmayın. Indi yani, ne? Ana öyle ki pelvanım var da na bana bir sürü gepleşiyorsa da dur. Mega. Hayır dinleysen burada. Mega. Canım oğlum sen neç yaşında ben şu yaşın ait. Yok ben skrat et. 35. Oğlum ben 55 yaşımda. Ben 55 yaşımda. Düşündün mü? Aha. Düşündüm. Ben sen burada deyin. Mega atan muallim mı aksakal mı? Nime sen atan var profesör atayın? Yok raysa var mı Murat? Yok ben sana aydattım ben oğlum senden kette dotu. Ben yok baksama bizatlar dedin. Sonunda продолжить etsen bol mu? Sen bana kara. Menin buam, meni bakan buam, atam menin hekimlikte şitti komandirovkayda buam baktı. Buam hem şedattı. Bir tane yanında semişke çakma, bir tane yanında pive içmedip. Sen de vasıftaneye kim berdi oturma? Şunu soracak oturma senden. Murat, vasıftaneye ben kişidim. Sen çarjı neresinden sen özün? Çarjı neresinden sen özün? Şuna ait. Vatkadan. Vatkan neresinden? Vatkan neresinden? Murat 19. şkolun prem çıkasan no pilur, no 2. Köçebilen abisi. Bana kara ülke, canım ülkem. Sen hazır çık. Hiç kime girme. Erte Atıç'a Nur'u ben koş ikimiz bile tamam mı? Nur'u ben giremem erte. Yarın gefleşer. Bana kara canım oğlum. Bana kara sen biraz bana kara biraz kara. Bana kara patpişçikler var ha. Nur'u sen değil mi patpişçikler hepsini çağır otsam mı? Yok. Özler gel oturun. Benim özüm geldim ne yapayım? Sen ne için geldin Türkiye'ye? Türkmenistan düzü gelmezdi için geldin. Doğru mu? Mene senki tek beçelerim var, senki tek oğlum var, ne verem var, meşruları görem yok. 6 yıldan beri. 6 yıldan beri görem yok meşruları. O adam Slav Bana kara, sen sildim. Haraşo, sen Slav emez, bu Slav'ı, tamam, bu Slav'la çek oturan. Ben Slav'ı deştat edin mi özümü? Gel oturamızda, gel mesela var Atıçay'da Lüboy, Bodrum içinde Lüboy restoran yapaman, oturamızda gefleşemiz, bola mı? Murat, bazar yok. Canım ekem. Ona kara. Canım oğlum. Dur. Siz oradan girupsan Aydops Mahana işe. Ben ortadan giren yok.
Men näje dedim Ben yok. girip bana aydıp size. Men sana nime dedim ayt? Nime dedim ayt? Nime dedim ayt? Mami sokacak men ondan bir sürü gap ayttın Murat. Men Nime dedim ayt? Nime dedim? Nime dedim ayt? Men şimdi adam men bir tane enesini hiçem yoklanman. Hiçem men yoklan adamı uvacat dedim ben. Ben sen depremli düşünme. Uzatları işitmeyin deyin. Uzatları. Dur. Men geplen sen benden kiçik. Sen benden kiçik canım oğlum. Dur 5 minut. Canım oğlum. Sen vesifirde gepledin ben. Nuriye kaçan ne berk? Nuri men indi girinme hiçem sen bir şey diyecek. Kaçan ne veriyor tutma charge odan ben şu beçe bre geplecek. Ben deme koşmuysa. Bana kara nime? Mega. Dava öz adın ayt. Men adım Temirlan. Men adım Rahim bana kara canım oğlum. Mesela bir akıllı gep aydın. Sen ben oğlum bile mesela Atüçay oğlum bile beraber adam. Sen ben ne verem ben göremiyorum 6 yıldan beri. Nutoka ben bana kara. Sizin oğlunuz ben ne adam olsam geçiresmeni. Mesela açıklaydın. Mesela bir ataydın. Etme bu işi. Efirde ananı sikin, göttüne sikin, ondan kadar yaxşemez olar. Özün pazartı dostum. Çarşı. Kara dur. Durun ben ne canım. Mesela şu için efire gir oturma. Sen şu gep aydan için gir oturma. Durun. Ben tazadan efiri. Var mı zapisi? Makara. Men. Eke durun mesela bir zat deyin. Tok men şuna efirde ayttın mı? Ayttın sen. Ben şunun için girdim. Ben şunun için girdim. Para şu. Nuri ayttım yok mu? Dur oğlum. Mega. Rahim Makara kulağız. Kara. Sen az şurada para. Ves çarjoskile pazort ettin. Yani iberde bitesi yazan şattı dese kaharı gele dedi. Ucu bizer bara şat. Sana yakmayayım mı? Görmesen. Sana yakmayayım. Girmesen. Zaçem gibi. Mesela oğlum Makara. Özümüzünki gelip. Makara. Oğlum. Majiyet etse. Makara. Ben. Öz arasında özünü. Makara. Ay kulağız. Rahim. Я себя не считаю слабым. Düşündün? Я не считаю себя слабым. Ben hiç slabı adam olmaz. Ben любой yerde, sen başkasına maçı çektin. Bana etmedin sen efirde ettin, başkaları ettin. Ana ona maçı çedendir. Yok, sen bu beçen tanıysan mı? Şu beçen tanıysan mı? Bu adamı press edemiyor. Hiç edutran iş. Yok, sen girme onda. Girme. Makara sen girme. TikTok'a girme. Gör başkaları gör. Mesela Instagram'dan yazacaktım. Sonra Nuri koştu bana. Yok canım. Makara canım oğlum. Sen Makara. Kulak as. Hoş eke men sen hazır Makara. Hiç 55 yaşınızda adam bulsanız Makara canım eke. Makara kulak as da 5 minut kulak as. Sen hazır efirden çık. Эрта мен гирamiz, эрта на 3 голову. Я не пьющий человек, понимаешь? Ben sürücüdün. Azı barası Nurus kukulni tiyatr ettiniz bunu. Kukulni tiyatr oldu azı. Yalan mı hay? Ayt. Bir de kalksa sen Atırcılkan başlığı oldun, uyam içkili oldu, geldi. Olmadı uzat Nuri. Olmadı uzat. Sen bara şuna kan çıktın mı, içkili çıktı mı sen kaybet. Çıkar gidin şu adamı. Lüvü başka girsin. Makara bu adamla iş etmesin. Ben şuna yok. Sen bunu Edota işini bilesen mi? Haraşo, sen bunu Edota işini bilesen. Sen bunu ben bu adamla kulak as mı? Makaran. Bu adamlar yurdun içinde yemez. Yurdun dışında. Özlerce nineleri varmış. Kulak as. De senin ninen kime gereği o? Sen kimsin? Rahim, sen bu bilen gepleş, ben bilen gepleş otsa. Sen bu bilen ne işin var? Yok, bunun bilen ne işin var? Ben gepleş otmam. Ben uvajenler size yeti. Ben size zaten. Bu adamlar Rahim. Mihman, user aram savul yani bir mutlaka alayın o zaman benim ara megalam çıkaracak çünkü şey yaptıysan bunun aydan tesiri yok. Bu olanı şey yaptıysan içkili. Öden bilen ok. Ertesi bunun ne medeni öden bilmeyen Makara bratan, sen tutma işin özün kavarın var ya doğru mu? Men sen bilen gepleş oturacak. Sen bilen vatandaşlar buluşsun. Tamam, men içkili. Sen içkili değil doğru mu?
Aldım. Alo. Salam. Hoş geldin abi. Salam aleyküm bolma. Amat. Mega bratan sağlıklı işleyakşın. Bratan yenim çocuğuz geldi. Bile boğulama. Dur. Alo. O bratan. Bratan normalde mi? Ne problem var? Sohbet otursan. Amanlık mı? Şükür bratan. Yo geldin bir yere doğru. Gel bir adam bilen bir yerde razbork etip zat edip otursan. Yok bratan razbork. Dur. Indi ben sana burada düşüntüreyim. Hadi sen geldin bir yere. Bu adamı kıçkırıp otursan. Hem yerde de hem yurttadan ba. Türkmenistan'da da misal için televizorda aytılmayın durgan geplerini, televizorda aytılmayın durgan geplerini şu adam aytıp oturdu şurada. Düşündün mü? Türkmenistan'da bolup oturan bu adam amaytmasın. Türkmenistan'da bolup oturan yanlışlarını düşünmedim. Bratan yanlış yok. Bu adam da yanlış var. Mesela normal ne bolalı? Normal silahçık bilen gelip silahçık bilen yapacağım. Sen hazır değil mi bratan? Yok, Türkiye'de yürgen sende. Seni sevmeyen ama zaten akuratını yiyip içip keybet maşin haydap yürgendi. Karındaşlı oğulların atesin mamaşken doğru mu? Lekin Türkiye gep bilmi yürgenlerini sanı köp. Düşündün mü? Şulan az ne gün görüp oturdu diye boyulsan özünce. Şulan ne gün görüp oturdu. Yaşap oturdu şulan. Mesela düşündüğüm bu şimdi benim Özbek mi? Только bu adam çağır oturan zaten smysl var mı? Men neme çağırdım ey dostum? Neme çağırdım ben? Hani dur. Bir minut karaş dur. Indi boyunu alamıyorum. Ben neme çağırdım? Bir minut karaştırma. 5 minut karaşın ha. Mega brato. Berde hazır var ya 200 adam görüp oturuyor da biliyor musun? 200 adam görüp oturuyor. 200 adam içinde çağır oturan zaten atı çelemedik bile yok. Ben neme çağırdım? Bu adam erkek oldu. Neme çağırıpsın? Boynunu al da erkek buldun. Neme çağırıpsın sen? Ağzı birliğe çağıryan. Birek kömük etmeye çağıryan. Ağzı birlik mi sende mi ağzı birlik? Yok ağzı birlik yok sende. Yok. Brato. Şu adamda ağzı birlik kim taptı? Şu adamda kim ağzı birlik taptı? Evet, görmedim şu adamda ağzı birliğe çağıran mısın? Benim çıkartın ağzı bir bol oldu hayatım. Bu adamda kim ağzı birlik taptı? Yok bu adamda ağzı birlik. Bu adam dargatacak boyları. Yok erkek bol. Dargatmanın izindesin doğru mu? Yurdu dargatacak boylan doğru mu? Yurdu dargatmanın izindesin. Sen kim sponsorun? Kim sponsorun sen kim? Yurt neme? Yurt. Ben sana aytmam. Türkmen yurdu, Türkmen ili dargatyansın. Sen razım niye berýän? Başga da, teret yurt başga da, hökümet başga datdyr. Hawa men şu hökümeti dargatmaň aladasyna. Yurt başga zat. Ýöne men yurt dargatmaň aladasyna däl. Düşündiň mega şok. Sen o zaman sen demeli. Yurt az bir bolsun demelisin. Sen yurt az bir bolsun demedin. Yurt az bir bolsun demedin ya sen. Yok erkek bol. Boynunu al. Yurt az bir bolsun dedin mi sen? Sen dargatman izinde. Dargatçak bolýan sen. Boynunu al da o. Mega brato. Dargatçak bolýanlar gelip sen dargatçak bolýan diýmesin. Näme düşünemek? Ýa-da ýalan sözläp gelip men hakykatly diýmeler. Näme? Haydi oturan gel. Hiç yok sana brato. Dargatman izinde. Razın niyeler var. Razın kamponski adamlar var. Bir tuflar var. Ben sen bile yatmadım diye de yani. Ben mi yatmadım o bile. İştesem brato. Yatmam istemeyen de yapın ben. Çok dargatacak bolyar o. Adam dargatacak bolyar. Ne berýär o? Gaptaldan ne berýär? Yok. Adam bol. Neyse gelmezden buradan Çalışcan. Mega men dinleyen mi? Mega. Men gürleyin de. Dinleyen mi? Men son kiteke nasıl bilmeli ettim. Bu adam. Dur alırsan içkili mi sen? Yok yok. Men hazır içkili. Tok ertem şunu yine değil mi?
Boldasa Hem şumnene, hem şumnene, bazar yok. Boldasa prosto izvini sonradan boldu çıkıp git. Erten Kimden gelip izin? bir yerden şurada oturan 200 Kimden adamdan. izin çıkıyor? Bu adamdan mı izin çıkıyor? Şurada 200 Adam adamdan. yurdudarga da oturan o. Yurdudarga. Şurada görüp oturan Real. 250. Ya dur brato. Özüne staroniklarını toplu oturan, özüne protif adamlar toplu oturan. Men yurdun bütün bolmağını istime. Bu adamlar daha Yo men sana bir zat deyip oturuyorum. Men sana bir dur. Boynun al. Sen yurt için mi? Sen yurt için mi? Var mı bir aladan yurt için? Abi ben seninle konuşmuyorum. Ne mi aladan baksın yurt için? Ne mi ettin sen yurt için? Yo daştan durup Tikhanovski sen doğru mu? Yo Tikhanovski sana kim aylık veriyor? Mega dursana bir. Dursana Mega 5 minut dur. 5 minut dur. Mega. Yo brato. O adama efendim çıkınlar. Bu adam bilen benim siyasetçiyim. Bu adam bilme. Bu adam dürüst iş edemiyor. Ben gözümde. Men dürüst iş edem yok. Men erwede adam. Boldu mu? Tamam. Ben gelip oraya çıksatıp size özünüzçe nime yurdunuz dağın yok mu ya? Adamlar dağın yok mu ya? Siz berde yürepsiz. Biri Kıbrıs'ta yürepti. Biri Ukrayna'da. Biri yeremlerde. Darlamadım ya yeterince. Sen birleştirecek mi olursan? Adamlar ölüp yürepti. Dur. Sen birleştirecek. Dur. Допустим sen birleştirecek. Bırakacağımız birisi. Bu asla. Sen birleştirecek mi olsan mı? Kiprizdeki adamları, Türkmenistan'daki adamlar. Ova. Sen nabarot darot opsan. Mesela aydın sen. Mağaran. Yesi papanyasim yapacak bolsanız davaysı. Özlem erkek beçe görüp mançajı olsun ki köbzada düşünen de içine yapacak bolsuz. Bir taraftan ayda tüpsüz staroniklarını toplatıp sen de bir taraftan ama ayda tüpsüz sana protif adamlar toplatıp sen de. Birinci özünüzün kellenize bir menya gelin siz tamam mı? Yesi çarjı olsun ki apşat seçecek bolsanız ben size düşüntüremen azdı. Yuru dargada oturan baştaki oturan prezident nima üçün deyende halkına eye çıkıp bilen yok. Siz kanaka yurtta yaşatanınızdan haberiniz var mı? Şöyle öl otan, buzulup gidotan, yiğit oturan adamlardan haberiniz var mı? Bu hükümet eğer mesela paçort dedim. Ne preste demiyor. Ne preste demiyor. Politikanı hazır kaydı oturan. Mağa karan eke edip yapıyordum size. Mağa kulağısın ben size işlemem. Geplemek için oçur karaşmam. Düşünmek için kulağısın bana. Mağa karan berde kança adam yiğit oturan. Kızlar bozulup gidotan. Adamlar 5.000'e yakın bir yarım yılda adam gömül taşar yurda. Düşündünüz mü? Yok canım. Ben 300'ler vino var. Ben 300'ler vino var. Sonuncu ne bu transatlara? Ben azım yapamam size işlemem. Mağakaran ben azım yapamandan size işlemem. Ben eşidin ben azım yapamandan size işlemem son. Mağakaran güzelin Türkmenlerin var ya hazır pasportları kandida problema. Yakında Vıybır var bilesiz mi? Yakında Vıybır var. Neçə adam şu Vıybır'a koşul biledi? Haberiniz var mı sizin? Neçə adam koşul biledi? Hiç kim koşul bilmedi. Sen hem koşul bilmişsen ben kim koşul bilmedi. Son nime koşulacak olsan? Nime koşulacak olsan? Ya dur sen şuna düşünürsen de naprimер. Sen hem koşul bilmişsen o ben kim koşul bilmedi. Son nime urdu olsan? Dur düşün olsan. Koşulmayacağını. Dusya boş ver ya. Canıma gel. Mağaran pasort etmezsenize gelip tellede 1 gram düşünce yok. Etmen o. Etmen değil. Adamlar bana özünü yaşadıptı burada. Demokrasiya var. Demokrasiya Türkmenistan'da. Demokrasiya ne demek bilesiz mi? Ana klas. Götüne olsun demokrasiya. Bana gerek yok demokrasiya. Ben sana götürmem. Demokrasiya hiç kimeyim gerek yok. Karan, ben size bize düşüntüreyim. Prostoy primer, şkolda okutupsuz, klasta sizde en yaxşı okayan bittesini prezident partası sayladılar. Doğru, mən ili klas komedip sayladılar. Nima üçün? Потому что görəldəli, потому что kəlləsi yaxşı işildi, потому что kök adama görəldi, görkəzə, doğru mu? Şunun üçün klas komisyonanadı. Şunun iki tek sizin bir minut. Eşitmedi ki, eşitmedi. Zərdə inek en kətta problema. Ya dur, Paçinyon'un adam oturdu. Dur, Paçinyon'un adam oturdu. Prezident Sparta'da kim например Paçinyatsa dedi ya например, zakonlara. Dur kulağız.
Paçinyon adam okanıdı. Kimin kellesi zor işlese, kimin bahaları beşlik bolsa, kim yaxşı görelde görkezip bilse şkola. Ben sen neçenci yıl? Sen neçenci yıl? Sen neçenci yıl? Ben 91. yıl. Ben 87. yıl. Ben sana diyorum. Benim okulun dövründe Paçinyonlu adam, akıllı, güçlü adam oturmadı prezidentlik partide. Paçinyonlu adam oturattı. Ben sana az düşüntür oturma. Kara prezidentlik partide Paçinyonlu adam oturattı. Mega. Mega. Hay tamam. Goşta bir minut. Yankı şu Paçinyonlu adam, например, diyelim ki Paçinyonlu adam. Şunu yam saylap koyadılar. Düşünersin şunu yam saylap koyadılar. Ana şu prezident yam şunu ki tek saylamaz. Sizin hakkınız var. Nima üçün bilesiniz ki? Bu hay tamam hemen zaten geçin. Bir de sonra veremez size. Sizin şöyle kiminiz var Turtsa'da? Hemmesi var. Hemmesi var. Ya kim var na premier? Premierini kim var? Adını tutun. Şu ülkem, hatınım, bu. Kara ben ülkem simyası bilen şurada. Benim özüm simyası bilen şurada. Ben kaynanam simyası bilen şurada. Küçük kaydıksın ha tutup. Onda nime üçün Karan Türkmenistan Gültek bolsa, yurdumuz normal bolsa, hemen kim böyle gelipdi simyanızdan? Makara mesela bir zat değil. Yine de. Naprimер senin evde oturan mesela ayda oturma. Mesela ayda oturan geplerin haksız değil mi? Yok. İzin veren başka da gelecekler. Tolku yok. Çıkamam. Canım iken. Evde oturan işini ya naprimер kapitalını al oturan adamların tolku yok. Bize şunu Karan mesela bir zat ayda man çıkamam. Lelin yapyası mı sen? Lelin yapyası mı? Lelin ya dur. Lelin yapyası mı sen? Bilesem. Lenin kanday revolüsyon etti. Bilesem. Karan bize adamlarımıza siyasi düşüncesi yok. Политический понятиясы düşük. Düşünümüzün tutamız. Bize yurdumuzda sana koşulan adamı sen ya durma sen bir zat değil. Sana koşulan adamı sana например sen враждебно koşuyorsun. Dur. Bir minut durun. Türkmen sana враждебно edopsan da например siyasetini. Sen Türkmenistan'a karıştırıyorlar. Adamlar, küçük adam bahsediyor. Siz bilen şu 300 kişiye maydayın. Bize siyaset yapamız yok. Bize haklarımız trebuyete tutmaz. Düşündünüzler mi? Bizler öz yurdumuza, öz beçemizin yanında işlemeye, öz yurdumuza yaşamaya hakkımız var. Daşar yurda çıkan da yani добровольно gezmeye, adıhat etmeye çıkmaya mümkünçülüğümüz var bizler adamlar. Bizler beşelerimiz terbiyesiz kettel otan. Söygüsüz, travma, kettel oturan. Düşünesler bize bayık karşımızda panyasadan çıkınlar. Bu panyasyam, bu Arapskoy panyasyam girmedi. Bu politiski panyasyam girmedi. Adam haklarını bilmedi bu adam. Düşünesler mi? Yani bu vapşi panyasyam yok. Yok bilmişsiz. Bilmişsiz. Kanaka hakkınız var. Boş ver Rusya. Как минимум 0 hakkım var. 0 hakkım var. Действующий властьta 0 hakkım var. Aldım. İnanırsan. Kusura bakma Rusyacığım. Şurada Mert İstanbul benim canımı yiyecek. Men teret käbirlerini inanay tanam ok ödler gelip cevap berýär sana. Doğru mayda. Men seni wara hedef ya da çeledik görkezek bolam ok dostum. Gelýärler de sana cevap beresler gelýär maňa däldi. Eğer men kelmiş bolsa sana däldi maňa gelip diýerler. O menem şular bilen doğrudur. Moş sen bize moş. O kadar 57 minut oldu ya, bu kadar kimse karışmadı ya. Bir daha böyle yapsan ola. Gerçekten ben ne sonki girenler aldım. Tamam. Gerçekten ya. Bu olanam çağırsın bilen bu olanam çağırsın. Tamam işte aldın geldin ben harcama dakikalarını. Ya tamam da bir iki dakika ben bu oğlan bilen konuşayım gideceğim. Dost bak ben boynuzumdan sen çarjıdan ikimizden bir velayattan dilimizden ben mezadımızdan bir. Menem sen İstanbul'un kum kapısında değilsin. Kum kapının yerinde menem kum kapıda Beyazıt'ta oturuyor. Sen neresinde oturuyorsun kum kapının? Eğer mümkün bolsa hazır biraz geç oldu. Ertirli boy vakti kum kapıda işleyen şutaydı. Ayakkabı işleyen. Nakara ben oturamam demiyorum. Ben işim kum kapı dedim. Oturamam demiyorum. Tamam iş yerin kum kapı. İş yerin nerinde kum kapının bir sen bilen görüş. Oturamam dedin hala. Bilmem mi? Nakara. Görüşel sen
zat desen de naprimjer. Selin nime sen görüşmeyin. Senin selin näme Mesela bilen görüşmene? görüşmek isteyin de ondan sonra sel nime? Sel. Naprimjer görüşmek istiyorsan da nime üçün men bilen görüşeceksin? Mega şok. Sen men bilen näme düşecek, näme mi guda boljak men bilen? Mesela kaçta dedim mi? O şimdi adam toplama dedim. Mesela açık ayttım. Sen nime yine koşuyorsun? Merstan özüň gitdiň ha, Merstan beýtmeden nime menne günah ýok undi. Şonça garaşdyň, şonça nemesin. Yine de çıktın gittin Yok, var. Adam geldi Kumkapı'da görüşelim. Görüşelim. Bazar yok Kumkapı'da mı? İşin Kumkapı'da. Yok ben adamlara uğraş yerini karam. Yok. Rus Doğan sen de mesela Doğan değil. Etmeyler o. Etmeyler. Yani Doğan değil ki başka İldirmeyler. Yurdundan yok. Yurdundan vazgeçmesin o. Yurdundan bıkmasın o. Sizlerin oturan işlerinize yurdu dargatacak bolýarmyz o. Men şoňa zam kaydetken başka görün yok. Sizler bara Rus Züleyha sesin ýanlanýar. Mikrofon. Naushnikdan. Ayırdım naushnikni. Bolýar. Züleyha. Sen ağın var, sana soramadan de. Sen şu karaçı bilen etdiňler tamamly ýalňyş diýip pikir etdiňmi? Kime? Kim nime dedi? Şimdi ýaly etdiň işlerimi de diýen de ýalňyş atap etdiňmi? Men etdiň işim ýalňyş. Biriň etdiň işlerimi de ýalňyş pikir etdiňmi? Ýalňyş hereket etdiň. Ýalňyş hereket etdiň diýip düşünýärmi diýen? Yanlış etdiğe de düşünüyorum. Потому что yurdu dargatacak bolýarlar. Yurdun daşından durup yurdu dargatacak bolýarlar. Yurdun daşından durup hiçbir zat yok ama yurdu dargatacak bolmağa hareket etýän adamlar şular. Men onu pikir etýän. O yüzden espire girdim. Yok, ters düşünýän varsa, naprimjer, aýdyp biledi-de, naprimjer ma. Hamin ýene samyny teňimlere gyýyşyp gurulşykdan man gurulap. Sen näme üçin onsuz ýurtdagany okma? Ýurt şu wagt birmi aýtşany. Yo, şu wagt naprimjer ýurtdary otur. Ýurt kriziste da konca hiçbir zat ýok. Hiçbir naprimjer состоронний ýagdaý ýok. Şoňa kimuna karapsan? İnastranlı davlenýär ýagdaý ýok dep öyle pikir etdi. Yok, иностранный давление var. Например, давайте допустим, да, bular haklı. Bular право движения, например, haklı, hukuk bilen hareket etdiler. Ama haklı hukukun Tikhanovski'nin kim tarafına aladı? Amerika aladı. Rusya'da şey vardı. Navalny. O da dışarı yurttan upravляем adam. O da dışarı yurdun upravляем Navalny var. Ukrayna gitti, dışarı yurda gitti. Her şeyini dışarı yurda verdi. Ama ben de bir zada bu sene dışarı yurda bizim intereslerimiz gitmedi. Bizim intereslerimiz hala özümüzde, kendimizde kalıyor. O yüzden. Ağım ne bizden utin var bir çat sonra var da var şu an bir da içe kaldı. Vatan için alayım. Vatan için yok. O da Doğru mu? Türkmenistan kriz isteyen şu an. Türkmenistan'da kriz isteyen şu an. Doğru değil mi? Bilyen ki kriz istedim. Ondan sonra kardan kimdenlikini bilyen. Bir gün gelip şu Türkmenistan şu kardını berip bilmese şu taydan Türkmenistan'ın yurdunun yeri talep edilýänini bilýän mi? Ondan yurda biz garşy bolýarmy? Olur garşy bolýarmy? Şu anda var. Bir zat deyin. Kitaya var ya şu an. Kitaya kardın o. Ruhsatları alayın başkalarına. Sen muhabbetleri bilen mi? Bana cevap versin mi? Tamam dinle asıl. Ne bileyim ne bu?
Ajansın Kitay'a Çin'e karşınızda o. Turba Kitay'dan geçer o. Vatançı. Gaz sattı. Ya neme? Menin fikrimce yurdu var. Kozgaman. Alo, eşitopsan men dostum. Aa eşitopman. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Dostu bir zatlar bolotan mı? Ne mi oldu sana? Ben düşünmedim. Sen özüne bir zatlar rol geçesin. Gerekli mi? Yok, bir zatlar bulmalı mı? Ben düşünmedim sen yaman bir spantov rejim padirjede de tutupsan gelip indi sen de jak ol tutsan opozisyonerleri Amerika zada da oturanda hep yani. Yok dostu hiç soran düşünmedim. Boş ver. Onunla kanunca bir politika girmesin. Ya politika girme sen oradan gel. Kana nereden esen çarron? Joe Biden arkanda dur diye de gen alacak gelemeden. Vatkadan. Bile Vatka'da şunun takni şu fatsalar var. Sen bir şey de otursan ben düşünem yok dostum. Ayttım hemen yanlış. Ya goşu dur bir mi doğan gayret et. Ya yoksa 60 fatsanlar Vatka'dan var. Значит senin fikrince 60 fatsan emez bize doğru mu? Bizler emez. 60 fatsalar var da otutma. Sen nime böyle bulaştır otutsan. Ben şuna düşünem yok. Ya ben nime mi bulaştırdım? Sen olacak otutlar todurgoy. Sen nime de böyle gelip 6-5 oyuna tutsan tam yarım ara gepli otutsan. Davay sen случайно eşdel de если sen umnu bolsan davay nimş etmeli şu yurdu düzeltirmek için. Ana doğru. Ne etmeli? Sen aydınlı. Davay ne etmeli? Davay senin izine düşüp gidin de men takom случай. Давай. Sana patent oturad da тебе красить что-то, блядь, hemme çarrovskiler yurdun 60% deşerde gözün köremeze göre otup sana deşte öğrenme dostum. Dostum makara ben seni göremiyorum. Toku sesini hiç tutma. Hoşum mesela göremiyor. Sesini hiç tutma. Doğru mu? Ne kadar çok. Kameranı açan yok. Yok kameranı hem açan yok. Doğru mu? Ben sesime yeterlik sana. Sen bana Tokma için yeterlik değil mi? Kandı sen fikir edip maaydı olsan şu gel. Ben seni görüp ayda oturtman. Senin düşüncen biraz yanlış. Onu düşüntürecek oturtman. Sen prekrasını hemen gelip durup neme padircede de oturtsan. Ben şuna hayran kalıp. Kim benim maksadımız bir. Yok. Bırakalım makada. Mesela bir zat da otma. Mesela bir zat nepravильно ettiğin ya bir zat değil mi? Mesela gözün göremiyor. Yok sen az gelip sen koşuda hazır dur. Yok mesela göremiyor. Какая разница? Hemen görmeye gerek mi? Onu bilen bir zat ne yazsın eşitecek. Ben sen göremiyorum. Mesela vobşim bilinmez sen. Ben sana значит düşüntürebilmediler. Ben sana düşüntürebilmedim. Dur. Opozit. Hava et. Sen bana bir zat düşüntürecek olsan. Hava. Kaça görünü bilen yok senin. Mike Blowedian. Gıynantağım seni. Ben sana görünmeyin. Benim sesim yeterli demez mi sen? Toprağın sesi. Michael, ben toprağımın sesi mal işte obznaçaydı. Mesela gözün göremiyor. Sen kim gepli otmanını bilemiyor mu? Gözümün göresim geldi. Sana любой vakti görüşemem. Не беспокойся об этом, понимаешь? Просто sen... Sen görünen yok. Рэмбо да tutsan, что сляна дотан за yanlış то другое. Что ты говоришь? О чем ты говоришь, друг мой? Sen o zada açacak olsana davay doğru. Çarpma vakitini mi? Yok sana ayttım mı? Sen apşağa tutupsan ortağa tutupsan şuradaki. Yok seni göremiyor mesela gözün göremiyor. Sen bana dopsan bir zadı. Mesela gözün göremiyor. Sen bilen kanlı gepleşim ben. Sen ağzı kalsın o gep yoksan da. Vatan için boş ver bunun buraya. Yok ben düşünemiyorum sen. Pretenziyana düşünemiyorum. Gözün görkesen yok. Opşağının zadı bilen gepli yoksan. Sen ben özünü görkesen de kakaya razniца, bled. Ben sen bilen gepleş. Makara bled deme. Makara mesela bir zat deyin. Var mı mertliğin? Макара, sen mi Mert? Слушай, sen mi Mert?
Sen mi erkek Tamam, özüne de otur? tamam ikinci uçurtta koyalım. Kim mert ya kim mert demez yani. Sen erkek Kıskın mi lan. özün? Ya. Dostoyevstvan sallap yürüp Yo, sen mi dur. Mesela bir zat da otman. Dur, mesela bir zat otman. Sen bana vapros... Ben sana eşli Prot oturtmam. verme. Mesela bir vapros Ben verme. sana Yüzün başla bıraçka. Kim sen? Ya kim bilen gepleşiyorsun? Ben görüyorum. Olimpiyski mышкы bilesen mi? Makara ki mesela ayda azma gene zat Gelmez ayda. ben sana. Dostum ben sana. Sen eskiden onu söyleyen. Vasfani matet mi sen? Doğru mu? Sen kim bilen gepleşiyorsun? Ben bileyim ben. Doğru mu? Mesela prosto вопрос bırakma. Kim sen? Bir yüzün aç da bir göreyim de sen kimliğini. Ay sana yüzünü açanlarım gelip cevap verdiler ayten var mega yüzünü açsız olma. Bratan yüzünü açan vakti bir göreyim ben zilyan maat içeride oturan da. Ma prosto test yapıp oturan. Vatan yok almasam bolmadı diysen yüzünü açtık başlattı. Yo men zilyan например. Ma prosto tak najete oturan. Ben göreyim de kim najete oturan. Mayda oturan sen terse 90, ondaya 90 diye oturan da. Dur bir dakika dostum. Yani ben sen bilen gürleş oturanda var ya benim telefonumun karışmaktan zaryadı öldü. Az bir dakika dur ben sen bizim açık körkezen daha dostum. Yönemen uyum da adam yatan gayret et. Son yine beni öçürecek. Gördün mü? Dostum ben ağlım ben. Bilen ben ağlım ben. Az ben yanımda adam yatan. Yönemen sen bilen ertir kum kapıda olsan ertir ben sen bilen duruşup gürleşecek. Sen kum kapının yerindesin şu an. Kum kapının yerindesin. Yani bir yeri Kadıköy'de dediğin son kum kapağı taşındın. Kum kapının yerindesin. Ertir hakkara gidiyor İran'a uç gidiyor ertir. Yok sen var ya sen hem çarşın oğlan boyun. Gidecek mi ne? İkaz gürür edecek. Boldu ben seninle başka gepim yok ki. Ben seninle duruşup ikaz yüzmeyi telefonda değil. Kameranın arkasında değil. %100 durup gürrün edecek. Değil mi sen bile? Benim çarşın benim boynuzunun oğlanı. Gayret et bir ertir bir duş oraya edelim de mesela ben adres maydayım mı? Evet. Ben Beyazıt tramvay duraktan 2 sokak düşen tabela var. Tabelanın tam yukarısında oturuyor. Cam çıkıyor. Şu numarayı adamın ayı versene. Şu geple oturan oğlan numarayı adamın ayı ver. Ben mi? Sen istersen sen liçkadan bana yaz. Şu geple oturan oğlan numarayı aldan bana ayı ver. Kimin? Benim numaram gerek mi senin? Kimin numarı gerek? Sen şuna ait Nurdun numarı. Niye oldu sana? Niye oldu? Mesela sen numarını alsın ben bana iyi versin ben sana onu ödeyim. Ama lişini sırılka navigat etme mesela barasın gelen vakti geleme işte. Ne meler diyen o? Ben sen kim bilen gürleşen? Nuru bulan mı ben bilen? Sen bilen gürleşiyor. Yo ne mi diyen? Kimin numarını gerek? Ama niye uğraşa dedoksan? Sen bana gel. Ben sana bak o. Dostum ben sana hiç zat diyecekler. Sen ağam diyecek, garam diyecekler. Yo sen yani kum kapıda dedin. Kum kapının. Varayım dedim. Şimdi neyse boş ver. Mesela dur. Kum kapıda işleyen dedin. Ben de kum kapıda işleyen. Beyazıt'tan tramvaydan düşen aşağı inen şu tayda benim öyüm var. Tabelanın yukarısında büyük yazıklı duran. Hemme görüyor şu tay. Ben tabelanın yukarısında oturuyorum. Gel sen şu taya. Alım bir mut dinlemeni yerlin var. Hemme dinledim vatandaşlar. Şu mega shop diyen oğlunum asla ervede oğlun nel. Bir tanan ok belki tanamadığı adamını sıylamaz diye. Sıylamasa şu düşman oluyor da. Bolup biler bulam yanlış fikirde geçip öğrenir. Fikrini ütközse bulam düşünür. Türkmenistan'ın adını erettiğini bulam biliyor. Kavulu medya yönü. Gıynan sagam şol men daşıma adam çöpleyendir öjede. Yönü samam jelemin şu yolu ne? Yok. Dur. Klas. Makara sen özün bana düşman yavaktın. Makara mesela diyelim. Dinle bir düşman yavaktın. Türkmenistan'a ters gelip. Bak sen onun yalı görün. Sen yapırsadaydı mega. Gayra benim var ya şunun yalı içim yani özümün bilen mi 30 yaşında şu tayda elim bilen ulaltıran bırakışkem 7 ay karaştı Türkmenistan'a gidecek olup yollar yapıp yol açılmadı şu taya cayladım ben onu. Ben ne canım ya. Mega şok. Derdimiz bir. Gayret görüşe. Mesela online emmesin yanında izleyin sorutan buradan. Yok ben onu fikir etmedim. Mesela üstüne... Yok sen mega diye sen özünü bilmem gayet. Şunu tek de yoksana. Yok dur. Ben ters düşünmeyin bratan.
Sen içinci yıl. Ben gittiğin diye oturuyorsun onun ne düşünmeler var. Dur. Alım benim adım. Alım benim adım. Ben 30 yaşında. Neçe? 35 yaşında ben. Alım benim adım. Ben yüzümde görkez. Mega shop. Bardağdan deyin. Ben bize politika var. Ben düşünemiyorum. Bize politika ters. Yok. Ben sana sen politikayı düşünmesen Mega dur. Politikayı düşünmesen bir adam öne çıkıp bak. Keserlerimiz var şurada. Yolu neydi açmalı, neymiş etmeli. Hem adam işlemen halkın önüne düşüp gören adama sen çıkıp premoy sen falan değil mi? Hakkın yoktur ha senin o Mega. Bir zada kelleni. Var bratan. Gitsin adamlar gitsin de TikTok'ta zaten adam toplamasın. Etsin de özün işini yüresin de. Etçi adam. Yok adam yok. Tamam. Dur bir dakika ya. Dur. Sen var ya bile mesela şu adam TikTok'a girmem o zaman şunu tanımayatım. Bu gürünler bolmayatı. Mesela benim şunun yalı yüreyetim. Mesela Türkmenistan konstitusiyasının körlerini ben bilmeyen. Bile ben şu taya girip Maykara mesela bir zat da otma. Adamın içi ot. Ben niyem senden beter içim ottuk. Enam dakanları men gelip zımka dedemem bilese. Yo sen bundakalara paddeş git. Gelen işte oturan bolsa paddeş git. Bratan edinme. Kandı etesen. Bular padjıgat edip yurdar kaçacak bol oturan. Sen bir zaten düşünemiyor. Sen ne kadar sen nasıl ağrı adayda. Bular paddeş işte dupsana ağrı adaya. Kellen kız diye. Bular paddeş işte dupsana. Mega shop. Bular da yurdu daraltma için bular. Yurdu daraltma için bular. Yok. Dur bir dakika tamam. Mega dur. Ben sana bir zat diyeyim. Tamam sen ayttın yurdu daraltacak dedin. Hazır yurt dargamadı mı Mega? Hazır dargamadı mı? Sen şunu aytsana. Hemmimiz meydanda ya. Mega. Hemmimiz meydanda. Bazar yok bratan. Bazar yok. Toki bilmiyorum. Giremenle şulara zam kaydedemem. Ene şulara. Yok sen girme zam kaydedecek o sen girme. Girip ne desen ya girme onda. Bu kadar adamı özünü yaman görkezdin bilen o. Ne mi yaman görkezdin? Sen yaman görkezdin. Ne şu adam girip sen özüme yaman görkezdin, yaxşı görkezdin. Ben özüme samoylubem yok. Ben özüme yaxşı görkezdin bulam yok bratan. Sen bir zaman düşün. Ben Burnu vaprosun beremen dur. Alım ruhsat ver başkasına malayın. Doğan dur. Yukarıda adam var ya. Aha. Canından geçmiş de yurdun bolşu. Canından geçmiş. Menden de ondan beter. Ama sen kömeği etmeyin yok. Sen beter et yani. Sen yurdu например aydın da sana aç. Nura başkasına sana. Demleyen adresden doğru yurdu daraltacak bu oturana. Ben sonra açacak. Doğru mu? Sen yurdu daraltman alda sesinde. Yok Türkmenistan например prezidenti hay huyov olsun, politikayı pispantov olsun. Только sen daraltma isteyen ya, doğru mu? Вышел этот пацан. Мега. Doğru mu? Salam. Не, по-русски говоришь ты? Да, конечно. По-русски говоришь, отлично. Я в таком мнении, братан, о них. Они так делают, да, например, чтобы было больше разногласий или... Нет, так есть разногласия. Так все недовольны. Они поджигают. А что тогда? С чего ты взял, что поджигают? Мега. Потому что, братан, они собирают голоса, митинги это делают. Ну, у них, например, не в силах, например, что-то изменить. Но они понимают это. Хорошо. Смотри, давай сначала познакомимся, я тебе потом на этот вопрос отвечу. Меня Ахмед зовут. Ахмед зовут, фамилия Рахманов. Из Чажова, я, третий микрорайон. Сау, братан, я тоже из Чажова. Какой микрорайон ты? Я за мост, Ватка. Ватка? Понятно.
Смотри, ты говоришь поджигают, да, говоришь? Не, братан, я не тебе говорю. Он поджигает. Я поджигаю. Кто? Гоушит поджигает? Он поджигает, да, конечно. Потом Нет, ты ты- парню говоришь, Ты что он... вместе с ними, типа- что ли? Нет, ты вместе с ними, что ли? Заодно? Я? Да. Я вообще за то, чтобы диктатора убрать и нормальную страну сделать. Братан, Понимаешь? давай вместе целесообразно. Целесообразно? Ну-ка объясни, как это целесообразно получается. Давай не строить из себя говна. Не надо вот то, что не стоит делать. Нет, Я, ты кстати, немножко не лох. по теме говоришь. Кто здесь говно строит, я не понял. Ты по теме Adımlar. говори, аккуратно только. Вот он строит из себя говна, он ничего не сможет сделать. Он просто народный изонародный агент. Народного. Хорошо. Давай Туркменистан сейчас... внутри, знаешь, как воспринимается это? Внутри Туркменистана знаешь, как воспринимается? Вот какие... Ну скажи, подскажи. Иностранный агент. Сейчас Россия тоже это закон приняла. Bir yıl İnsanlar açıkta agent. agent olayım. Bolu bir yıl açıkta agent değilim sana. Yok bratan bu öne çıkanında zaten emas, просто yurdun içinde edenin başka yurttan daşta Yurdun durup içinde edip olayım onunla mega. Yurdun içinde ettiriyorlar mı? zaten ne işletip böyle? He? Yurdun içinde bile Allah. Etmelekenin de çok işleyen mi Türkiye'de? Sen etmelekenin de rast görüyen olsam şu zaten. Мама против геплют. Özür işini kalktı mı? Подожди, Мега, ты какого года рождения? Ты возраст спрашиваешь, да, у пацанов? Ты какого года рождения? 87-го, братан. 87-й? Ну, ты молодой еще. Я 74-й год еще. Братан, извиняюсь, но я не понимаю. Önce что uğurlayın они diye делают. düşünün oklar vatandaşlar. Если ты заодно с ними, да, например, я тебе открыто скажу. Смотри, Türkmen çayday da mega shop. Ne наружу, yapıyorsun? yok, daştan durup vilayet edip bilmeyen o. Ne? Sen nereden biliyorsun? Sen ne Ben mi? lazım, ben özümü çoğunu sayıyorum da, naprimер. Yok, daştan durup hiç bilmiyorum. Yok, özüne bara, özüne lişini pasarda aysa olsun. Min durmuşum o sana ne mi? Ben özüm Yok, sen sana poku düşündüm. Sana kulağı asanlara mı özellikle? Sana kulağı asanlara mı özellikle? Ne mi? Ben Не, aydım. смотри, Мега. Ben kulağı Durana, asan çünkü. Durana Гоушит. Bir minut. Ben гуляшень. Мега, смотри. Раньше никто против этого диктатора ничего не мог сказать, правильно? Ну, я сейчас не скажу, что внутри, да, но снаружи люди все, что думают о нем, открыто могут говорить. Понимаешь? Сейчас цель, чтобы Нет, смотри, братан, люди могли раньше говорить. никто не мог говорить, сейчас тоже никто не может говорить. Давай Почему? так. Я, например, я открыто говорю, что я о нем думаю. Ну, братан, значит, ты не хочешь вернуться в страну. Это тупой незаконный диктатор. Нет, ты Смотри. собираешь своих сторонников и хочешь, как ты, своих сторонников собрать. Как ты. Смотри, что я говорю. Смотри, что я говорю. И если я в чем-то не прав, ты мне скажи. Этот диктатор незаконный, пришел к власти, развалил страну, привел народ в нищенское положение, что мы как бесхозные собаки ходим по странам, чтобы на хлеб заработать. Своих детей оставили. Свою агитуру ты выполняешь, короче. Нет, я ничего, я тебе говорю, если я что-то неправильно сказал, скажи мне. Поправь меня. Все не так. Все страны открыли дороги, люди нормально могут домой попасть. Так эти дебилы, они не открывают дороги, даже нормально люди домой не могут попасть. Почему? Потому что снаружи люди проснулись, и они знают, что внутрь придут. Братан, знаешь, что я тебе скажу, например? Давай послушай меня. Я Знаешь, тебя что, слушаю. знаешь, что у нас есть? Свой суверенитет. Ты можешь это услышать? Суверенитет? Да. Суверенитет. Да? В стране. У нас есть свой суверенитет в стране, да. Ты можешь услышать?
Ну, я тебя слышу. Независимо, например, смотри, независимо от какой-либо государства, да, например, он действует по-своему, да, например. Ну, значит, у тебя, братан, суверенитет. Не так ли? Ты вообще... Не, послушай, если ты родину свою любишь, да, например, скажи, да, например, у тебя свой суверенитет. Ты сказал так, значит, по-твоему, да? Не слушаешь, например, иностранных людей. Или ты хочешь, чтобы подчинялись твой народ внешнему управлению. Например, везде, например, вот так, везде демократия, а у нас тоже должна быть демократия. Но у нас суверенитет. Смотри, я уважаю за то, что у нас свой суверенитет. По-другому, например. Я это приветствую, братан. Ты мне скажи. Я вообще... Я решил твою логику не понимаю. Ты о чем говоришь вообще? Нет, смотри, я хан Султан, да, например, президент Туркменистана. Я хан Султан, хочу по-своему, да? Смотри, хочу по-своему. У меня есть свой суверенитет? Или я должен иностранных какой-то агентов, как похоже им? Султаном и на отдельном остров тогда, хорошо? Не, братан, смотри, он не слушает меня. Я за то, что у нас есть свой суверенитет. У нас государство, выслушал? Услышал ты меня? Ты меня услышал? Ты кому говоришь? Это мне говоришь? Да, братан. У нас суверенитет. Я не понял, ты его султану приписал, что ли? Этого диктатора? Нет, не приписал. Я ни в чем не виноват. Например, смотри, я просто, например, тебе вот говорю, да, например, Украина сейчас, допустим, Украина. Украина, да, например. Смотри. Türkmençe Ya dur bratım. Türkmençe gepleşelim. Türkmençe. Ukrayna isteyen zat nedir biliyor musun? Украина İstedi, например, Ukrayna'da suverenitet yok. Полное внешнее правление verdi. Amerika полное emezat gitti. Özünü isteyen Ukrayna'nın narodu bilen, interesi bilen Ukrayna bir hareket edir biliyor musun? Sende tanışların var mı Ukrayna'da yaşadığın? Var mı? Ova. Sen gepleşik gördün mü onlar bile? Gepleşik gördüm. Ben двоюродный братишкаларым, сестренкаларым около oturan. Yo, братан, я sana bir zat вопрос скажу. Sen bir zat bratишкаларым var zat. Suverenitet özünün isteyen tek Ukrayna öyle bilmedi ya. Ay canım. Mega şok. Yok siktir diyecekler например. Ya Ukrayna öyle bilmedi ya. Suverenitet yok. Ну, bizlerde suverenitet var. Ben sana гордо. Mega bratишка. Mega. Adın ne atalsan? Nastoящий adın? Короче, brata adın nime ya başladı. Ben bir zat tutma adın nime kayta adın onlar. Adında nime raysa var. Ben suverenitet hakkında. Yok sen yüz aç. Patça bol oturan suverenitet var. İsteyen ne dedi? Sen şuna da oynayamaz mı? Ahmet Rusya. Yok dur. Ben şunun için de oynar. Yani suverenitet var. İsteyen ne dedi? Bu olmuş o zaman. Menem öz isleyenim demokratik yurt bolmaydı mı? Bratan demokratiyanın götügen sok. Bardan gitten demokratiyanın bardan başka yer var. Bize de gerek mi demokratiya? O geyler geledi demokratiyanın izine. O Timoshenko geledi ya başkası geledi. Siktir gelsin demokratiya. Benim için например suverenitet важно. Yurdun isteyeni например eden характері, например, ortaya koyanı важно. Например, demokratik olmasın. Hem dünya protif olsun da, например. Yurt koydu mu şu zat? Yurt ededir şu zat. Yani o zat köp zadası oluyor. Real mi? Doğru yok olsa ait. Demokratiya götüne soksun demokratiya. Bana gerek mi diyor demokratiya? Neme göre onu? Kime gerek? Diktatörlük hep senin ağzın bile haydi. Sana diktatörlük. Возможно, diktatörlük gerektirir. Только suverenitetten gereği bırakın. İsteyen zaten etmiyor için yurdunda. Bir padişah olsun, nime olsun, isteyen zaten etmiyor. Yo bilemem pir başta dedi. Только suverenitet diyen zat var. Sizler hazır geleslerden Amerika'nın padişahı demokrat. Azat Tayyip yok. Azat Tayyip.
Gelme. Mega. Kadir, dero ayt men Azat Haytbayev alayına bir mut. Ben senden bu soracak da bu berde Türkmenistan gowy bolsa näme iş yapıyor ka? Hele doğan öz adı bilen näme iş yapıyor berde? Gaçyk gaýdypdyr. Ýene de şo taýyny gowy diýe. Bir barsa bolýa aeroportdan baranna. Sen yaxşı bilesen ha, doğrumu? Sen yaxşı bilesen ha. Hele doğru bilen. Sen näme üçin geldin heleýin? Dur Buratan, dur. Yurtdan çıkıp. Doğan Kadir 716 dur. Kadir. Dur. Kadir. Ben sana bir zat diyeyim. Hayır. Ben senden ben dinlep oturuyorum. Kadir ruhsat ver bir mınçık täzeden alan bolmasa. Yani bu ýene Yok, Kadir. Nime? Bäri efir, medeniyet efir. Hoş bulduk. Eşten mi Mega? Sen 19'da okudun mu? Hemen kim o karşı gelir. Eşten mi? Ben beni yaptım ama yok mu? Mega şok. Ne problema? Dinle Mega. Eşten mi beni? Men Azat Haytbayev. Dinleyen bratım dinleyen. Yo, Vilçet mene kazakım. Kazak deyip mesela Vilçet demiyor bratım mesela dinleyen. Ben senden soracak olutuyum. Sen kaysi mektepte okudun? 19'da okudun, 1'de okudun. Ben sana ne işin var? Sen kimsin? Ben kim mi? Oo. Sen kimsin? Ne işin var? Ben kaysi mektepte. Var mı işte Dinle. Bir zvan okulan fiksa devam edip sen kimliğini öğrenip vereyim mi sana? Tamam. 5 zvan okulan. Sen elimin tamam mı öykene? Hoş mu? Eşten mi? Evet. Adı Kadir'e düşündün mü? Men adı Kadir'e gelene. Oo, sen adı Kadir'e. Evet, ben Bakırköy'de yaşayan. Edim Adliya Sarayı'nın yanında kurga. Tamam, poku bratan, sen nerede yaşasan? Sen Eşten mi? Tam sarayda yaşasan. Anada. Eşten mi diyen? Tamam, poku eşitmeyin dersen yani. Düşündün mü? Medeni gürleşip durun şu an. Edil seyret. Da normal sen medeni gürleşip düşündün mü? Sen suyunitet diyen de benim çağırıcı öyle ne? Ben. Senin vilayetinde ne açsan ne mesine hakim oldu. Şuyun için. Sen bana şuna cevap versene. Özünü miyattan çıkarma. 15 tane hakim oldu. Oldu mu? 15 hakim oldu. Yılda o 5 kez çalıştı. 15 tane? Akana familyalar neyden? Kim? Ama poku kim bolsan şu bolsun. Bunu var ha. Bunu 10 yıl oldu gelenle. Ya dur. Bu adam yaxşı vapros verdi. Kim çalıştı? Ben familyalarımı yatlamam. 4 kim çalıştı? Kim geldi? Doğru mu? Dinle. Meyasına 4 tane hakim oldu. 30 yılın içinde. Ödeyev. Ödeyev. Birinci hakim. Vilayet hakimi. Ondan sonra ikinci hakim Geday Ahmet. Üçüncü hakim Yayılov. Dördüncü hakimim Jorayev. Yani 30 yılın içinde 4 tane vilayet oldu. Kalan yerden gelmekti? Yok bratan. Kakarız. Yok Kalan'ı dinle. Kalan yok. Mesela bir zat deyin. Senin hazır demokratiya döpsene. Demokratiya bilen var mı bir zatın yaxşı İslam? Sen azrak dinle. Ben istemiyorum demokratiya. Azrak Rus kanallarını gör. Propagandanı gör. Bilden çerçeveler kan gör ya. Rus kanallarını. Demokratiya. Bratan Rus. Makara mesela edutran işini skoş görütme. Düşündün mü? Ben Rus kanallarda ben skoş görütme. Makara. Bu adama sırası ayttım. Sana hem ayttım. Makara. Ben numarımı yazsana den. Gelmeden kuruluş. Bu gereksen numarını. Sen biraz культурно гуляешь, с пьяного двойной спрос, я тебя по-любому найду. Если ты даже в земле зароешься, я тебе еще раз говорю, я тебе притом спокойно с тобой общаюсь, заметь. Нет, смотри, значит, ты должен я тебе за вот этот пьяный разговор... Зачем мне твой номер? Нет, ты задай себе вопрос, да, например? Ты мне сказал, запиши мой номер. Зачем? Mega şok. Nemçi menki soradum onda gelip bir mutalada
Minki ne için soradın onu? Ha? Потому что он пропагандирует. Я Ты, значит, тоже у себя, да? Вы Я двое пропагандирую. заодно, короче. Her Давай, давай. vaxtında da Türkmen halkının kanunu içməni menden başka hem hiç kime yol vermem deyip o çıkış ettiğin sen fikir ettiğin biz propaganda yürütetiyoruz onu. Yok, bratан, makara. He? Sen gep Sen bana seyret diyen dinle, sen bana seyret. Ben sana ayda otuyun. Makara konuşacak ama seni 19'da okudun sen. Dinle. Normal geplesin. Dinle. Men 13. mektepte oturdum seyret. Men sana yine bir sefer etyen. 3 Ama punktda oturdum. mektepte oturdum. Men senden sorap bu 19'da okudun, 1'de okudun mu? Men sen gutun yırtığını bağışlarsın. Sen men bilen oyun etme diyor. Makara men de o kanunları mesela. Sen ben bir zap gelip bir zap mı diyebilirsin? Arada böyle ya. Hani ayarlaşmalarda Azad ağam 19'da o kadın 13'te o kadın. Ama gelsin de şu Azad ağam. Mega Shop neye mi? Yok bratok dur Azad ağam. Alo sesim geliyor mu? Şahin gitmişsin. Azad abi. Bir dakika Mega Shop mu ne bu? Ben de Levaplıyım da seninle konuşmak istiyorum. Bak. Kimle? 2 saattir seninle konuşmak istiyorum. 2 saattir senin... Siz değil mi 2 saat karıştınız? Ben seninle... Ama o yüzden açsanız olur ya. Mega Shop. Numaranı ver, пожалуйста. Ben sana sıra telefon edemez. Sıkıntı yok benim. Makara sana 1 minut. Makara verleymesene. İçsen öz götüne karaviç. Ve siktir ol git şu kanaldan, tamam mı? Siktir ol git. Bak sabahtan akşama... Ben size grup etmedim. Size bak dönsün. sabahtan akşama kadar seni dinliyorum. Şerefsiz. Ben seni dinliyorum. Bence de artık çıkaralım kanaldan. Siktir edin ya, o sürekli içip daybası ediyor ha. Bir sürü erkekler geldi. Hepsinin götü başına kadar yetti. Ne bu ya? Ne bu? Hayırdır? Senin anan kanalı mı var burada? Girsen gir, girmesen siktir ol git ya. Ağzına da bir sikin sen. Gibi çortum. Ay zaten bolya bak. Gelmişsin, kaçmışsın, gelmişsin. Burada var ya ölüsünü kucağına alıp 7-8 ay bekleyenler var ya. 10 senedir biz Türkiye'deyiz. 10 senedir 1 yaşında bırakıp geldiğimiz çocuklarımız 14-15 yaşında ya. Bunlar konuşulmuyor. Geliyor nahuy bilet, onu bilet. Kaçandan beri var ya dişimi yedi. Dedim ki Nur beni al ya, al artık. Bir sürü erkekler geldi. Hepsi akuratlı, saygıda, sevgide yakınlaşıyor. Bu şerefsiz ne bok yiyor ya? Ya. Siktir et gitsin ya. Ya vatandaşlar tamam kızmayın. Ne hemen açmaya çalıştım. Ben şunluk bilen. Men aslında şunun bir proyektini tanımıyorum etmiyorum seni ya. Yemin ediyorum tanımıyorum etmiyorum. 2 çocuğum var. Ölüsünü öpeyim. Tanımam etmem seni ya. Yani, zaten bizim de çektiklerimiz az değil ya. Az değil. Yeter artık ya. Yani. Evet şov yapıyoruz. Gelin hepiniz. Yetişin şov yapıyoruz. Ya. Gecenin bu saatinde beynim bozuldu resmen. Adam 2 saattir içki keyfinde. Yok o gelende beni keyfini çekiyor ya resmen. Aynen. O gelende beni vuracak dedik gelol. Men fikir ettim hükümetin nemesim kadip bilecek oğlum. Vicima zaten o belliydi hükümetinki olan. Salam ayaldı onu koymuşsunuz. On gülleşende hemen yüzünü açtırmana çalışıyor. Yani gelip 2 saattir bekliyorum. 2 saattir bekledim. Gelen var ya Türkmen çocukları çok efendiler, saygılılar. Ona akuratını düşüntürmeye çalışıyorlar. Nur Ağa yine aynısı. Bakıyorum nihuya sibe yine bir şey. Siktir ol git. Hayırdır? Kimsin sen? İçen adam kafasını almaz ki ona ne kadar konuşsan konuş onun bir köpük. Ya o gene zapros vermiş de almayacağım arkadaşlar. Bu artık yeter yani. Onun boş lakkılıklarını dinledik. Ben var ya şiştim artık ha. Gelse var ya direkt ortasına boşalacağım onu. Yeter. Tamam. Ayzadan. Gelmiş ya ailesini hepsini toplamış gelmiş buraya. Kaçmış gelmişsin ya. Maşkalasını iyi. Türkmenistan iyiyse sik mi var sana burada? Gelme. Ya. Eşini mi satmaya geldin? Adamların yarısını oynayalarsa.
Ya işte var Onları ya bak, bilmeyenler. bak bilin etmeli Bilmeyenler. etkili adamız. Bak şu adamın şu yankı kim şoň adı? Mega Shop diyorum ne mi? Mega Shop'un nujeli daştorun şoňa bir awaz ýolmaz akıl berjek bolan bolmadyk ha. Yani men şoňa gaharym bile. Yani diýmek Hayır ya Nura sen var ya bak. 2 saatten beri alırdı o. Tamam bir dakika baksana ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu yurt için havaalanına gidiyorsun, millete bir şeyler aydınlatmaya çalışıyorsun, Aynen, gözünü açmaya çalışıyorsun. Her tarafta kameraları açıyorsun. Bakın millet böyle bu derecede bunu yapıyorlar. Senin evine baskın yapıldı. Bir yerlerinden senin uyuşturucu buldular. Bu şeyleri biz görüyoruz ya. Ben var ya yayına yazmıyorum. İnan ki yazmıyorum. Dikkatlice seni dinliyorum. Ben sizi dinlemiyordum. Önceden engelleyip atıyordum. Sonra dedim ki Taganova'nı görünce dedim ki nefret ediyordum zaten o Taganova'dan da. Ondan sonra girdim dedim ki bir gün dinledim, 2 gün dinledim. Dedim ki kızcağız dedim çok haklı. Bir tane çocuğunu bırakıp gelmiş. Ben zavallı da 2 çocuğumu bırakıp geldim ya. Bugün geliyorlar babası bilen konuşuyoruz mesela. Arkadan boyun yapıp benim yüzüme bakıyorlar. Benim için parçalanmıyor mu ya? Yediğim ekmeği yiyorum diyorum ki benim çocuklarım bugün makarna mı yedi, et mi yedi, ne yedi? Bunu düşünüyoruz ya. Ne için geldik? Bir tane külbemizi kuralım diye geldik ya. Bizim buradaki gönderdiğimiz paraları bile şey yapıyorlar. Etini alıyorlar, butunu alıyorlar. Her şeyini öyle yapıyorlar. Almış kaçmış gelmiş buraya ailesini gelmiş eline almış yarım litre şeyini şarabını tutmuş sarhoş pislik. Ya devletten bahsediyor. Bence Türkmenistan'ın son kıyağdayla haber yok. Son gelen yağdayla. Yok hiçbir şeyden haberi yok ya. Haberi yok. Pasovnik tatlım, pasovniği. Tabii. Eyvallah Sedat tekrar hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? Goştağım bu adam Goştağım adam sağın yırtıp duran diye 300'den geç gitti de vatandaşlar birazcık şeyle oldu. Geldi de ol ilki deydi de geldi denim sen neydi kısıp oturubilen ok mu deydi de gelişinde uğraşayını bilen başlattı. Ondan sonra men neydim ya sen kıstırmana geldin mi dedim. Çünkü zaten bugün sabah Pelvan diyen bir oğlan beni uğraşat etti. Onu zaten polise gittim şikayet ettim. İşte konumu at men gelýän näme onun ses zapislara menne dur şikayet ettim vatandaşlar ýöne diýişim ýaly meniň bilen uğraşýarlar tamam. Çünkü dernek açtım ya men esas oyunu inni garaşýan sebäp diýsem şu dernek gurumu birazcık arkanızda her zaman halkın var ya. Ayal doğulların var yalnız değilsin. Sağ olun zaman arkandayız. Ya men zaten senin var ya attığın adıma kadar var ya atmak istiyorum. Aynen. İşin nedeniyle bak işin nedeniyle şey yapamıyorum gidemiyorum. De daha güçlü olmasa var ya bizim yanımızda hepsi. kimse yok diyerekten düşünme. İşimiz olsun ki elimizde 5 kuruş paramız olsun evimize gönderebilirim. O çocuklarımızı doyurabilelim diyerekten şey yapıyoruz da tırtınıyoruz. İnşallah o Mega Shop'un da 2 çocuğu inşallah Allah'ım var ya Türkmenistan'da kalmıştır da. Beddua etmeyelim de Allah. Beddua etmiyorum. Bak inşallah o 2 çocuğu oradadır ve bunun eline baksınlar. Ya zaten başka bakın, bir şey değil. Burada vatandaşlar men şu işe Vabank girdim. Yani Vabank demek tüm ailemle girdim. Yani azat çünkü menin her gelinim hem çağalam hem Türkmenistan'ın içinde. Yani şimdi gelini çağır Türkmenistan'ın içindeyse agent. Özü daşar yurttan edip otursa ay onku gowy gülýär durmuşy wa oňa näme? Kim etmeli onu? İki kanatlı perişte gelip etmeli bu iş. Bir etmeli, biri sötak bula etmeli şunu. Şu iş edilmese de öňe giden ok. Şu görüş berilmeli. Men oturup tarihlaryň hemmesine mokak görýän bolun. Şu wagtky mysal üçin Ýewropaň ösün gelen derejesine seretseň munun 100 ýylyň, 70 ýylyň, 60 ýylyň şolaň ata-babalar görüşipdir, şuny getiripdirler. Şu taýda şu Sultan Ahmetde şu turistler aýlanyp beren bolsa, şu ata-babalarına minnetdar bolar. Sebäp diýsem olaram görüşip alypdyrlar. Fransuz ihtilali diye bir şey var bakın. Gidin araştırın. Fransa özünde näçe ýetgi berdi revolýusiýa. Yani bugünlere olar şeyle alakadan gelmedi vatandaşlar. Bizem şonu görenimiz üçün menem bilýän yani korkup ýaşapjyk. Ay bir gün yol açylsa yol açylar, ondan soň öýü dersip
Birden bilýär şo nädip nime etmeli. Bunun maksadını anlamadım ben. Birazcık Ne maksat mertebem var ki? taklamaly, birazcık mertebe üçinem görüşmeli. Pul satyn almayan zatlar var. Şoň üçin görüşmeli, çykdyk bu ýoly. Yani gelip